Francine Rives, Rahav. Utandırılmadık. Geçmişdäki ýalňyşlyklar geljegi bagtly etmez diýip hasaplayan ayallara başlanýar. Wakanyň bolup geçen ýeri we wagty. Hudaýyň saýlan halky bolan Israýlyň oğullary ýurtlaryndaky açlykdan gaçyp öz maşgalalaryny Misire getiripdiler. Onky doganlaryň biri bolan Yusuf Misiriň häkimidi we şonuň üçin hem onuň maşgalasyna Edil Paşanyň mihmanlaryna bolşýaly aýratyn hormat goýýadylar. Emma ýyllar geçip Israýlylar gaty köpeldiler. Misiriň tagtyna bolsa Yusufy tanamayan paşa çykypdy we Israýlylar Misirliler tarapyndan edil gullar kimin edilýärdiler. Olar gulçylykdan azat etmeklik üçin Musanyň ýolbaşçylygy we Hudaýyň beýik gudraty gerek boldy. Hudaý öz halkyny Kengany, ýagny özüniň wada beren ýurduna alyp bardy. Wada berilen ýurda barp ýetenlerinde Israýlylar Hudaýy ynamlaryny ýitirdiler. Kenganlardan gorkup, olar şol ýer basyp almaklygy buýran Hudaýy boyun bolmaklykdan gaça durdular. Olaryň imansyzlyklary we boyun bolmazlyklary Hudaýyň öz wadasyny 40 ýyl ýyda çekmekliginiň sebäbi boldy. Şol döwrüň içinde Israýlylar çölde sergezdan boldular. Misiri taşlap, soňunda bolsa Hudaýa boyun bolmadyk, ähli uly ýaşly adamlar çölde sergezdan bolup ýaşan döwürlerde aradan çykdylar. Ahir soň öz ornuny eýelep, Hudaýyň eskerleri bolmagy we atalaryna wada berilen ýerleri basyp almaklyga taýin bolan täze nesil ýetişdi. Misirden çykanlaryň arasynda diňe Musa we onuň kömekçileri bolan Ýeşua we Kaleb dir galypdylar. Israýil halky ýene de wada berilen ýurdu golaylaşanda ony hiç kimde ýeňip bilmeýärdi. Ilki bilen Orat paşa, onsoň Amor hany Sihon, soňra bolsa Başan hany Og. Bularyň bary Israýlylaryň gyljyndan öldürildiler. Olaryň goşunlary bolsa gyryldylar. Umytdan gaçan Moabyň hany Balak Israýlylaryň näletlenmegi üçin Balam peýgamber çağırdy. Balagy gorkastynda galdyryp Hudaý Balamy öz halkyna pata bermeklik üçin ulanypdy. Hatda jemlenşen 5 Midyan hanlary da Israýlylar goşunyny saklap bilmändiler. Yevi, Rekem, Sur, Hur we Reba hanlarynyň hemmesi söweşde wepat bolupdylar. Olaryň goşunlary bolsa gyrlypdylar. Olaryň şäherleri we owalary ýakylypdy. Baýrlyklaryny bolsa Israýlylar olja hükmünde alypdylar. Wagt gelip ýetdi. Hudaýyň halky Hudaýdan öz mirasyny wada berilen ýer almaklyga taýindi. Ýeşua Israýil halkynyň täze serdary bolandan soň Musa aradan çykypdy we adamlar özleri bilen Kengany bölüp aýyrýan iň soňky böwedinden bahar sebäpli dolup taşywakyan Ýordan derýasyndan geçmeklige taýinlanýardylar. Israýlyň şittimde, ýagny Yerihonyň golaýynda saklanandygyny bilip, ähli halklar gorkudan titreýärdiler. Kenganyň derwezesi bolan we gala bilen gurşalan Yeriho garaşyp gorkuda doňup galdy. Birinji bab. Rahav galanyň diwaryndaky özüniň penjeresinden Yeriho düzlegine tarap uzaklyga göz aýlaýardy. Ol gorku bilen şadlyň garşyk duýgularyny başyndan geçirýärdi. Ýordanyň aňyrsynda Israýlylaryň düşölgesi ýerleşipdi we diňe derýanyň joşgunlygy olar saklap durdy. Tezara olar Ýordandan geçirler we Sihonu, Ogu, 5 Midyan hanlaryna garşy söweşýäli Yeriho paşasyna da garşy çykar. Yerihonyň bütün halky bolsa gyrlar. Paşa derwezeleriniň goragçylarynyň sanyny ikisi köpeltdi we galanyň dişli diwarynda garawullar goýdy. Emma bu kömek etmez. Ölüm ýakynlaşýardy. Halas bolmaklygyň ýeke-täk ýoly bu boyun bolup rehim barada haýyş etmeklikdir. Paşa hüjüm edip gelýän goşunyň sany bilen başagaýdy. Emma ol iň uly howpy Israýlylaryň Hudaýyny görmeýärdi. Olaryň Hudaýyny ýeňmeklikleri üçin 40 ýyl mundan ozal Misir paşasynyň ähli eskerlerde ýeterlik bolmandy. Hatda Misir onuň erkekdir aýal Hudaýlarynyň müňlerçesde halas edip bilmändi. Emma Yerihonyň paşasy diňe berkitmelerin kämilleşdirilmegi barada, yaraglaryň we goşunyň sanynyň köpeldilmegi barada oýlanyp bilýärdi. Adamlar hiç haçanda akyllanmazlar mı kalar? Yeriho helakçylyga sezewar bolandy. Rahav bolsa
bu şäherde edil zindanda ýalydy. Ol özüniň ýigrenýän duşmanlaryna berk baglydy. Bu jelep aýal näme umyd etsin? Heniz entek çağa wagtynda bu daýhan gyzyny paşanyň talap edeninde hut şonda eýýäm Rahabyň ykbaly çödülipdi. Sen barmalysyň diýip kakaz aýtdy. Heniz sen köşkde ýaşap, paşanyň göwnünden turýarkaň men sag salamat ýaşaryn. Ol seniň gyz doganlaryň durmuşy çykarar. Ýöne sen boyun towlasaň, onda ol päsgelçiliklerden din maklugy üçin ilki bilen men öldürüp, onsoň barbyr sen alar. Onuň saňa goýan hormat hakynda oýlan. Ol diňe iň gözel gyzlar saýlaýandyr. Hormat hakynda ol maňa öýlenirmi ahyryn? Kakasy gyzynyň gözlerine seretip bilmedi. Rahab jogap bilýärdi. Paşanyň ençeme aýallary bardy we ol olaryň her birini döwletiň awatlygy üçin öýlenipdi. Rahabda bolsa paşanyň mätäç bolar ýaly hiç zady da ýokdy. Onda diňe paşanyň isleýän görmege bedeni bardy. Hatda entek ýaş çağında da Rahab höwesini lowurdap ýanýandygyny, emma wagtyň geçmegi bilen bolsa küle öwrilýändigini düşünýärdi. Bir hepdeden, bir aýdan, belki-de bir ýyldan paşa ondan ýadar we owadan bagyl eşiklerini geydirip bir näçe altyn şaýsepler sowgat edip Rahab öýüni berer. Kakasy bolsa onuň sowgatlaryny satyp, pullary bolsa özüne alar. Men dolananymda sen öňküler ýaly bazarda hurma we nar satmaklygy maňa ruhsat berermiň ýa-da maňa da beýleki ençeme aýallaryň ykbaly garaşýarmy? Men bir döwüm çörek üçin öz tenim satarynmy? Diýip Rahab kakasyndan sorady. Kakas ýüzüni eller bilen ýapyp aglap başlady. Rahab özüniň namysynyň kakasynyň peýda görýändigi üçin onu ýigrenýärdi. Onuň özüni aklaýandygy we ejesi doganlary bilen ýaşaýan tokoýdaky keppeden köşkdäki durmuşynyň gowudygyny suwd etýändigi üçin Rahab kakasyny ýigrenýärdi. Özüni halat edip bilmeýändigi üçin Rahab kakasyny ýigrenýärdi. Emma özüniň ejizligini Rahab hemmesinden de beter ýigrenýärdi. Hatda Rahab gazaply bolanda da özüni paşanyň höwesinden kakasynyň halat edip bilmejekdigini düşünýärdi. Paşa isläne eýe bolup bilerdi. Onuň sowgatlary bolsa aralmaklyk baradaky, hatda azaçyk pikirleri de basyp ýatyrmalydy. Ýaşamakka tagyrdy, bary tötenlige baglydy. Emma birden ol ýylgyraýsa, onda görmege gyz kakasynyň durmuşyny ýeňilleşdirip bilerdi. Salgytdan azat bolar, ulanmaklyk üçin yer alar, başga-da ençeme ýeňillikler bolar. Özü üçin peýdaly bolanda paşa sahylyk ederdi. Emma adat çonuň sahylygy höwesinden uzaga çekmeýärdi. Rahab penjeresine ýapyşyp durup düzlüge ünüs bilen bakýardy. Ol köşke gireniň birinji günündäki özüniň hiç açan gerek däl diýilip taşlanan zat ýaly bolmajakdygyny, antiçendigini ýadyna saldy. Özüni häzir isleýän erkegi nädip ulanyp boljakdygyny bilmeklik Rahab anyk çözüpdi. Paşanyň gujagynda özüni bagtly duýan ýaly alyp baryp, Rahab özüniň gazabyny we ýigrençini gizleýärdi. Onuň jemgyýetinde Rahab edil awyny topulmagy taýyn bolan arslan kimin hemişe ünsli we dartgynlydy. Rahab üns berip, paşanyň gowşaklyklarynyň peýda bolmagyna garaşýardy. Tez arada olary göz ýetirdi. Paşanyň ýanyna hemişe içallar, ilçiler we habarçylar gelerdiler. Olaryň üznüksiz habarlary bolmasady, onda paşa düşmanyň kimdigini we nähil fitneçileriň dil döwüşik etýändiklerini bilip bilmezdi. Maňa öý sowgat et we men seniň üçin peýdaly habarlar ýygnaryn diýip Rahab mümkinçiligiň bolan desini bagtyarlyk bilen teklip etdi. Rahabyň gata akyldarlygyna göz ýetiren paşa onuň bu teklibini eşitip keyp edip güldi. Rahab hem onuň bilen bile güldi. Emma paşanyň göwnünden turjak bolup geljekde peýda görer ýaly onuň öý sowgatyny talap etmekligini dowam etdirýärdi. Özüniň köşke taşlanandan soň el bilen tutup biler ýaly zady eýe bolmaklygyna bolan isleginde Rahab berk çözgütlidi. Ol öz durmuşyny ýeňil we ýakymly eder ýaly zat dileýärdi. Ýagly, erwe disli we goppamsy gojadan bir näçe ýyllar ejir çekip Rahab bu sowgaty gazanypdy. Hawa Rahab isläne eýe bolupdy. Bar zat bilen öpçen edilen jaýy we
garaşsyzlyk edindi. Yeriho gelip gitýänlere sin edip bileri ýaly paşa oňa gündogor derwezeleriniň ýanynda yerleşen jaý sowgat etdi. Paşanyň tagtyny we onuň gaznasyny gorap biljek habarlary aýdarlary ýaly erkekleri gözläp olar bilen düşegini paýlaşar ýaly Rahab 12 ýyllap penjeresinden seredýärdi. Rahabyň her bir şertnamasy ikes edilip tölenerdi. Erkekler geçiren geceler üçin, paşa bolsa onuň ýygnan her bir ujypsyzja habarlar üçin töleýärdi. Yeriho'nun diwarlarynyň daşyndaky ýagdaý barady. Rahab paşadan hem kän bilýärdi. Köşkde bolup geçýän wakalar hakda bilmeklik isländä bolsa, ol garawullaryň başlygy bolan Kabyly çagyrardy. Özüniň gujagynda bolandy, Kabylyň ähli sırlary açjakdygyny Rahab hemişe-de ynamlady. Rahabyň onlarça owadan babyl geyimleri, içi dolup pil sünkunden edilen gutulary bardy. Onuň jaý sunnat eserlerinden we dürli renkli owadan hallardan doludy. Öýüne gelen erkekler Müsürden getirilen owadan düşeklerde yatardylar. Rahabyň saçagynda hemişe süýji tagamlardyr, berk çakyrlar bolardy. Onuň paşanyň dostu we ynamly adamdygyny şäheriň ähli ýaşaýjylar hem bilýärdiler. Onuň jelep aýaldygyny hem hemmeler bilýärdiler. Rahabyň öz durmuşyny nenen ýigrenýändigini bolsa hiç kim hem bilmeýärdi. Kakasy we paşa tarapyndan Rahabyň özü üçin taýarlanan ykbal bilen duş geleninde onuň özüni nenen ejiz duýandygynda hiç kim bilmeýärdi. Köpleri haýran galardylar. Rahabyň nägili bolmaga näme ýetmezçiligi bardyr. Daşdan seredininde Rahabyň ajaýyp durmuşy bardy. Paşa hem onu hormatlaýardy. Erkekler bolsa isleýärdiler. Mihmanlaryny onuň öz saýlaýardy. Yeriho'da hatta onuň garaşsyzlygyna görüpçilik eden aýallar hem bardylar. Özüňe adama ýaly däldi, bir zata boluş ýaly gatnaşyk edilende, özüň nähil duýandygyny olar bilmeýärdiler. Hatta şu wagt özüniň baý we hususy jaýyna eýe bolanda da Rahabyň öz durmuşyny ütgetmäge güýji ýokdy. Ol öz ykbalynyň guludy. Onda nähil ýüregiň bardygynda özünde ýygnalan nägelelik we adatlyga çykmaklyk küýseginiň agyrsy hakynda da hiç kim bilmeýärdi. Ol öz üçin beýlekleriň guran türmesinde ýaşaýardy we ol bu türmesini yer baýlyklar bilen doldurupdy. Emma Rahabyň başga niýetleri, başga arzulary we umytlary bardy. Olaryň bary özüniň saýlanlaryny halas edip bilýän Hudaýa baglady. Rahab mun bilýärdi. Heniz kijijik gyzka Rahab ol Hudaý hakda ilkinji gezek eşitipdi. Ol şol Hudaýyň hakyk Hudaýdygyny, yeketäk hakyk Hudaýdygyny düşünipdi. Ol Hudaý öz halkyny erdandan geçirende, ol bu şäheri eýelep, özüniň ähli düşmanlaryny çympityrak edişi ýaly bu şäher bilen hem şeýledir. Ähli zadyň soňunyň ýetip gelýändigini Rahab bilýärdi. Biziň barymyz gyrlarys, başga hiç kim muny görmeýärmike? Soňky 40 ýylyň içinde bolup geçenlergi eşitip, görmedileri ýaly hemmeler ker we kör boldularmyka? Bar oňat bolar diýip, adamlar hemişekiler ýaly gelip gitýärdiler. Özleriniň guran galalarynyň diwarlary gorar diýip, olar arkaýlanýardylar. Emma ençeme ýyl ozal men hem kakamyň keppesiniň diwarlary meni gorar öýdüpdim. Emma biz goragly däldiris. Biz ejizdiris. Rahaby ölüm gorkusy doldurýardy. Emma geljekdäkileriň bir bölegi bolmaklyk islegi onda da güýçlidi. Rahab ýakynlap gelýän Hudaýa degişli bolmaklyk isleýärdi. Ol edil kijijik gyzjaga ýaly atanyň berk elleriniň özüni tutup ölümden halas etmekligini isleýärdi. Bir naça aý mundan ozal bir müsürli oňa Israillaryň Hudaý hakda bütün ýeje gurrun beripdi. Emma hemmeler bularyň barynyň ertekidigi hakda gurrun edýärler diýip, müsürliniň aýdýandygyna özüniň ynanýandygyny ýa-da ýokdugyny biljek bolup sorady. Ýok, jezalar iýerilendi. Meniň kakam heniz kiçik çag eken. Ol gijanyň ýaryna çenni Rahaba mucizalar we täsinlikler Musa atly bir barada gurrun berdi. Musa diýenler bir ýam aradan çykypdy. Emma başga biri bar. Yeshua. Ertesi irden Rahab paşanyň ýanyna bardy. Emma paşa Israillaryň uruş tärleri, yaraglary we goşunlarynyň sany hakynda gyzyklandy.
"Ey Cenabım Paşa, sen Israillilerin Hudaýyndan gorkmalysın" diýip Rahab paşa aýtdy. Emma ol sabyrsızlyk bilen öz ýanyndan Rahabyň aýrylmagyny buyurdy. "Rahab, sen meni keýpden düşürýäň. Sen özüň edil çaga ýaly alyp barýaň." Rahab oňa gıýgyrmak isledi. Belki de Musa beýik peýgamberdir. Emma beýik Müsir boyun egdirmekligi ýekejede adam henide çenne başarmandy. Diňe hakyky Hudaý muny edip bilerdi. Bu Hudaý öz halkyny bütün kengany basyp almaklyga taýýarlaýardy. Şeýle bolsa-da paşanyň gözüne bir gezek seretmeklik goppamsylygyň on keredendigini düşünmek üçin yeterlidi. Adamlar diňe özleriniň isleýänlerini eşitýändirler. Indi bolsa Rahab penceresinde oturup aşakdaky erkekleri wagtal el bulaylaýardy. "Wah, seniň halkyň arasynda bolmaklygy men nädip küýseýändirin. Çünki sen ýeke-tek hakyky Hudaýsyň." Göz ýaşlary onuň gözlerini ýakyp barýardy. "Eger sen şeýle mümkinçiligi maňa berseň, onda men seniň öňünde dize çöküp taňa gurbanlyk getirerin." Ol ellerini aşak sallap ýygyna öwrüldi. Ol isläni barada arzu edip bilerdi. Emma bu diwarlaryň içinde ýaşaýanlar bilen ol öz ykbalyny paýlaşmalydyr. Bu diwarlar bolsa gana boýalandyr. Paşa tekebbir we goppamsydy. Özüni gorar ýaly bu diwarlar yeterli beýik we berk diýip ol hasaplaýardy. Öz halkynyň gowlugy üçin goppamsylygy taşlary ýaly paşa gaty samsykdy. Paşa Israillerden gorkýardy. Emma ol olaryň Hudaýyndan gorkmalydy. Rahab erkekler bütün ömür bilýärdi we olaryň bary hem birmeňleşdiler. Emma bu Hudaýdyr we ol başgadyr. Rahab özüniň kesgitläp bilmedik halynda bu Hudaýyň barlygyny duýup bilýärdi. Şeýle-de oňa bolan hormatdan we çyn ýürekden umtylmadan doludy. Wah, oňa degişli bolanlar nähili bagtlydyrlar. Olara hiç zatdan da gorkmaklygyň geregi ýokdur. Rahab özüniň bilenleriniň baryny paşa aýdany bilen paşa onu diňlemeklik islemedi. Näme bolsa-da Rahab ýene bir gezek synanyşyp gördi. "Ey mehribanym, seniň şunyň ýaly gorkakdygyň men bilmändirin. Olara garşy 40 ýyl mundan ozal amelekler bilen birleşenmizdäki ýaly bu ýewreýler guyruklaryny gysyp ökjän göterirler. Meniň kakym olary ýurtdan kowupdy. Eger olaryň taraplarynda şeýle güýçli Hudaý bolýan bolsa, onda olar näme üçin şonda bizi ýeňip bilmediler. Jedalar iki bölünen deňiz" diýip ol gülümjiredi. "Bularyň bary bizi gorkuzmaklyk üçin düzülen erteklerdir. Sen Sigon ýatdan çykardyňmy?" Ol agardy, gözleri kiçeldi. Düşünmezlikden onuň garaşy sowady we ýiteldi. "Hiç bir goşun biziň galamyzy el alyp bilmez. Heniz gişdäldir. Parahatlyk baglaşmaklyk üçin haýyş edip ilçileri ber we olar bilen Israillilerin Hudaý üçin sowgatlar hemi ber." "Näme? Sen huşuňdamy? Seniň pikiriňçe biziň ruhanlarymyz munyň bilen alalaşarmy? Göwünlerini taparmyz ýaly biziň öz Hudaýlarymyz hem bardyr. Olar bizi hemişe goradylar. Bu gezekde gorarlar. Müsirň Hudaýlarynyň ýurdu goraşlary ýaly gorarlarmy? Müsirliler mörmöjeklere çokunýardylar. Israillilerin Hudaý bolsa Müsirlilerin gallalaryny gyrmaklary üçin çekirtgeleri iýerdi. Olar öz derýasyny Nile çokundylar. Bu Hudaý bolsa onuň suwuny gana öwürdi." "Rahab, bular bary ýogy gurrunlardyr. Bularyň bary biziň şäherimizde gorku döretmeklik üçin ýaýratylýan myşmyşlardyr. Sen bolsa olar goldaýarsyň. Bar öňe gitdi, başarýanyň bilen meşgulan. Ýart ýurtly içallar gözlü." Rahab şeýle detdi. Emma indi ol muny paşa üçin etmedlige çalyşdy. Geçen gece kabyl kän gepledi. Ol esherler bilen, yaraglar bilen we kenganyň Hudaýlaryna izi üzülmän getirilýän gurbanlyklar bilen magtandy. "Bar oňat bolar, goý seniň kelläň hiç zat barada gaýgylanmasyn." Samsyklar, olaryň bary nähil samsyklar. Elbetde Müsirň Hudaýlaryny gülketen we duzly deňiň suwlaryny iki bölen Israil Hudaý üçin bu diwarlar ýumurmak kyn bolmaz. Şemala, oda we suwa hökümdarlyk edýän Hudaýa garşy daşly we toýunly butlar näme edip bilerler? Yerihonyň derwezelerini giňden açmaklyk üçin ol Hudaýyň ýekeje deminiň ýeterlikdigine Rahab gowy düşünýärdi. Paşanyň ähli berkitmeleri ýekejede daş galdyrmaz ýaly
Bu Hudaýyň eliniň ýekeje hereketi ýeterlik bolar. Emma hiç kim Rahawy diňlemeýär. Goý şeýle de bolsun. Rahaw iň soňky ýadak paşa duýduruş bermekle isledi. Goý Yeriho bilen boljaklaryň bary paşanyň başyna düşäýsin. Rahaw bolsa hakyky Hudaýa inanýanlary we ýeňijileri goşulmaklygyň usulyn gözlär. Eger ol muny başarmasa, onda öler. Ähli garyndaşlarynyň durmuşlaryny howp astyna salman, ol nädip Yerihodan çykyp biler. Eger ol gaçaýsa, onda paşa onuň ýyzynyň gowarlary ýaly adamlary berer. Onu tutarlar we ýurda satanlyk üçin jezalandyrarlar. Onuň garyndaşlarynyň baryna bolsa hut şeýle ykbal garaşar. Paşa ujipsizce boyun bolmazlyga çytap bilýän däldir. Emma Rahaw kakasyndyr ejesini, doganlaryny we olaryň maşgalalaryny özü bilen äkitmän Yerihon taşlap bilmez. Ýöne bu mümkin däldir. Eger ol hiç bir howpsuz gitmekligiň ýoluny tapaýanda da maşgalasy onuň bilen gitmeklige razy bolmaz. Kakasy paşanyň her bir sözüne inanardy. Ol ýöne öz kellesi bilen oýlanmaklygy başarmaýardy. Rahaw elleri bilen özüniň gapgara burum saçlaryny daraşdyrdy. Rahaw diýip kimdir bir aşakdan çağırdy. Emma ol muňa hiç de üns bermedi. Onuň haly şu wagt goňşy ýurduň täjirini ýa-da kerweniň hojaýyny ýa-da ýeňilşe teze bar bolan goşunyň ýene bir esherine sereder ýaly däldi. Olaryň bary aýak üstünde ýöreýän ölülerdiler. Olar muny heniz bilýän däldirler. Diňe derýanyň aňyrsyndaky ýewreýler diýirdiler. Çünki olaryň hudaýlary adam eller bilen ýasalan daş butlar däldi. Ol ýeriň we göwüň hudaýdy. Men bary ýogy şu diýbardaky hinindäki sıçandyryn. Israillaryň hudaýy nähili adaty däl we geňdi. Ol ýewrey halkyny gul halk saýlady we ýerdäki iň güýçli halk bolan müsürleriň elinden halas etdi. Ol beýgi ýeňmeklik üçin kiçileriň kiçisin saýlady. Onuň öz halky üçin çölde ýagyş kimin iýmit indirendigini Rahaw eşitdi. Olary gorkmaklygyň geregi ýokdy. Çünki özüne boyun bolmadyklary gahar gazap bilen jezalandyrýan Hudaý ol halky ýewrey halkyna rehmet edipdi. Kim şeýle Hudaý söýmän biler. Rahawyň paşasy onuň halky. Men onu söýürdim. Onuň dodaklary titreýärdi. Gözleri bolsa göz ýaşlardan doludy. Onuň talap ediş kimin men oňa hyzmat ederdim. Eger mende mümkinçilik bar bolsady, onda oňa baş egip onuň halkyna degişli bolmaklygy şat bolardym. Arkasyndaky düşekde Kawl özüniň bardygyny ýatladyp sesli hor çekýärdi. Gahardan we özüne bolan ýygrançdan dolanan Rahaw elleriniň aýasy bilen gulaklaryny ýapyp gözlerini yumdy. Eger ol öz duýgularyny erk berip bilsedi, onda Kawl öýünden gowardy. Ol Rahawa şu gece hiç bir täzelik aýtmady. Rahaw onuň bilen ýöne wagtyny biderek sarp etdi. Rahaw ýene-de ýola seretdi. 40 ýyl mundan ozal bada berilen ýere Musanyň içallary iberendig barada kakasynyň beren gurrungy ýadyna düşürende Rahawda halas bolmaklygyň umydynyň şöhlejigi peýda boldy. Şonda biz Israilleri ýeňipdik. Rahaw olaryň ýeňilmeklerine haýran galyp, onuň sebäbini düşünjek bolýardy. Ýaňja olary guldular we beýik müsürlüleriň gulçulygyndan, olardan da has beýik bolan Hudaý öz halkyny azatlyga çykarypdy. Belki de olar öz hudaýlarynyň gol astynda ýaşamaklygy öwrenşen däldirler. Belki de olar öz Hudaýyna kulak asmaklykdan boyun toglandyrlar. Israillaryň näme sebäpden ýeňilendiklerini Rahaw çaklap bilerdi. Emma sebäbiň halas eden Hudaýyň bir zatda ýalňyşandygynda bolup bilmejekdigini Rahaw anyk bilýärdi. Ençeme ýyl mundan ozal Hudaýa kulak asmadyklar bir ýam aradan çykan bolsalar gerek. Olaryň ýerine täze nesil çöl durmuşyna türgünleşen we doglan gününden başlap beýik güýje bel baglap ýaşan nesil geldi. Ýeşuanyň hem Musa ýaly içallary iberjekdigine Rahaw umyt edip bilerdi. Elbetde Rahaw olar ilkinji bolup tanamalydyr. Emma Israillere ýeň şu Hudaýyň özü bererdi we olaryň Yeriho şäherine içaly goýbermekleriniň gerek bolmaz. Ýöne edermen terherde Ýeşuanyň gaty goppamsy bolmajakdygyny Rahaw umyt etýärdi. Hatta gerek bolmasa-da yer gözden geçirip düşmanyň güýjüne baha bererler ýaly içarlary bilmeklik akylly bolardy. Haýyş etýän
Gelin, haýyş gelin, men ölmek islemeýärin. Maşgalamyň da ölmegini islemeýärin. Kimdir birini goý beräý, garawullaryň görmezlerinden ozal Israil içallaryny meniň görmegim üçin gözlerim aç. Eger garawullar ilkinji görüp paşa ýetirseler, onda bar ýok olar. Rahaw, ýene-de aşakdan ses geldi. Rahaw gahar bilen aşak seretdi we derbedanyň alynda toplanan märekanyň içinden ellerini bulaýlayan Ismail tiresinden bolan bir täjir gördü. Onuň Rahaw bilen giýjan geçirmäge sabary galmandy. Rahaw bolsa ýöne ellerini gerdi. Goýany düýeler gızdyraýsynlar. Onu satyn aljak bolup täjir altyn zynjyry görkezdi. He, eger tezara ölüm gün geljek bolsa, onda altynyň näme peýdasy bolar? Onu öz aýallaryň birine sowgat et diýip Rahaw jogap berdi. Täjir gurşan adamlar gülüşdiler. Ýene bir erkek Rahaw'a gygyrdy. Emma Rahaw onuň haýyşyna we onuň sözlerine üns bermedi. Rahaw ýola seredýärdi. Goýular meniň ýanyma gelsinler. Eger uzak ýol zerarly içallaryň geýimleri könülen bolsa, onda Rahaw olary obadan babyl geýimler geýdirer. Eger olar suwsaýan bolsalar, onda Rahaw olary iň oňa çakyry berer. Eger olar ajygan bolsalar, onda Rahaw olara paşanyň ýan nygmatlaryny hödürler. Olar edilbeýik Hudaýyň gullary hükmünde gelerler ahirin. Eger Rahaw olary mihman söýür bolsa, onda şeýdip olaryň Hudaýyna gulluk edip biler. Olaryň Hudaý beýikdir we hyzmat etmeklige münasipdir. Rahawyň ýüregi ýeti köýsek zerarly gysylýardy. Ol hopsuzlukda bolmaklygy isleýärdi. Henüz şu öýde we şu şäherdeki ol betbakçylyga uçurandyr. Diri galmaklygy üçin ol Israillaryň biri bolmalydyr. Yerihonyň ýaşaýjylarynyň hudaýlary, amorlaryň, amelekleriň we Kenanda ýaşaýan beýleki ençeme tireleriň hudaýlary oňa kömege gelmediler. Olar hemişe özlerini gurbanlyk dileýän we satyn alan ruhanlar bilen gurşalan bar ýogy daşdan edilen heykellerdirler. Rahaw enelerden çağalaryny alyp olar gurbanlyk getirýändiklerini görýärdi. Çağaçyklaryň bedenlerini gaýnatyp etlerini sünklerinden ayırýardylar. Onsoň olaryň sünklerini kiçijik halta salyp täze gurulan jaýyň ýa-da ibadathananyň aşagynda saklaýardylar. Edil öldürilen çağalar üstünlük getirýänler ýaly. Özünde hiç açan çağasynyň bolmandygyny Rahaw beýenýärdi. Emma eger meniň çağam bolsady, onda men onu şol görünmeýän öz halkynyň arasynda bolan Hudaýa bererdim. Men onu gündüz kölege berip giýje gyzdyrýan Hudaýa, özüne degişli bolanlary edil öz perzentlerini goraýşy ýaly goraýan Hudaýa bererdim. Şonuň ýaly Hudaýa ynanyp bolar. Be, neneň ýag tyşyk diýip kabyl iňildedi. Perdeler yapsana. Rahaw oňa tarap ýüzüni öwürmän, dişlerini gyjady. Onuň Rahawyň düşegünden we öýünden ayak çekmeli wagty bolupdy. Gün dowdy diýip Rahaw mäher bilen aýtdy. Seniň gitmeli wagtyň geldi. Nägileli pışyrdylar eşdilip, ayak sesleri geldi. Rahaw, sende ýürek ýokdur. Gyşarlyp oňa seredip, Rahaw özüni ýylgyrmaklyga mejbur etdi. Giýje sen beýle diýmänmidiň? Rahaw Israiller içalsyna meňzeş birini görmeklik umydy bilen ýene-de penjere seretdi. Ol nenen görnürkä? Eger ol peýda bolsa, Rahaw onu nädip tanarka? Kabyl onuň bilinden tutupdy we perdany ýapjak bolup uzaldy. Meniň söýgim düşege dolan diýip ol dodaklar bilen Rahawyň boýuna ýakynlaşdy. Özüni sypalap ýetişmänke Rahaw onuň elinden tutup ýetişdi. Ýeriňde ýokdyň paşa biler. Seniň başyňa bela düşmegin men islemeýärin. Onuň saçlarynyň ýysyny çekip kabyl yeňillik bilen ýylgyrdy. Men ýetişerin. Rahaw oňa tarap öwrildi. Sen gitmelisin kabyl. Rahaw elleri bilen onuň kökreginden tutup özünden aýyrmaga synanşardy. Seniň ýeriňde ýokdyň bilerler we Rahaw öz dostlaryna ziýan ýetirýär diýerler. Men muny islemeýändirin. Häzir sen maňa agry ýetirýärsiň. Muny başdan geçirişiň ýaly sen eýýäm ula adamsyň. Rahaw gitjek bolanda kabyl onuň elinden tutdy. Aşakda baý täjir barmy? Ýok. Kimdir biriniň seniň adyň tutup gygyrýandygyny eşitdim. Bolanda näme? Elini bir kitenge tutturany bilen indi Rahaw özüni köýtýärmike? Meniň näde pul gazanýandygymy sen bilýärsiň ahirin. Kabylyň ýüzi çytylyp, gözleri garaldy. Ýigrenjini gizlemäge synanşyp, Rahaw barmaklaryny onuň ýangaklaryna degirdi we mäherli sözledi. Seni tapmaklyk üçin öýden çykandygym unutma.
Rahaw hoşlaşmak bilen erkeğe ketäkdigini oňa aýtmaklyň gaty wajypdygyny bilýärdi. Kabyl gülümjiredi. Demek sen men azajyk söýýän ekeniň. Şeýle bir söýýärin welin hatda saňa ziýan ýetirmeklik hem islemeýärin diýdi-de Rahaw özüni bir gezek okşadyp ondan çekildi. O taýda derwezeleriň alynda märeke garaşýandyr Kabyl. Sen olar açmalysyň. Gazaba bilen täjirler paşa arz edip bilerler. Rahaw otagdan geçip Kabylyň geyimlerini aldy-da olar oňa oklady we gapyny açdy. Howluk soň oňut bolar. Onuň çaltlyk bilen geyinýändigine sin edip Rahaw güldi we onuň izi bilen gapyny yapdy. Onsoň daşky gapyny gulplap özüni garaşylmadyk mehmanlardan gorady. Onsoň daşky gapyny gulplap özüni garaşylmadyk mehmanlardan gorady we ýene-de öz orny bolan penjere tarap algady. Rahaw yekelikde diňjini alýardy. Ol penjere ýakynlaşdy-da bir aýagyny aşak sallap onda oturdy. Aşakdan gelýän gıýkylygy üns bermän ol düzlüge göz aýlaýardy. Uzaklarda görünýän ol bulut sütüni nämeke? Rahaw ynamly däldi. Emma Israillaryň Hudaýynyň öz halkyny gündüz bulut sütüni kimin we gije bolsa ot sütüni kimin bolup olara ýol görkezýändigi hakda eşitipdi. Jowdanyň çadyrdan geçeninde Rahaw perdäni yapyp penjereden daşlaşdy we saçlaryny darap çöregiydi de çakyrışdy. Emma her sagadyň içinde bir näçe gezek ýerinden galyp perdäniň gyzyl matasyny galdyryp köçä seredýärdi we her bir nä tanyş sinlaýardy. Salmon bütün ömür şu pursady wada berilen ýere barmaklyga garaşypdy. Ol bu ýeri özleriniň düşelgelerinden sinlap bilýärdi. Ol geljek söwüşleri gaty küýseýärdi. Onuň ynamlylygy Hudaýyň öz halkyna beren öňki ýeňişlerine esaslanypdy. Garaşmaklyk iň kyn pursatdy. Salmon özüni çapara taýyn bolan at ýaly duýýardy. Ol gülýärdi. Öz dosty Epraim bilen görüşende onuň güç kuwaty dolup daşýardy. Ertiriň daňydy. Günýaňja doňupdy. Emma her bir gün söwüşi Hudaýyň işini wada berilen ýer basyp almaklyga taýýarlanmagy mümkinçilik berýärdi. Elinde taýagyny gysyp durup Salmon hüjüm etdi. Epraim onu izine serpikdirip izine öwrildi-de dostunyň üstüne hüjüm etdi. Salmon şüpheligini ýitirmän ýene hüjüm etdi. Ýene bir hüjüm, urgy, ýene bir urgy. Epraim çözgütlilik bilen hüjüm etdi. Emma Salmon taýyndy. Urgudan gaçyp ol taýagy bilen howada tegelek çizdi we Epraim ýere ýykdy. Epraimyň yatan ýerinden taýagyny uzadyp özüni ýere ýykjakdygy barada Salmon oýlanyp hem ýetişmedi. İkisi de tozany ulaşyp zordan demlerini alyp ýatyrdylar. Uludan demini alyp Salmon güldi. Indi kezek men şunuň ýaly özüme ynamly bolmaryn. Haçan ýeri hony hüjüm eder söýdäň diýip Epraim ýerinden turdy-da üstünden tozanyny kakışdyrdy. Salmon Ýeşuanyň her gün dua etýän baýryna seretdi. Wagty geleninde Hudaý Ýeşua aýdar. Bu tizara bolar diýip umyd etýän. Garaşmaklyk söwüşden agyrdyr. Salmon taýagyny elinde berk tutup ýerinden galdy. Belentlikde duran Ýeşuanyň eşiklerini çölüň şemaly ýelpeýärdi. Musanyň ölümünden soň Salmon bar zatdy. Musanyň ölümünden soň Salmon bar zatdy Ýeşua bilen ruhany Elgazaryň baş tutanlygyny boyuna alypdy. Olaryň her bir sözleri kanundy. Çünki olar bütün ýürekleri bilen Hudaýa bel baglap, onuň aýdanlaryny adamlara ýetirýärdiler. Salmon heniz çağı bolup kakasynyň alynda, gujagynda oturup, Ýeşua bilen Kalebiň wada berilen ýer gözden geçirmeklik üçin gidendiklerini we dolanyp gelip ol ýere basyp alyp boljakdygyny aýdandyklary hakda eşitipdi. Olar şol ýer berjek diýip wada beren Hudaýa ynanypdylar. Emma on içallar yeňiş üçin hatda beýik peýgamber Musanyň hem ýeterlik däldigine halky ynandyrypdylar. Halka ynam ýetmedi we olar öz mümkinçiliklerini elden sypdyrdylar. Wada indiki mesele geçdi. Hudaýyň öz halkyny hökm edip ýene-de çöle iýereninde heni Salmon dogulmandy. Emma muňa garamazdan bolup geçenleriň bary oňa uly täsir etdi. Ol öz halkynyň utanjynyň we kakasynyň ahmeriniň kölegesinde ululupdy. Kakasynyň göz ýaşlaryny ol kän görerdi. Eger biz Ýeşua bilen Kalebe kulak asan bolsadyk, ýene we ýene şeýdip ýyllar boýy eger ökünçler Hudaýyň rehmini getirip bilsedi, onda onuň kakasynyň ökünçleri muny hökman ederdi. Eger biz kulak asan bolsadyk,
Onda yeten goýunlar kimin bu çöl beýabanda entep ýörmezdik. Salmon nägilelikleri we ökünçleri ýadyna düşürüp ýüzüni çytdy. Olar oňa öz halkynyň geçmişdäki kesirligini we adam ýüreginiň gaty hapalanandygyny ýatlatdy. Ey rehimdar Taňrym, şulara meňdeş oý pikirlerden bizi halas et diýip ol doga etdi. Meni özüň halan adamyň edermen we seniň buyruk beren wagtyň dessine ýoly düşmeklige taýyn adam et. Beýlekileriň ýalňyşlyklaryna gitmeklik aňsatdy. Yeňil, emma gaty özüne onamly görünýändir. Salmon ata babalaryndan özüniň oňat däldigini bilýärdi. Geljegi gözaýlamak gaty howpludy. Ýeşuanyň garaşy ýaly garaşmalydyr. Taýyn bolanda Hudaý aýdyr. Ol aýdanda bolsa Salmonda saýlamaklyk hukugy bolar. Boyun bolmalymy ýa-da ýok. Ol kakazy ýaly şüpgeli bolas helen okdy. Hudaýdan gorkmaklyk adamlardan gorkmaklykdan güýçli bolmalydyr. Geljek söýüşden nädip gorkýandygyna seretmezden ol Hudaýyň nägileligini döretmegiň onda da gorkunçdygyny bilýärdi. Şonuň üçin ol boyun bolmaklyk çözüpdi. Ol adam gowşaklygyna we gorkusyna özüni aldyrmaz. Nädip şol bir wagtyň özünde adamdan gorkubam Hudaýa ýakymly bolup bilinir. Biri bar Hudaý Kengan topragyny öz halkyna wada beripdi. Wada berileni eýelemekligiň güni ýetip gelýändir. Ol ýere eýe bolmaklyk ýa-da bolmazlyk Salmonyň nesline baglydyr. Heniz hiç kim hem güýçden gaçmandy. Emma käbirler bir ýam şüphelenip şeýle kän garaşmaklygy nägilelik bildirýärdiler. Ýer we gögi yaradan Hudaý, Ýeşua beren onamyň ýaly berk onamy maňa da bermekligiňi senden haýş etýän. Goý seniň niýetleriň meniňki bolsun. Güýçden gaçyrma. Sen ýeke täk Hudaýsyň we senden özge Hudaý ýokdur. Taýyn bol diýip Efraim aýtdy. Ýygyna öwrülip Salmon taýagyny galdyrdy da Efraimyň hüjümini serpikdirdi. Hudaýyň çagyranda Salmon söwüşe taýyn bolmak isleýärdi. Salmon, ol badagat munyň kimdigini bildi. Aýagyna galdy da ýerinden turdy da Salmon çadyrynyň örtgesini galdyrdy we gen galyp Ýeşua bakyp durdy. Mende seniň üçin ýumuş bar diýip goja ýuwaşça aýtdy. İçerik giräý. Salmon çaltyk bilen ýyda çekildi de serkerde bilen salamlaşdy. Garry esger ýeňillik bilen kellesini aşağı egdi de çadyra girdi. Ondan daş töregine göz aýlady da Salmona tarap öwrildi. Ol bolsa bütün durky bilen sandyraýardy. Çünki bul beýik horma dahirin Ýeşuanyň özüni gözleýärdi. Geç otur jenabym. Salmon mihmany iň amatly ýer hödürledi. Ýeşua başyny aşağı egdi. Özüniň getiren bukjasyny bir tarapa süýşürip edil ýaş oglan ýaly ýeňillik bilen aýagyny ýygnap törde oturdy. Haçan dol Salmona seredendi. Ýigidin gara gözleriniň bakşy ünslüdi. Adat ýagdaýlarda serkerde onuň ýanyna gelmän eýsem onu öz ýanyna çagyrardy. Jenabym, men näme hyzmat edip bilerin diýip Salmon hormat bilen şol bir wagtyň özünde de bilesgelçiligini zordan saklap aýtdy. Maňa hiç zat gerek däl. Oturay. Salmon öňe gelip ümsimje oturdy. Goja ençeme wagtlap gözlerini ýumdy. Onsoň başyny galdyryp ýigide seretdi. Has howply ýumuş ýerine ýetirmeklik üçin maňa iki adam gerek. Men giderin diýende Salmonyň ýüregi çaltlyk bilen urýardy we ol dikeldi. Meni beräý. Kellesini gapdalaýlap Ýeşua gen galmaklyk bilen Salmona sine edýärdi. Bu ýumuşy ýerine ýetirmek üçin gitmäge taýyn bolmadyňdan ozal onuň nähildigini bilmeklik akylly bolar. Eger sen onuň ýerine ýetirilmegini isleýän bolsaň, ondan berja etmelidir. Bu meniň bilmeli zatlarymyň barydyr. Hudaý seniň agzyň bilen gepleýändir. Saňa gulak asmaklyk, Hudaýa gulak asmaklyktır. Nira iberseň de men giderin we näme etmeklik buyursaň da men ýerine ýetirerin. Ýeşuanyň gözleri ýalpyldady. Ol Salmona ýakynlaşdy. Onda, "Ine, bu seniň ýumuşyň. Ýerdanyň o tarapyndaky ýeri esasanda Yerihonyň daş töreklerini öwrenmelisin. Olarda nähili gorak serişdeleriniň bardygyny bil. Yerihonyň ýaşaýjylarynyň näme diýip, näme goýýandyklaryny, olaryň hallaryny bil." Birden Salmon gorkup bastdy. Emma olany basyp ýatyrdy. "Men haçan ýola düşmelidirin? Bir sagatdan. Kaleb şu wagt Efraim bilen gürleşýändir" diýip Ýeşua elini galdyrdy. "Seniň gylyjyňy eliň alyp, şu wagtyň özünde gitmäge taýyndyň görýärin. Ýöne maňa gulak goý. Kaleb bilen Efraimdan başga hiç kimseden düşelgeden gitýändiňiz bilýän däldir. Siz gizlinlik bilen çykarsaňyz, oglum, sen ýaş we gyzgynsyň, emma sen akla we paýhaza eýe bolmalysyň.
Şäheriň içinde edil basbaljy kimin aýlanyp ýöreme, başyň biraz aşak salla, halkyň halyn bilýän adamlary gözle, olara gatyş, gözleriň we gulaklaryň açyk tut. Yerihonyň ýaşaýjylarynyň bil baglaýan berkitmeleri gaty wajyp däldir. Başardyňdan köpräk öwren we mümkin boldugyňdan çaltyrak ol ýerden ayak çek. Wagt ýitirme, düşündiňmi? Hawa jenabym, öň süýşürip goýan bukjasyny Yeşua aldy da Salmonyň alynda goýdy. Amorlaryň geýimleri we ýaraglary. Elbetde bu geýim yeňilen duşmandan alynandy we Salmon onda kan ýyzlaryny gördi. Bu geýim ören seresap geýmeli. Kimdir biri kany görse, işler şowuna düşmez. Kany gören her bir adam bu geýimiň öňkü hojaýynyň öldürilendigini düşünür. Kan tegmillerini yapar ýaly örtgörtmelidir. Yeşua ýerinden turdy. Salmon hem aýagyna galdy. Çadyrdan çykmandan uzal Yeşua elini Salmonyň egine goýdy da onu berk gysdy. Goý seni Hudaý gorasyň. Goý Hudaýyň adymy wärek bolsun. Salmonyň eginden elini aýryp Yeşua çadyryň örtgüsini galdyrdy da daşaryk çykdy. Israýlyň çadyrlarynyň arasynda Yeşuanyň gaýyp bolanyny çenni Salmon onuň izinden seredip galdy. Onsoň Salmon uldan demin aldy da dyzyna çökdi. Başyny galdyryp gözlerini yumdy we ellerini galdyryp özüne gullyk etmeklik mümkinçiligini berendigi üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirdi. Onsoň ol yumuş ýerine ýetirer ýaly Hudaýdan akyldarlyk we bagtyarlyk diledi. Salmon bilen Epraim aýyň ışığında düşelgän taşladylar. Özleriniň hereketlerine päsgel bermedi ýaly olar geýimleriniň eteklerini billerine çen galdyryp guşakdaňdylar. Heniz daň şapagynyň peýda bolmagyndan ençeme wagt öň olar Ýerdanyň gündogor kenaryna ylgap getdiler. Demin aljak bolup Salmon bukjasyny ýeratdy da geýimin kellesinden çykardy. Derýa gaty çasly görünýär diýip Epraim zatlaryny çykarşyny aýtdy. Ýazyň suwlary zerarly derýa kenarlaryndan çykýardy. Epraim mamlady. Suwuň akymy dogrudan hem gaty çaltdy. Salmon amor geýimini geýdi. Deri uşagyny çekip ol derýanyň eňet kenary tarapy görkezdi. Şol ýerden biz suwa gideris we ýüzeris. Epraimyň dodaklary gülki zerarly gyşardy. Bu arada şu wagt aýdasy melenok ýöne men ýüzüp bilmeýärin. Salmon kepsiz güldi. Sen pikiriňçe men ýüzüp bilýänmi? Çölde muňa öwrenmeklige mümkinçilik bolmady. Onda biz indi näme ederiz? Derýadan ýüzüp geçeriz. Biýinjalygymyzy besedeli. Eger Hudaý isleýän bolsa, onda hemmesi şowuna düşer. Eger islemese, onda biz suwda gark bolarys diýip Epraim aýtdy. Yeňilmegimiz üçin Hudaý bizi şu ýere getirendirýärmi? Epraim derýa seretdi. Ondan tutup derýadan geçermiz ýaly şu ýerde bir agaç bölegi bolsady, Hudaý bizi goldar. Salmonyň sözlerinde onuň özünden de uly güýç bardy. Hudaýym maňa batyrgaýlyk ber. Uludan demiň al we suwa özüň okla. Onsoň elleriň öňü uzadyp gurbaga kimin aýaklaryny işlet. Akym seni alyp çykar. Gönü dudul deňdi. Dostunyň ýarym degişmesini Salmon eşitmedili gurdy. Beýleki kenardaky söwütlere bakan ýüz. Gynyny guşagyna daňdy da oňa hanjaryny saldy. Uğradyk. Daşky batyrlygyna seretmeden Salmon akymyň güýjüni görüp gaty gorkdy. Gorkusyny ýeňip bilini çenni suwa girenine çenni öňe ýöredi. Belki de ol ädim ýörap Ýerdandan geçip biler. Çünki ol aýak üstünde durar ýaly güýçli ahyrin. Emma nowatda ädim munyň tersdigini suwd etdi. Başa barmaz. Salmon daşdan typyp özüni elden aldyrdy. Akymyny özü bilen alyp gidip başlandy. Ol aljyrady. Birden onu suwuň aşagyna çekip ugrady. Emma ol ýokary çykyp demalary ýalyp bar güýji bilen garşy durmaga synanşdy. Akymyny aýlap eýlek-beýlek atýardy. Ol bir gaty zada urulup tas gark bolupdy. Salmon öz gorkusy we derýa bilen göreşýärdi. Akym bolsa ony äkitmegini dowam etdirýärdi. Ey Hudaý, maňa kömek et. Salmon derýanyň o kenaryndaky agaçlary gördi we synanşmagyny güýçlendirdi. Ellerini hereketlendirip ýüzmäge synanşýardy. Eýýam ol indi başyny hemişe dik tutýardy we dem alyp nira tarap ýüzýändigini görýärdi. Ol ýerden gelýän ses eşitdi, emma ýyzyny öwrülip Epraimyň nähildigine seretmäge onuň wagty ýokdy. Suwuň üstünde asylyp duran şaha tarap ymtylyp Salmon ondan ýapyşdy. Iki eli bilen berk tutanyndan soň töweregine göz aýlady. Epraim henidem duran kenarynda-dy.
Bolsana diýip Salmon oňa gaýgyrdy. Epraim suwa girende ol özüni erbet duýdy. Muňa seretmezden ol elini uzatdy-da yüzmäge synanşdy. Öz dostuny akymyň äkitýändigini görüp Salmon güýjüniň baryndan elini uzatyp Epraim tutjak boldy. Tut, Epraim tutdy. Emma onuň badyna Salmon tas şahan elinden sypdyrypdy. Derya olar aýlap, eýlek-beýlek atýardy. Epraim suwdan hiç de çykyp bilmedi. Salmon bir eli bilen şahadan berk yapyşyp, beýlek eli bilen dostunu özüne tarap çekdi. Dyrjaş, Epraim dostundan berk yapyşdy we onuň barmaklary Salmonyň belini agyry bilen gysdy. Ahir Epraim arkaýynda emin alyp bildi. Salmon onuň guşagyndan tutup ýokary çekdi we kenara tarap itdi. Gury ýere çykandan soň Epraim dostunyň elinden çekip şahanyň döwülmeziniň öň ýanynda kenara çykdy. Deryanyň daşly kenarynda zordan aýak üstünde durup Salmon ýerdandan çykdy we diýdine ýykyldy. Epraim üskülewik tutdy. Salmon demin dürsejek bolup bir näçe gezek üskürdi. Ol ellerini topraga sokup ondan bir ovuç aldy-da onuň goý ýysyny duýjak bolup toprakly elini burnuna iltdi. Hudaý, bizi derýadan geçirdi diýende özüni dolduran duýgulary zerarly onuň sesi titreýärdi. Olar öz nesilleriniň arasyndan ilkinjiler bolup wada berilen ýere ayak basanlar boldular. Goý oňa alkyş bolsun. Epraim henizem gagyrynjyrap bulaşyk suw tüýkürýärdi. Ýöne onuň sesi tutulupdy. Mundan keplenermiz ýaly Hudaý biziň uzak ýaşamagymyza kömek etsin. Amin. Salmon ýerinden turdy. Tez aradan atar. Ol öňündäki ýumuşy ýerine ýetirmek bökdeýärdi. Hereket etmekligi küýseýärdi. Emma şäherek kir hallarynda ýa-da Jeriho girmeklik isleglerini bilerler ýaly gaty ir gelmeklik akylly bolmazmy? Deryanyň boýuna egilip Salmon ýuwundy. Eger biraz gyssansak, onda täzeden atýança Jeriho şäherine baryp ýeteriz diýip Salmon teklip etdi. Ýöne maňa biraz diňjim almaga wagt ber. Biz wagtymizy ýetirip bilmeýäris. Ýol ugry diňjiň alarsyň. Olar heniz çöl Günwatardan Erdana çenni kesip ýola çykanlaryna çenni daňatdy. Hatda uzak aralykdan da öňde çeşmeler bilen sowarylýan bir gömgök tokoýlyk göründi. Şeýlede kengana girişi beklap duran Jeriho şäheriniň galalarynyň beýik we galyň diwarlary hem görünýärdi. Bu diwarlar şeýle bir äpetdiler welin hatda Jerihon basyp almaklyk mümkin däl ýaly görünýärdi. Günwatardan da olara ýakynlaşyp bolmazdy. O taýda eňgit daglaryň gerişleri çüňgörlüp durdy. Şäher gaty gowy ýerleşen. Ol el yetmezdir. Biz nädip onu eýeläris? Beýle gala biz şu wagtda çyn duş gelmändik. Derwedeleriň iki tarapynda ýasalan berkitmeler bolsa, gala hüjüm pursatynda ýene bir çyndaky böwet bolup bilerler. Ýakynlap gelýän goşunyň heniz gaty daş bolanynda da ýokardaky sakçy onu görer we bu olaryň derwedeleri ýapyp söweşe taýýarlanmaklaryna mümkinçilik berer. Diwarlary hüjüm ederler ýaly ýeşwa merdiwanlar gurmaklygy buýrarmyka? Olary ornaşdyryp esherleriň olar arkaly diwarlardan geçýänçäler tutup duranlarynda näçe adam wepat bolarka? Bu el ýetmez derwezeleri döwüp ýa-da ýakyp bolarmyka? Bu şäher üçin söweşde näçe adam wepat bolarka? Müňlerçe. Eger şu gün bu ýumuşy ýerine ýetirýärkäk wepat bolaýmasa, onda Salmon hem şol müňleriň biri bolarmyka? Bu ykbaldan Hudaýyň özi goraýsyn diýip Salmon uludan demin aldy. Indi biz näme etmelikek diýip Epraim sorady. Derwedeleriň açylmagyna garaşan märeka goşularsmy? Biz gün ortana çenni garaşarys. Eger bizi jekmejek barlamasalar oňat bolar. Ol wagta çenni garawullar kän ünsli bolmalylar. Olar köýüň boýunda bir çemenlik ýer tapdylar da Jerihonyň kölegesinde okladylar. 2-nji bab. Bular paşa üçin habar getiren Amor eskerlerdir öýdüp, Rahav şähere giren iki eskere aýratyn üns bermedi. Emma olar ýakynrak gelenlerinde olaryň diwarlary üns bilen öwrenýändiklerine üns berdi. Olaryň hiç ýyl ýükleri ýokdy we ýüzlerini çytyp bir-birleri bilen gürleşýärdiler we seresapllyk bilen diňleri synlaýardylar. Olaryň Rahawa hiç ýyl gyzyklanmalarynyň ýokdugy bolsa, özleriniň kimdiklerine güwä geçýärdi. Hatda çynlaka ýumuşlara iýberilen eskerleriň hemmesi de Rahaw ýaly aýallar gözleýärdiler. Olar hemişe gije oňa ýerleşip, damagyň, içiniň we ten höwesleriniň aladasyny ederdiler. Amor eskerleri bolsa, aýratynam höwesjeňdiler. Ine, ahirinde olar Rahawa üns berdiler. "Salam meniň dostlarym," diýip Rahaw ellerini bulaýlap ýylgyryp aýtdy.
Olar ýyllarına öwrüldiler. Geň, olar ýaşdylar, emma olaryň ýaşlary aýalyň üns berýän alamatlaryndan utanarlar ýaly däldi. Ýa-da bu ýygrançmyka, Rahawda ýakymly bolmadyk duýgu döredi. Eýýäm ençeme ýyllaryň içinde Rahaw utanjy we ýüzüni ýapyp gizlemeklik duýgularyny başyndan geçirmändi. Ol paşanyň jemgyýetiniň ilkinji hepdelerinden soň utanjy duýmaklygyny besetdiripdi. Kakasynyň näme diýändigine seretmezden özüni münasip aýal duýmaklykdan mahrum edendiklerini Rahaw ýüreginde düşünýärdi. Öz ýagdaýyndan girde çykadan ýanda bolsa iň erbedidi. Rahaw üçin bu iň garaňky wagtlardy. Ýokary göterilip aşak gaçmaklygyň wagtydy. Emma ol wagtlar paşa tarapyndan saýlanan gyzy hiç bir adamda açyk hökm edip bilmeýärdi. Ol köşkde ýaşaýarka oňa hormat bilen gatnaşyk ederdiler. Wagtyň geçmegi bilen Rahaw duýgularyny gizlemeklige öwrenişipdi. Özünden geljege bolan her bir umydy alyndyklaryna seretmezden Rahaw başyny dik tutup ýöremekligi öwrenipdi. Ýigitleriň özüne bolan beperwaýsızlyklaryna seretmezden Rahawyň olar bilen gyzyklanmasy güýçlenýärdi. Olaryň özlerini görkezişleri ýaly däldiklerini Rahaw aňýardy. Amor eskerler özlerini göwnýetijilik bilen ädimleýärdiler. Olar aýallaryň öňünde özleriniň edermenlikleri bilen guwanardylar. Belki de bular Rahawyň gelmeklerini garaşyp duran Israil içallardyr. Çöl şemaly turup olaryň töwereklerinde tozan turuzdy. Boy uzyn bolanyň üstündäki örtgeni şemal ýokary galdyrdy. Ol bolsa şo pursat geýimini düze düşdirdi. Emma Rahaw onuň gizlejek bolýan gan tegmelini görüp ýetişdi. Ýüregi bir salymlap saklandy. Rahaw uldan demin alyp öňe tarap egildi. Olunda olaryň ünslerini özüne çekmekligi berk çözüpdi. Özüni nähil utançsız alyp barmaly bolsa-da Rahaw olar ýene-de özüne barmaklyga mejbur eder. Ol penjereden şeýle gaty öňe uzaldy welin, hatda onuň şargarak burrum saçlary edil gara şarlawuk kimin diwaryň daşlary boýunça uzalyp gitýärdi. "Ehey, ol ýerdäkiler siz" diýip gaýgyrdy. "Ikiňiz" uzyn boýly aýala seretdi we gyzardy. Rahaw bolsa elini bulaýlady. "Men sizi mihman kabul ederin. Sag bolun gerekkel." Oňa aýalyň erjelligi hiç de yaranokdy. Öz ýoldaşyna bir zatlar pışırdap ýoluny dowam etdirdi. Onuň üns bermeýändigine seretmezden Rahaw saklanmak isleýärdi. Iň soňky gezek haçan erkeň maňa şeýle üns bermejek bolan ýadyma düşürip bilemok. Gazap dowuny geýen ýigit saklandy. "Seniň hyzmatyň üçin töler ýaly biziň pulumyz ýeterlik däldir. Men size baham aýtdymmy näme?" Ol aýaly çyňaryp duran ýoldaşyna başyny atdy-da ýoluny gidiberdi. Özü bilen giýjän geçirer ýaly Rahaw haçan erkek ırmaly bolupdy. Eger ol ýene biraz penjereden uzalsa, onda gön onuň aýagyna ýykylar. "Men size oňa çakyr, gyzgyn çörek düşlemek üçin oňa ýer hödürlärin." Bu ikisi Rahaw'a üns bermezliklerini dowam etdirenleri sebäpli ol aýagynda köşün çykaryp olara tarap oklady. "Amorlaryň aglabas derbedeleriň ýanyna gelenlerinde meniň adym tutup gaýgyrýandyrlar." Hemişe Rahaw beýle erkeklere üns bermeýärdi. Ol diňe paşa üçin gerekli bolan habaryna eýe bolan goşunbaşylar kabul ederdi. Hatda Rahaw bu ikisine ikinji gezek hem üns bermezdi. Emma olar Israil içallardylar. Rahaw muňa düşündi. Bu aýal öz işi bilen meşgullanýan adaty bir jelep aýaldyr diýip olar oýlanan bolsalar gerek. Olar üçin Rahaw gorky eledi. Aldaýandyklaryny bilmezler ýaly derbedeleriň alyndaky garawullary şeýle bir samsyklar diýip bu ikisi hasaplaýarlarmyka? Rahaw häziriň özünde bu ikisiniň ünsüni özüne çekmelidir. Olarda Israil içallaryny görmekleri üçin paşanyň eskerlerini bir gezek olara sin etmeklik ýeterlikdir. Onsoň ertirirden olaryň kellelerini aýyryp şäher diwarlarynyň asyp goýarlar. Da paşanyň özü meniň käsemden çakyr içip elimden çörek alýandyr. Uzyn boýly saklandy da ýene de oňa seretdi. "Näme üçin sen bize üns bermeklik çözdüň?" Onuň gülküsi Rahawyň gaharyny ýetirdi. Emma ol özüni el alyp ýuwaşlyk bilen jogap berdi. "Ey ýigit, mende ýyllar boýy toplanan akyldarlyk bardyr. Hawa, sen meni diňläp biraz akylly bolaýsaň, onda bu akyldarlygymy seniň bilen paýlaşaryn." Rahaw yaranjangly gülkünç sözler bilen gepini dowam etdirýärdi. Çünki olar derbedelere gaty ýakyn barpdylar we garawullar olar diňläp bilerdiler. "Size näme gerekdigini men bilýärin. Şeýlemi?
Her bir adam iýmete we din çalmaklyga mätäşdir. Eger ol ýene-de Rahavdan ýüzüne öwürse, onda ol köýdan oklar. Käbirler bolsa akylly gurrunlar üçin gelýändirler. Rahav ýigidiň birden alada düşündigine üns berdi. Bir-birine dol düşünerler ýaly Rahav gülkü bilen sorady. Şu wagt ýerden gaty çoň bolýandyr şeýle dälmi? Gaşlaryny galdyryp Rahav sesini kesdi. Rahav gereginden artyk sözlän bolsa gerek. Henide çenni bir gezegem ol şunuň ýaly gaharjaň ýüzü görmändi. Biz ýado we aşdyrys diýip ýigit baş berdi. Meniň bilen ılalaşandyňyzda siz ökünmersiňiz. Biz nädip seni taparys? Men size derwezeleriň alynda duşup ýol görkezerin. Wagtal olara sinejän garawullary göz edip Rahaw daşar ýurtly ikisine howadan okşamy berdi. Tolgunma zerarly Rahaw sandyraýardy. Ol kürsüden böküp düşdi, ýüpi çekip perden yapdy. Köçä tarap ılgamazyndan uzal, ol elleri bilen saçlaryny daraşdyrdy. Rahaw basançaklar boýunça ılgap düşdi, burçdan sowuldy. Günüň iň issy çagydy we köçede adam gatykendi. Köpleri ýerden işläp, indi bolsa diňjalýardylar. Rahaw derwezelere girendi, siýahatçylary kabulyň görendigini üns berdi. Hayallyk bilen ýörep, Rahaw onuň ýanyna geldi. Sowuk daşy arka berip onu çağırdy. Kabul, ol bolsa ýzyna öwrülip güldü, öz ýerini taşlap Rahawyň ýanyna bardy. Gözelim, günüň şeýle issy çağynda köçä çykmaga sen näme mejbur etdi? Elbetde sen, diýip Rahaw gülümjirep jogap berdi. Ol bolsa jogap edip, bir baý täzir ýa-da pilişli elçisi bolsa gerek. Rahaw gaşlaryny galdyryp oňa seretdi. Kim bilýär? Kabul gülümjiredi de onuň elinden tutdy we gözleri garaldy. Sen titreýärsiň. Dün artyk çakyr çendirin, diýip Rahaw onuň gylyjyny ellep Kabula ýakynlaşdy. Emma özü bolsa başga ýere seretýärdi. Iki amor eskerler derwezelere girdiler. Sen meniň bilen içmediň ahyryň. Kabul onuň ýangaklaryny okalady. Eger işden soň ýanyňa barsam we ikimiz bilişsek näme diýersiň? Geljek bir näçe günleriň dowamında çakyrdan saklanjakdyryny öýtýän. Onda biz Rahaw degşen ýaly edip onuň elini şarpyklady. Iki daşar ýurtlary hiç kim barlamady. Bir näçe şäher ýaşullary öz aralarynda jedeleşýärdiler we kabulyň ýerine ýelen esker geyimleri tozan bilen örtülen iki amorlary üns bermän şol ýaşullaryň gurrugyny kulak asýardy. Sendiňe biraz gaharmy getirmekli üçin geldiňmi näme? Beýle bolup bilýän däldir diýip Rahaw kellesini galdyrdy-da gün onuň gözlerine seretdi. Bilýänmi, sen paşanyň hyzmatyndaky iň owadan oglansyň öýdýän. Kabul şeýle bir özüne inamlydy welin, hatda Rahawyň aýdanlarynyň dogrudygyna şüphelenmek barada hatda oýlanmady. Kabul hoşamaýlyk bilen ýylgyryp bir zatlar diýmäge başlady. Emma onuň bilen bilelikde bir wagtyň özünde jedelleşýän ýaşullar bir-birine gazap bilen gygyrşdylar. Ol ýerine öwrüldi de daşar ýurtly ikisini üns berdi. Yigitleriň uzyny Rahawa seredende Kabul gülümjiredi. Amorly eskerler, şunuň ýaly özüni peselderler diýip hiç açan oýlamaýadym. Rahaw eginlerini gysdy. Kim bilýär? Olarda paşa üçin wajyp bolan täzelikler bolmagy mümkin. Kabul bu yigitlere ýene bakdy. Emma bu gezek ol howsalalyk bilen seretdi. Rahaw häzir hoply döwürdir. Bu ikisi içallar bolmaklar hem mümkindir. Rahawyň ýüregi çaltyryp başlady. Sen näme pikir edýäň? Olaryň saçlary gaty gysgy, belki olar bir zatdan antyçan bolsalar gerek, diýip Rahaw onuň elini sypalap, emay bilen ýylgyrdy. Seniň aladaňa gaty gowanýandygym aýtmalydyryň. Emma özüm üçin adamlar özümiň saýlamalydygymy ruhsat beräý. Eger meniň işlerime garşýandyň biläýse, onda bu paşanyň göwnünden turmaz. Eger bular hakykatdan da içallar bolsalar, onda ol bu barada bilmek isler. Sen paşaň goldaýanmy näme? Rahaw Kabula seretdi. Onda sere sap bol, Israillar rehimsizdirler. Olar hatda aýallardyr, çağalary da rehim edýän däldirler. Kabulyň gara gözleri gorkudan doldy. Emma Rahaw üçin däldi. Men paşa habar bereýin. Biraz garaş, olaryň näme üçin gelendiklerini bilmedinden öň olaryň gitmeklerini isleýän dälsiň. Rahaw garawullaryň başlygyny gowy bilýärdi. Öz içinden pikirlenip, nämeden de paşa kyn ýarajakdygyny oýlanyp, biraz dymyp durdy. Rahaw oňa çözgü teklip etdi. Bu iki amorlyň wagtlança maňa tapşyr. Men oňa çakyr bilen serhoş edenimden soň olar el almaklyk gaty ýeňil bolar. Görýän welin sen mamly.
elbette men mamladyryn deyip Rahaw onun geyiminiň düýrlenen yerlerini düzetişdirdi. Galy bersedi, men paşan senden gowy bilýändiriň. Rahaw mikirlik bilen garawullaryň ýol başçysyny seretdi. Olar arkaly men oňat gazanç edinerin. Eger sen maňa ýeterlik wagt berseň, onda men seniň bilen paýlaşaryn. Rahaw kabylyň damarlarynyň ulalandyklaryna üns berdi. Onda açgözlük we borjynyň ýerine ýetirmeklik duýgularynyň göreşýändigini Rahaw bilýärdi. Haýsy ýeňerke, baýlygy küýsegmi ýa-da Israil içallar barada paşa habar bermedigi üçin cezalandyrylmagyndan gorkumy? Sana başardığımdan wagt bererin, deyip Kabil sözünü tamamlady. Kabil ol yerden aýrylandan soň Rahaw derwezelerde söwda bilen meşgullanýan ýeri hollaryň arasyndan tapawutlanmajak bolmaga synanşýan iki erkege seretdi. Rahaw olara elini bulaýlady. Bu aýal bilen bile gitmekligi olar şu wagt ikirjeňlenýän bolsalar gerek. Çünki olar Rahawyň garawullaryň başlygy bilen gepleşip durandygyny gördüler we özleri üçin duzak gurýandyr öýtmekleri mümkindir. Kabil olara sinedýärdi. Ol Rahawa gözüni gypyp, "Hani bol pursatdan peýdalan" diýdi. Rahaw onuň pikirlerini aňyp bilýärdi. Öz durmuşyny howp astyna goýanyndan Rahawyň kyn goýan gowdur. Goý şeýle de bolsun. Yaranjaňlyk bilen ýylgyryp, ýaş aýal ýigitlere ýakynlaşdy. Yeriho şäherine hoş geldiňiz. Salmon Rahawyň izi bilen köçeden barýardy. Aralarynyň ýakyndygyna seretmezden Rahaw oňa owadan ýaly bolup görnüpdi. Indi bolsa ol has ýakynda bolandy. Rahawyň owadandygyndan Salmonyň ruhy joşýardy. Ýumuş ýerine ýetirmel pursatynda ol şeýle synaglara duçar bolaryn diýip oýlanan hem däldi. Emma oňa Rahawyň satanlaryna seretmän öz işi barada oýlanmaklygy gaty kyndy. Bu aýal näçe ýaşynda? 30-35. Diňe gözleriniň ýaşy barada aýtýardylar. Rahaw öýüniň gapysyny açyp, çaltlyk bilen girdi. Onsoň otagynyň ortasynda saklanyp, tabyrsyzlyk bilen olar çağırdy. Salmon birinji bolup girdi. Epraim bolsa onuň ýyzyna eýerdi. "Sen ýöne seretsene" diýip Epraim otagyň ortasynda duran ýerinden aýtdy. Salmon töweregine göz aýlady. Dürli renkli ýastyklar we gyzyl ýüplere asylan gyrmyzy perdeler otagy bedeýärdiler. Ol otagyň iň wajyp ýerini eýeleýän, ýatylýan düşege seretmejek bolup synanşdy. Howa bolsa dürli hoşboý ýyslardan doludy. Görnüp durýaly, onuň hyzmaty üçin oňa töleýän bolsalar gerek. Olaryň iý süre gapyn ýapyp, Rahaw örtgüsini ýaýyrdy. "Men siz gizlemeldirin. Ey aýal, sen näme diýjek bolýaň? Hiç zady düşünmeýän ýaly bolmaň. Siz Israil içallarsyňyz. Eger öňrek bu barada şüphelenen hem bolsam, indi dol onamlydyryň" diýip Rahaw otagyň ýyzgy diwaryndaky merdivany tarap ylgady. Epraim gen galyp Salmona seretdi. "Biz näme dogry etdik?" Salmon bolsa Rahawa seretip durdy. "Sen nädip bildiň?" Rahaw bolsa gözlerini möýlerdip başyny ýaýkady. "Amorlar şähere gelenlerinde olar Yerihonyň berkitmelerini ünsli öwrenýärler diýjek bolýarmy sen?" Rahaw merdivany otagyň ortasyna çekip getirdi. "Seniň geýimiňde kan ýyzlary bardyr. Sen öňüň muny geýen adam şu eşikde öldürilen bolsa gerek." Salmon onuň ýoluny bekledi. Bu aýaly öldürip, arkaýyn öz işlerini ýerine ýetirmeklik barady. Bir salmyň içinde ol oýlanyp ýetişdi. Rahaw göni durup kellesini galdyrdy. Onuň gara gözler şeýle bir açykdy welin, hatda olarda Salmonyň aňy serpik ýardy. "Meniň onuň bilen gürleşen eskerim gördüňizmi? Ol siziň kimdiňiz aňlady. Sen oňa aýtdyňmy? Onuň özü bildi." Rahaw sabırlygyny ýitirip başlady. "Siz şähere seretmeklik üçin geldiňiz. Şeýle dälmi ahyryň? Öz işiňiz dol ýerine ýetireriňiz ýaly şäherde ýeterli wagt ýaşap bilseňiz, onda gowy bolar." Ol Salmona merdivany berip üçe gelýän gapyny görkezdi. "Çalt boluň, näme garaşýarsyňyz? Padşanyň nökerlerinimi?" Epraim garşy çykdy. Olar ilki bilen üçe görden geçirdiler. "Eger sen otagyň ortasynda durmaň dowam etdirseň, onda olary gözlemekligiň geregi bolmaz." Epraim töweregine seretişdirdi. "Oňatrak ýer bolmalydyr." Ajaýyp. Rahaw ellerini beline goýdy. "Eger saňa üçek yaramaýan bolsa, onda meniň düşegim nähili?" Gaty gorkan Epraim çaltlyk bilen ýokary galdy. Epraimyň howsalaly gaçanyny görende Rahawyň gözlerinde agyr göründi. "Seniň huç şeýle etjekdiň men bilýärdim." Rahaw Salmona seretdi. Ol bolsa özüniň şu wagtda çenni gören gözlerinden bularyň iň owadan gara gözlerdi hakynda oýlandy. Yeşua bilen Kalebiň özge ýurtda aýallaryň gaty howpludyklary barady.
kän duýduruş berendiklerine geň galar ýaly däleken. Sen näme diýip Rahaw gaýgyly ýylgyryş bilen sorady. Salmon ayagyn merdivanyň iň aşaky basgan çagyna goýdy da ýene-de Rahawa seretdi. Seniň adyň kim? Rahaw. Emma şu pursat gurrun üçin biziň wagtymyz ýokdur. Howluk. Olaryň ýygy bilen Rahawyň özi hem ýokary galdy. Rahaw üm bilen olaryň ýatmaklaryny buyurdy. Şu ýerde ýatyň, men bolsa seň üstüňizi örteýin. Salmonyň gulak asdy we endi bolsa özlerini örtdürip onuň hyzmat etişine sen edýärdi. İşini gutarandan soň Rahaw aşağı gelip pışırdady. Sizi oňaýly ýerleşdirip bilmeýändigim üçin bagyşlaň. Emma meniň dolanyp gelenime çenni hereketlenmezligiňizi sizden haýyş edýän. Rahaw ýygy bilen üçüň girelgesini ýapyp otagyna düşmäge howlukdy. Biz öz janlarymyzy jelew aýaly ynandyk diýip Ephraim gyrlan ses bilen aýtdy. Sende mundan oňa pikir barmy? Biziň gylşlarymyz bolsady, olaryň ýoklugy hem gowy. Bolmasa biz bir ýam Rahaw bilen gurrun eden derwede goragçysynyň elinde bolardyk. Rahaw, sen onuň adyny soradyňmy? Şeýle ýagdaýda bu akylly bolar. Onuň bilen seniň näme işiň bar? diýip Ephraim sorady. Onuň kimdigini sen bilýärsiň ahyryn, diýende onuň sesinde ýygranç eşdildi. Ýuwaş bol, biz gorkaklar kimin bu ýerde gizlenmelidirsmi näme? Bu aýaly öldürip öz işlerimiz bilen bolsak gowy bolardy. Ephraim ýerinden turup ýetişmänkä Salmon onu tutup ýetişdi. Näme ýumuş bilen bizi şu ýere goýberen bolsalar, şonda ýerine ýetirmeklik oňatdyr. Şäherge girip, maglumat toplap, onsoň şäherden çykmalydygymyzy Ýeşuanyň aýdan ýadyňdan çykardyňmy? Ol bizi kan dökmekli üçin bermedi diýip Salmon dostun goýberdi. Paşa bilen bile çöregiyen jelew aýaldan başga kim Yerihada bolup geçýänleri oňat bilsin. Öldürerlerine garaşyp aýalyň köýneginiň aşagynda gizleneninden Sebeş meýdanynda öleniň gowdur. Biz onuň köýneginiň aşagynda gizlenýän däldiris diýip Salmon ýylgyryp aýtdy. Biz saman aşagynda gizlenýändiriz. Sen näme gülýäň? Bu aýalyň özi paşa barada gurrun berdi. Näme üçin biz jelew aýaly ynanmalydyryz? Sen oňa seretmediňmi näme? Seniň kiýal ünsli seretmedim. Paşanyň ünsün çeker ýaly, ol gaty owadan aýal. Belki şeýledir. Emma şol garawulyň onu nädip gowtanaýandygyna sen üns berdiňmi? Bu aýal şäheriň her bir erkegi bilen we bu ýere gelýän ýüzlerçesi bilen ýakyndan tanyş bolsa gerek. Onda ol şäherde bolup geçýänler anyk bilýän bolmalydyr. Hawa, şeýle-de adamlara belli bolan ähli keseller bilen hem kesel bolmak ahmaldyr. Köşeş, biz Hudaýyň özümizi getiren ýerindedir. Dostunyň sözüne özüniň çynlaky gaharlanandygyna Salmon gen galdy. Rahaw hakykatdan da Ephraimyň baha beriş ýaly bolmaklygy ahmaldyr. Onda näme üçin Salmon ol aýaly bar güýji bilen goramaga synanşarka? Näme üçin ol öz durmuşlaryň şeýle aýaly ynandyka? Özün el aljak bolup Salmon uldan demin aldy. Mümkinçilik bar bolanda dinjalmagymyz gowudur. Mende şeýle duýgu bar. Näme boljagyny seretmezden biz bu diwarlaryň içinde uzak wagtlap bolmarys. Paşanyň adamlarynyň sabyrsyzlyk bilen geljekdiklerini Rahaw bilýärdi. Iki Israillary garşy alyp derwezelerden daşlaşanynda Kabil şähere giren iki taşar ýurtlyk barada habar bermeklik üçin özüniň başlygynyň ýanyna algan bolsa gerek. Rahaw çaltlyk bilen merdivandan aşak düşüp on ýerde goýdy. Rahaw, gapyny aç, eller bilen ýüzüniň derlerini süpürşdireninde onuň ýüregi dürküldäp urýardy. Taşlaryny daraşdyryp, köýnegini düze düşdirip, Rahaw gapyny giňden açdy we gapynyň arkasynda duran erkegi görende özüni ýeňil alyp bardy. Kabil, sen Irak gelersiň diýip oýlapdym. Tolgunyan we damarlary çekilen Kabil ýerinden gozganman durdy. Onuň arkasynda göreşe taýin bolan ýaragly eskerler durdular. Rahaw olaryň gözlerinde gorkyny gördi. Olaryň gorkulary Rahawyň öz gorkusyna meňdeýärdi. Emma ol başga zatdan gorkýardy. Eger Kabil öz borjy boýunça hereket etse, onda ol üçek bilen bilelikde öýüň hemme ýerini barlamalydyr. Eger de ol içallar tapaýsa, onda Rahawa ölüm garaşýandyr. Paşanyň karary bilen men seniň öýüňe gelen iki erkegi akitmelidirin. Olar biziň üstümize nädip çozmaklygy anyklamak üçin gelen Israil içallardyrlar diýip ol otaga seretdi. Olar öýüňden çykar. Ol adamlar bu ýerde boldular, emma olaryň kimdiklerini men bilmedim. Derwezeleriň ýapylmagynyň öň ýanynda garanky aralaşanda olar şäherden çykdylar we olaryň nire gidendiklerini men bilmeýärin. Eger howulgaýsaňyz, onda hökman olaryň ýyzlaryndan ýetersiňiz. Olar nire gitdiler? Men bilmeýärin diýip Rahaw gaýtalady. Indi Kabil
Ol iki içallardan da elkenç zat garaşýandyr. Ol Israillaryň tutulup türmä taşlanmadyklary sebäpli gadawy bilen paşanyň öňünde jogap bermeli bolar. Çalt boluň, olaryň ýyzlaryndan ılgaň. Eger howluksaňyz, onda olar tutmaňyz üçin sizde wagt bardyr. Kabil Rahaba ynandy. Eger Rahab şu güne çenli özüniň paşa bolan wepalygyny suwd edip gelen bolsa, onda Kabil nädip oňa ynanman bilsin. Daşar ýurtly adamlardan ýagnanan maglumatlar sebäpli ol öz durmuşyny oňarmanmydy näme? Bu iş üçin ol paşadan silahlar almaýardymy näme? Kabyly ýola iwermeklik üçin bu aýalyň ýekeje sözü ýeterlidi. Aýaklarynyň köşleriniň sesi bilen ýygyny öwrülip, garagullaryň başlygy buýrugyny ýene bir gezek gygyrdy-da, gün derwezeleri tarap ugrady. Rahab daşa çykdy-da, eskerleriň garaňkylykda gözden ýitip gidendiklerine sin etdi. Onsoň ol öýüne dolanyp geldi-de, gapyny gulplap penjere tarap ylgady. Elleriniň aýasy derläpdi, ýüregi dürküldeýärdi. Kabil eskerler bilen derwezelere ýetipdi. Onuň derwezeleriň açylmagyny buýrandygyny Rahab eşitdi. Eger Kabil bir salym saklanyp garagullardan soran bolsady, onda Israiller içallaryna meňdeşleriň şäherden çykmandyklaryny bilerdi. Kabil şäher derwezeleriniň arka tarapynda görende Rahab yeňillik bilen demin aldy. Beýleki eskerler hem başlygyň ýyzy bilen gitýärdiler. Olar gündogary Ýardana tarap ugraýardylar. Indi bolsa olar içallaryň derýadan geçip geçişmänkäler olar tutjakdyklaryna ynamly bolup, ellerindäki naýzalar bilen ylgaýardylar. Olaryň ýyzy bilen derwezeler beklediler. Rahab gözlerini ýumyp ýylgyrdy. Ol ýene bir salym garaşdy we Kabylyň öz eskerler bilen daşdadygyny göz ýetirip, bir küýde çakyry, çöregi we hurmadyr narly tebede elini aldy. Ýene de merdivany galdyryp, ýokary galmaga başlady. Üçekde erkekler ümsümdiler. Belki de olar bir ýam uklandyrlar. Getiren nygmatlaryny goýdy-da, üçek boýunça ýörap samanlary aýyrşdyrdy. Rahab olar gorkuzmak islemeýärdi. Eskerler eýam gitdiler. Çykyp bilersiňiz. Uzyn boýly ilkinji bolup ýerinden turdy we Rahaba seretdi. Rahab onuň ünsli bakyşyny duýdy. Bu uzyn boýly Rahabyň göwnünden turýardy. Emma bu ýigit aýalyň ýakynlaşýandygy zerarly gaty tolgunýardy. Tä ýoldaşynyň ýerinden turaryna çenli ol ümsüm oturdy. Biz gıýklyk seslerini eşitdik. Rahab olar köşeşdirjek boldy. Sizi tutjak bolup eskerler şäherden çykdylar diýip Rahab ellerini uzadanda özüniň titreýändigini duýdy. Men size çörekdir çakyr getirdim. Israillaryň aljaranlygy düşendigini Rahab bilýärdi. Çünki Rahab Yerihonyň ýaşaýjysy şeýle de jele baýaldy. Näme üçin olar bu aýala ynanmalydyrlar? Näme üçin özlerini kenganly aýalyň gorandygyny haýran galýan bolsalar gerek. Şeýle de onuň şeýle çaltlyk bilen eskerlerden azat bolandygy we eskerleriň hatda öýü barlamandyklar barada gen galyp oýlanýan bolsalar gerek. Näme üçin bu Israillar jele aýalyň sözlerine ynanmalydyrlar? Emma olar ynanmalydylar. Çünki köpleriň durmuşy hut olara baglydy. Rahab ellerini aşak sallap Israillara seretdi. Bu ýere Hudaýyň size berendigini men bilýärin diýip Rahab aýtdy. Biziň barymyz sizden gorkýandyr. Hemmeler gorkastynda ýaşaýandyrlar. Misirden çykanyňyzda Hudaýyň siziň öňüňizde Duzly deňiziň suwuny guradandygyny biz eşitdik. Ýordan derýasynyň gündogorundaky Amorlaryň Sihon hemde Og diýen iki hanyny siziň bütünleý ýok edendiňizden hem habarymyz bar. Siz olaryň halklaryny dogly gyrdyňyz. Biziň ýüreklerimiziň gorkudan sandıraýandyklary geň zat däldir. Olaryň bu ýere gelmekleriniň nähil wajyplygynyň bardygyny Rahab hiç düşünüp bilmedi. Bu ýeriň özlerini degişlidigini olaryň özleri Rahabdan da gowy bilýärdiler ahyrin. Bir ýam Hudaýyň olara beren ýerine gelip içallyk etmekligiň näme ähmiýeti bar? Olar şüphelendilermi-ki ýa-da olar ruhlanmagy mätäçmikäler? Bolan zatlar eşdenden soň siziň bilen göreşmäge batyrlyk etýän esher ýokdur. Çünki siziň Hudaýyňyz ýokardaky göklerde we aşakdaky ýerde iň beýik Hudaýdyr ahyrin. Rahabyň gözleri göz ýaşlardan doldy. Ýüregi bolsa Hudaýyň taýlan halkynyň bir bölegi bolmaklyk isleginden ýarıljak bolýardy. Doğrudan demin alyp ol ýakynrak geldi de elini uzatdy. Indi bolsa meniň size kömek edenim üçin maňa we meniň maşgalama rahmet etjekdiňizi Hudaýyň adyndan ant içiň. Yeriho ýyklandy. Meniň kakam bilen ejemiň, doganlarym bilen olaryň maşgalalarynyň janlaryny saklajakdyňyzyň anyk alamatyny maňa beriň. Uzyn boýly
Rahava çiňgerilip garap duran ýoldaşyna seretdi. Ay şöhle saçýardy we Rahawyň bu sözlerinden onuň doňup galandygyny görüp bolýardy. Uzyn boýly ýene-de Rahava seretdi we ýigdiň gözlerinde bilesgelçilik we şadýanlyk görünýärdi. Meniň adym Salmon, bu bolsa Epraim. Biziň janymyz siziň howpsuzlygyňyzyň giregi bolar. Rahaw ýeňillik bilen demin aldy we ýüregi minnetdarlykdan doldy. Ondan ol ikinji seredip, onuň özüni alyp barşyna sinetdi. Men razy edip, Epraim Salmona gahar bilen seretdi-de, kepsiz halda aýtdy. Onsoň ýene-de Rahawa seretdi. Eger sen bizi satmasaň, onda Hudaý bu ýeri bize bereninde biz öz wadamyzda durarys. Ruhlanan Rahaw şadýanlyk bilen ýylgyrdy. Ol bu Israillary özüniň we özüne ýakyn bolanlaryň durmuşlaryny anandy. Ol Israillary Hudaýyň adyndan ant içmeklige mejbur etdi. Olar bolsa öz wadalaryny bozup bilmezler. Gudraty güýçli Hudaýa bolan anamlary bu wadan ýerine ýetirmäge olar mejbur eder. Haýyş dip Rahaw üçüň burçlarynda duran ýatsyklary el bilen görkezip aýtdy. Oturuň, amatly ýerleşiň. Siz meniň mehmanymsyňyz. Rahaw näzmatlar hödürlemäge girişdi. Size näme teklip edip bilerin? Mende hurma, bal, kişmişli çörekdir çakyry bar. Hiç zat dip Epraim soğuk jogap berdi. Sag bolun dip Salmon ýoldaşynyň jogabyny mulaýym sıratmaga çalışdy. Rahaw olary üns bilen seretdi. Öz janyny we maşgalasynyň janlaryny halas etmeklige wada berendiklerine seretmezden olar Rahaw bilen gepleşmek islemeýärdiler. Esasında Epraim diýenleri özüni gödeg alyp barýardy. Ol Rahawyň özüni edil daşasyndan çykan bir mörmöjek ýaly duýmaklyga mejbur etdi. Beýle kigit bolsa oňa gizlin bolmadyk bilesgelçilik bilen seretýärdi. Rahaw ýatsykda oturdy-da oňa seretdi. Soraý, sen näme bilmek isleýäň? Ol üns bilen Rahawyň gözlerine seretdi. Nädip sen biziň Hudaýymyza bolan anama geldiň? Ýaş çagymdan başlap men ol barada gürüňler eşderdim. Edil Yerihonyň beýleki ýaşaýjylary kimin? Rahaw gözüni gypdy. Men muny anyk bilýän we beýlekleriň inanmanlarynda näme üçin özümiň inanandygymy düşündirip bilmeýän. Seniň halkyň gorkastyndadyr dip Epraim aýtdy. Derwedeleriň alynda biz bu barada känişdik. Hawa, olar edil her bir basbalçylardan gorkýanlar kimin sizden hem gorkýarlar. Emma ýeňşi siziň Hudaýyňyň berýändigini olar düşünmeýärler. Salmon Rahawa seredende ýigdiň gözleri nur saçýardy. Ol aýalyň bedenine göz gezdirip, edil ony bütünlei gujaklajak ýalydy. Özüniň oňa ýaraýandygyna Rahaw ýeňillik bilen düşünip bilýärdi. Onuň özüne de bu ýigdiň ünsü ýakymlydy. Ol gaty görmege ýigitdi. Epraim bolsa aýaly öz ýerini görkezmäge taýyn duran erkege meňdeýärdi. Seniň öz hudaýlaryň bar. Hiç bir zata peýda bermeýän agaç şekilleri dip Rahaw butlary bolan ýigrenç bilen aýtdy. Iň bolmanda sen olaryň ýekejesini meniň öýümde gördüňmi? Epraimyň özüni erbet duýandygy ma'lum boldy. Aşak düş dip Rahaw merdivany görkezip aýtdy. Tekjan aç, perdeleriň aňyrsyna düşeň aşagyna seret. Islan ýeriňden gözle Epraim. Meniň öýümde sen butlardyr doga tumurlaryň ýekejesini de tapmarsyň. Men bu hudaýlara bolan ynam bir ýam ýetirdim. Näme üçin? Görnüşi ýaly bu ýebrey Rahaw çyndan synamaga niýetlenene meňdeýär. Goý, şeýle de bolsun. Rahaw jogap bermäge taýyndy. Bu butlar meni halas edip bilmediler. Bu zatlar bar ýogy adamyň ýasan zatlardyr. Adamyň bolsa nähili gowşakdan men bilýärin dip Rahaw haş edýän halda ellerini uzatdy. Men siziň halkyňyzyň arasynda ýaşamak isleýän. Epraim ýüzüni çytdy, Salmona seretdi. Salmon bolsa azajyk öňegildi. Biziň kanun boýunça ýaşaýandygymyzy sen bilmelisin. Bu kanunlar bize Hudaýyň özü berendir. Erkekleriň bir-birlerine çaltlyk bilen seredendiklerini Rahaw üns berdi we aýdylanlaryň özüne degişildigini düşündi. Salmon bir salym oýlandy we onsoň ýuwaşça şeýle diýdi. Jelepçilikdir, zynany gadagan etýän kanunlar bardyr. Rahawyň kärini hökm etmeklikde Epraim ýumşak däldi. Jelepçilik gadagandyr. Bu işe baş goşan herkes cezalandyrylmalydyr. Rahaw özüniň penjereden uzalyp beýleki ýüzlerçe erkekleri çağırşýaly, bular hem çağırandygyna ýadyna saldy. Ýüzi gyzyl reňke boýaldy. Rahaw hiç açanda şunyň ýaly özüne bolan ýigrenji duýmandy. Israilleriň şüphelenendiklerine gen galar ýaly däl. Olaryň Rahawyň saçagynyň iýmendikleri we
bir damjada içmändikleri geň zat däl. Rahaw utançdan ýanyp barýardy. Bu durmuş meniň özüm saýlamadım diýip özüni gorajak bolup aýtdy. Heni kijijik gyz kam meni paşa sowgat etdi we men hiç zat diýip bilmedim. Salmonyň ýüzüniň çıtylandygyny görüp Rahaw sakyndy. Onuň nädip jelepçiligi başvurandygynyň sebäbini bilmekdiň näme ähmiýeti bar? Munyň erbetdigini Rahaw ilkinji günden başlap duydy. Onuň kijijik gyz bolup kakatynyň diýenine kulak asmaly bolanynda näme? Öz kärini ençeme ýyllaryň içinde dowam etdirip ol arkaly baýlyk gazanmagyny bu aklap bilermi? Ýok, Rahaw ýüzüni çytyp Ýewreýleriň özüne ünsli seredýändiklerini duýup ýyzyny öwrildi. Biraz köşeşenden soň Rahaw ýene dolara seretdi. Eger jelepçilik Hudaýa ýygranç bolsa, onda men onu taşlaryn. Salmon ýerinden turdy-da üçüň garasyna bardy. Ol uzak wagtlap şähere seretdi we ýene de ýyzyny öwrilip Rahawa seretdi. Bizinde gitmelidirs diýdi. Epraim, biz öz ýumuşymyzy ýerine ýetirendirs. Rahaw birden ýerinden turdy. Indol çaltlyk bilen hereket etmelidigini bilýärdi. Rahaw merdiwan boýunça jaýa düşdi we erkekler hem onuň ýyzyna ýerdiler. Otogdan geçip ol perdäniň gyzyl renkli ýüpini çözdi-de ondy da düşdirdi. Siz derwezelerden çykyp bilmersiňiz. Şu ýüp boýunça penjereden aşak düşüň. Rahaw ýüpü dolady-da penjereye ýakynlaşdy we ýüpü aşak sallady. Penjereden kellesini çykaryp Rahaw diýwar boýunça aşak inýän ýüpe seretdi. Ýüpüň ýere ýetmekligine 10 tirsak galýar. Bu gorkunç däldir diýip Salmon Rahawyň elinden ýüp aldy. Sen birinji diýip ol dostuna seretdi. Epraim penjere çykdy. Duruň diýip Rahaw ýüzlendi. Koguçlara duşmadlygyňyz üçin daglyga tarap gidiň we olar ýyzyna dolanyp gelýän çäler 3 günnäp ol ýerde gizleniň. Soňra öz ýoluňyz bilen gidiberiň. Epraim ýüpü eline aldy-da aşak düşüp başlady. Rahaw diýwardan gaçýan ownuq daşlaryň ýuwaş sesini Epraimyň ýere düşende bolsa dymyk urgy sesini eşitdi. Salmon Rahawa ýüpü tutturdy-da penjere çykdy. Rahaw, maňa gulak as. Eger şu gyzyl ýüp biziň üçin bellik hökmünde seniň penjerеңden asylgyl tursa, diňe şonda biz sen halas etjekdigimize wada berip bilýändiris. Maşgalaň ähli agzalary, kakyň, ejeň, doganlaryň we garyndaşlaryň bar seniň öýüňe üşmeli bolarlar. Eger olar köçät çyksalar, onda öldürirlerler. Biz bolsa öz wadamyzdan azatdyryz. Emma seniň öýündäkileriň barynyň diri galjakdyklaryny biz saňa wada berýäris. Hiç kimse de elde girmez. Minnetdarlykdan dolan Rahaw aglamazlyk üçin dodaklaryny dişleýärdi. Salmon eýýam aşak düşmäge girişipdi we ýene de bir gezek Rahawa seretip şeýledidi. Emma sen bize satsaň, onda biz öz wadamyzdan azatdyryz. Men siziň şertleriňizi kabul etýärin diýip Rahaw jogap berdi. Salmonyň gözleriniň garaýşy çaltlyk bilen ütkedi. Olarda mehr peýda boldy. Ol ýüp aşak goýberdi-de eliniň aýasyny Rahawyň kellesine degirdi. Rahawyň ýüregi tas saklanypdy we özüni Salmon okşajak bolýarmy diýip oýlady. Gorkma, men seniň ýyzyňdan gelerin. Men garaşaryn. Salmon onu goýberip ýüpden ýapyşdy. Men saklar ýaly seniň güýjüň ýetermika? Rahaw ýylgyrdy. Güýçli bolmaly bolaryn. Rahaw bar güýji bilen synanşdy. Indi saklap biljek däl diýe selendi. Özünde bir ýerden güýjüň gelendigini aňlady. Salmon ýüp goýberende Rahaw penjereden aşak seretdi. Olaryň ikisi de gün penjeräniň aşagynda durdular. Epraim serasaplyk bilen daş törege göz aýlady. Salmon bolsa Rahawa ýylgyrdy-da elini bulaýlady. Rahaw hem olary howlukdyryp jogap edip elini bulaýlady. Daglara tarap gitýän ýola düşenlerinde bolsa Rahaw ýylgyrdy. 3-nji bab. Salmon bilen Epraim daglara tarap gitýärdiler. Kijijik çeşmäniň boýunda saklananlarynda bir ýam gün ýaşypdy. Olar ikisi de diýerlerine çöküp çeşmeden içýärdiler. Epraim çeşmeden bir näçe balyk tutdy-da ot ýakyp duran Salmona atdy. Salmon bolsa olar arasalady-da taýakdan geçirip otda bişirdi. Ol hiç açan manadan başga hiç zat iýmendi we balyk onuň üçin gyzykly we ýakynly boldy. Ýyp doýanlaryndan soň olar geçilerini suwa ýakmaga gelýän Kengan çopanyny gördüler. Emma daşar ýurtly ikisini görüp ol geçilerini günwa tara wäkitdi. Nä tamşylardan gorkýar diýip Epraim aýtdy. Hudaýyň gorkusy bütün ýer ýüzünde.
Ahirinde ýadawlyk olary yendi. Salmon olaryň ýumşak halsynyň üstünde uzalyp ýatdy. Gözleri yumulup barýardy. Tizary biziň göçegişligimiz tamamlanar. Ol ýeriň goý ýsynyň uldan dem aldy. Mawa asmanda bulut owlajyklar peýda boldy. Ey Taňrym, sen bizi öýmüzi, biziň üçin taýýarlan ýurduňy eltýän. Bu seniň biziň üçin sowgadyňdyr. Onu eýelemekligi bize güýç ber. Gözlerini yumup Salmon akýan suwlaryň owadyna uqawatdy. Onuň düşüne penjereden seredip duran bir owadan aýal giripdir. Onuň şargary burum-burum ajaýyp saçlary şemala ýelpildeýärdi. Ertesi gün kabil bilen esgerleriň dolanyp gelenliklerini Rahaw gördi. Derwezeler heniz açykdy. Heniz gaty daşda kalar, olaryň koguçlarynyň hiç ýeli üstünlige eýe bolmandyklaryny aňyp bolýardy. Esgerler ýadaw we kepsiz görünýärdiler. Özüni kabylyň görmezligi üçin Rahaw penjereden daşlaşdy. Rahaw jogap bermedi. Özüni rahat goýup, aýdan sözlerini kabyl şüphastyna goýmaz. Ýa-da özüniň jemgyýetinde rahatlanma gözlemez diýip Rahaw umyd etýärdi. Rahaw onu görmek islemeýärdi. Paşaň dünýäni çagyrypdy we Rahaw esgerleri aýdanlaryny sözme-söz gaýtalapdy. Paşaň inanypdy. Şunuň bilen bary guturupdy. Giç akşamda kabyl gapyny kakanda Rahaw tolgunýandygyny görkezmezlige synanyşyp oňa gapyny açdy. Onuň paşanyň buyrugy bilen dälde öz islegi bilen gelendigine dogul göz ýetirip, Rahaw özüni erwet duýýandygyny aýdyp, onu ýzyna goýberdi. Rahaw onu aldamady. Ol dogurdanam özüni erwet duýýardy. Kabyl sebäpli, özüniň alyp barýan durmuşy sebäpli ol özüni erwet duýýardy. Bu şäheriň ähli ýaşaýjylary özleriniň goppamsylygy we tekebbirligi zerarly öljekdikleri üçin hem Rahaw özüni erwet duýýardy. Olaryň ölümlerine Rahaw şatlanmaýardy, emma olardan daş durýardy. Ol öz otogunda gizlenip, halas bolmaklyga garaşyp, penjereniň ýanynda durmak isleýärdi. Ýöne halas etmeklik üçin ýene başgalar hem bardy. Ýene bir gece geçdi. 3-nji gün Rahaw öýünden çykdy-da, söwda etmeklik üçin bazara tarap ýola düşdi. Kakasynyň şol ýerde boljakdygyny ol bilýärdi. Kakasy bazarda kakadylan hurma, kişmiş we däne satýardy. Rahaw kakasynyň ýanyna gelende ol gyzyna ýylgyrdy-da, öňündäki satyja tarap öwrildi. Rahawyň ýüregi ýylady. Rahawyň kabul eden kararlarynda kakas hiç açanda gyzyna käýemeýärdi. Bir döwüm çörek üçin qadan jetjek bolup, kakas hemişe kemsitmelere duçar bolýardy. Şonuň üçin hem ol gyzyna gowy düşündirýärdi we onu güýçli söýýärdi. Paşa Rahaw ýanyna çagyranda onuň ejesinde uly umytlar peýda bolupdy. Ejes gyzynyň owadanlygynyň güýjüne ynamlydy. Rahaw bolsa beýle bolgusyz pikiri oňlamaýardy. Erkekler hemişelik däldirler. Esasan da adawryl erkekler. Şonuň üçin hem Rahaw paşa bilen özüniň gatnaşygy uzaga çeker dip oýlamandy. Paşanyň hyzmatynda özüne orun tapanyny çenni uzak bolmak wajypdy. Öz arzuwyna yetmeklik Rahaw'a başardypdy. Indi onuň hemişelik girdeç çeşmesi bardy. Garyndaşlarynyň goppamsylyga ruhsat berende hatda Rahaw olara matdy taýdan kömek hem et bilýärdi. Rahaw paşanyň ýatalgysyna girende ne kakasy ne de doganlary on hökmetdiler. Köşkü taşlamaly bolanda bolsa olaryň Rahaw'a göwnleri agramady. Özüniň garaşsyz bolup ýaşawam kakas we doganlaryndan hem köp kazanç edip bilenni suud edenni deňeç. Olar Rahaw'a gaýgyly, sabyrlylyk bilen gatnaşyk etdiler. Olar mätäç bolanlarynda Rahaw olara pul kömegini edip bilýärdi. Özüniň ýaranlaryndan alýan sowgatlaryny, ejesini, gyzçygilerini we gelnejelerini de ýetirilmegi barada alad ederdi. Rahaw'yň goppamsylygy ýa-da özüni borçly hasaplan üçin däldi, diňe olar söýýänligi üçin edýärdi. Täze gün saňa näme täzelik getirdi gyzym? Ol umyt getirdi kaka. Umyt bu gatygy, gel, garry bilen otur. Soňky günlerde eşden täzelikleriňden gurrun ber. Ol iksan kursy tapdy-da, olaryň birinde öz oturdy, beýlekinde bolsa Rahaw'yň oturmagyny teklip etdi. Rahaw kakasynyň aýagyny okalaýandygyna üns berdi. Agyr işleriň ýyllary özleri barada gurrun berýärdiler. Şu gün bolsa onuň aýaklary
gaty agrayan bolmak ahmal. Emma ol bu arada aýtmaklyk halamaýardy. Ejem nähili, oňot gelinleriniň zygyr işlap oturanlaryny deňeç, ejeň agtyklary bilen oturýar. Doganlarym nähili, galady işleýärler. Kakasynyň aýaklaryny okalap, agyrdan ýüzüni çıtandygyna gen galasy ýok. Sen ýene-de hurma gaşlaryna çykypsyň. Onuň başga saýlawy barmy dahyryň? Paşa galada berkitmeler gurmaklygy Rahabyň doganlaryna buýurupdy. Indi bolsa bu garrygoja ogullarynyň işlerini öz ýerine ýetirmelidi. Kaky, henizin boynuň döwmändiň üçin bagtyň gelipdir. Ogullarym maňa däldi, paşa üçin peýt aldyrlar. Ol iň beýik berkitmeler gurup biler. Emma olar oňa kömek etmez. Kakaz aýaklaryny okalamagyn besetdirip, başyny galdyrdy. Israiller şittimde saklanıpdyrlar. Uzak wagtlap däl. Ýok, Hudaý olara bu ýer birýän berendir. Goja gyzynyň ýüzüne bakyp, tiz-tiz gözüni gypýardy. Birnäçe gün odal şäherde Israil içallarynyň bolandyklaryny eşitdim. Häzir olar eýýäm öz düşelgelerinde bolmaklar ahmal. Kakasynyň gözleri gorkudan doldy. Olaryň gaçmaklaryna sen kömek etdiňmi? Rahab öňe egildi de kakasynyň haldan gaçan ellerinden tutdy. Kaka, men dogry aýdjan, diňe bir zat bolup biler we men onuň nämedigini de bilýändirin. Emma bu barada men şu ýerde aýdyp bilmeýärin. Öýe gidişin meniň ýanyma gel. Men maşgalamyz üçin hoş habar aýdyryn. Ony bellemeklik hukmandyr. Kakasynyň elleri sowady we gyzynyň gözlerini göni seretdi. Sen näme etdiň? Eger biz wadan ýerine ýetirsek, onda men biziň halas bolmaklygymyzyň ýoluny tapdym. Agşam gel, men saňa baryny gurrun bererin. Olar şähere çozarlarmy? Hawa kaka, olar on ýumrarlar dip Rahab ýerinden turdy da kakasyny okşamaklyk üçin aşağı geldi. Emma biziň halas bolmaklygymyz golaydyr. Kakasy ýany bilen ogullaryny hem getirdi. Rahab olar gyzgyn garşy aldy we saçak başynda oturdy. Çakyr goýdy da iýmekligi teklip etdi. Men aş däl dip dogan Müsür jogap berdi. Bizi çağırıpsyň dip kakam aýtdy. Iýmit gurruna päsgel berýän däldir. Israiller Ýordanyň aňyrsynda duranlarynda nädip işden açyk bolup bilsin. Gorkan we gaharlanan kiçi dogan ýogap Rahaba çiňerlip seretýärdi. Seniň Israil içallar kabul edendiň kakam aýtdy. Özüniň we biziň janymyz howp astyna salar ýaly sen näme beýletmäge mejbur etdi. Eger paşa bilse, olaryň meniň öýümde bolandyklaryny paşa bilýär dip Rahab aýtdy da üç erkekleriň-de ýüzleriniň bir wagtda agarandyklaryna üns berdi. Olaryň ýyzlaryndan paşa öz adamlaryny goýberdi. Emma men şol daşar ýurtly adamlar birýem şäherden çykdylar dip aýtdym. Onda şol Israiller Ýordandan geçip ýetişen bolsalar gerek dip Müsür aýtdy. Eger olar tutan bolsadylar, onda olaryň kelleleri birýem galanyň diwarlaryndan asylgy durardylar. Rahab ýylgyrdy. Olar tutup bilmediler, çünki men olary üçekde gizledim. Sen näme dip kakas zordan gepledi. Men olar gizledim we olaryň ýüp bilen pencereden aşak düşmeklerine kömek berdim. Onsoňam olaryň daglarda 3 günläp gizlenmeklerini we diňe şondan soň Ýordandan geçmeklerini maslahat berdim. Kakas we doganlar Rahaba çiňerlip seredip durdular. Müsür böküp aýagyna galdy. Ey Hudaýlar, sen näme etdiň? Ýogap bolsa umytsızlyk bilen kellesini tutdy. Seniň dönüklüğün üçin biziň barymyz ölürüz. Men ýöne ýaşaýyş teklip etýän tarapy saýladym dip Rahab aýtdy. Ýaşaýyş diýende Müsür gaharyndan gyzardy. Sen näme diýäniňi düşünýämiň? Biz näme? Bizde saýlap bolmazmy? Rahab gaharyny saklady. Ol maşgalasyna gatykän kömek etýärdi. Müsürüň bolsa onu günäkärlemäge haky barmy näme? Ine hut şonuň üçin hem men sizi çağırdım dip Rahab şeraply küýdäni taçaň ortasynda goýdy da olaryň ýanynda oturdy. Kaka, birnäçe ýyl mundan ozal golaýdak tokoýlukda sen Israil içalsyna dugşupdyň. Onuň gözünde ýene-de dolanyp gelmekligiň berk çözgüdini okandyň aýdypdyň. Olar dolanyp geldiler de ýeňildiler. Hawa, emma olar şonda öz hudaýlarynyň sandygyny ýanlary bilen getirmändiler. Sen maňa şeýle gurrun beren dälmidiň? Hawa dip kakasy geçmişi ýatlap ýüzüni çytdy. Musa dünýäden ötüpdir dip men eşitdim dip Müsür aşağı oturdy. Munyň ähmiýeti bar dip oýlaýarsyňmy? Özüniň içallary bilen eden şertnamasynyň halas bolmaklygyň ýeke-tek mümkinçiligidigini olara düşündirmegi Rahab berk çözüpdi.
beýikdi. Özüniň bütün beýikligine seretmezden Musa bar ýogy adamdy. Emma bu halk ähli zady yaradan Hudaýyň goragy astyndadyr. Olar birinji gezek bu ýere dağ eteklerinde dağdan bir toppak ogrular kimin girdiler. Olar yeňildiler, çünki olaryň Hudaý olar bilen däldi. Emma bu gezek bolsa ol öz halky bilendir. Derýanyň aňry tarapynda Israillaryň täze neslidir. Olar öz Hudaýlarynyň buyruguna garaşýandyrlar. Müsür, sesiň beset, saňa diýýänlerime kulak goý. Wagty gelende Israillar Ýordandan geçerler we bizi yeňerler. Olar Yerihon alyp bilmezler diýip Müsür çakyrly käsen galdyryp aýtdy. Men berkitmelerde geçen dol ay wagtyndan bäri işleýärin. Biziň galamyzyň diwarlarynyň nähil beýik we galyňlykdadygyny özüň bilýärsiň. Hiç bir goşun geçip bilmez. Sen magtanýarsyň, emma muňa seretmezden gözleriňde korku görýärin. Rahab onuň gazaply bakışyndan korkmady. Deňizler bölmekligi ygtyar bolan Hudaý üçin bu diwarlar böwet bolup bilermi? Bu gurrunlar biziň barymyz eşitdik. Hudaý Müsiri 10 jezalar bilen jezalandyrdy. Ol Musanyň agyzy bilen öz halkyna gepledi we halk kulçulukdan azat boldy. Hudaý duzly deňizi ikä böldi we Israillar gowy ýer boýunça ýörep geçdiler. Siz şeýle gudrat barada eşitdiňizmi? Hakyky we ýeketäk Hudaý oldur. Siz muňa düşünmelisiňiz. Özümiň eşiten her bir täzeliklerimi men size habar bererdim. Israilyň Hudaý baradaky bu gurrunlar barada oýlanyň. Siziň pikiriňizçe biziň halkymyz näme üçin gorkastynda titreýändir? Siz hem olaryň arasynda, emma bu biziň ýerimizdir diýip ýogap seslendi. Bu ýere olaryň haklary ýokdur. Bu şäheri biz dikeldendiris. Biz baglar ekip jaýlar salandyris. Bu diwarlaryň arkasynda ösýän hurma gaçlaryndan biziň kakamyz, ondan kakamyzyň kakasy hurma ýygnandyr. Olaryň baryny Rahab silkelemek isledi. Bu ýer bagallara degşildir öýdüp, biz şu wagtda çenni olary çokunup geldik. Emma bu ýer şol Hudaýa degşilidir we ol muny izine aljakdyr diýip Rahab diýdi. Özümiziň ellerimiz bilen ýasan butlarymyza gurbanlyk getirenimiz bilen gutular söýtýärsiňizmi? Tebigatyň üstünde olaryň ygtyarlyklar barmy? Diýip Rahab bulara bolan ýigrenç bilen güldi. Olar bary ýogy taş ýa-da agaç şekillerdedir. Rahab elleri bilen ýer ýumruklady. Indi bolsa hakyky hojaýyn özüni görkezir. Bu ýer Israillaryň Hudaýyna tegişlidir. Hurma agaçlary, dağdan agaçlary we üzümçülükler şol Hudaýa tegişlidir. Bal etýän bal arlary da onuňkydyr. Müsür gyran çekirtkeler de onuňkydyr. Hemme zat oňa tegişlidir. Ol bu ýeri, ondaky bar zatlary özüniň saýlanyna berip bilýändir. Hawa ol derýanyň aňyrsyndaky şitdemde düşleýän halky saýlady. Bir salym bütünlei ümsümlik hökm sürdi. Kakaz Rahaba seretdi. Ol kakazynyň sandıraýandygyny gördi. Şu täzeligi aýtmak üçin sen bizi çağırdyňmy? Hawa, indi bolsa biz bütün maşgalamyzy ýygnap bayramçylyk etmelidir diýip ýogap gaharly gülümjirap aýtdy. Biz çakyra zäher goşarysda Israillaryň gyljyndan ýa-da naýdasyndan agyr ölüm bilen ölmekden gaçarys. Batyrgaý sözler diýip Müsir ýigrenç bilen aýtdy. Biz diýir galarys diýip Rahab aýtdy. Müsir özüniň çakyrly käsesini galdyrdy. Nädip? Israillar hiç kimi de diýir galdyrýan däldirler. Men içallaryň gaçmaklaryna kömek etdim we bütün goşunyň şähere hüjüm edeninde olar bize rehim etmeklerini wada berdiler. Sen de olary inandyňmy? Diýip Müsir sorady. Olaryň ähli janyň gyrýandyklaryny hemmeler bilýändirler. Olar muňa ant içdiler. Ant onu berýän adamdan oňat däldir. Rahab kellesini silkdi. Dogonjugum, adamlar barada men senden kän bilýändirin. Men ýaşlygymdan erkekler bilen iş talşýandyryn. Şeýdibem, sen bizi masgaraladyň. Kakas ýer ýumruklady. Müsir, dogonyňa kulak as. Ol senden uludur we bu dünýä biziň barymyzdan ol gowy düşünýändir. Müsir ýüzüni çytdy, kellesini aşak sallady. Olar daşar ýurtly adamlar ahyryň diýip kakas ýüzlendi. Näme üçin sen olara inandyň? Olaryň Hudaýyň adyndan ant içmeklerini soradym we olar ant içdiler. Haýsy bir adam Hudaýyň öňünde içen antyndan ýüz döndürer. Eger olar öz sözlerinde durmasalar, onda öz Hudaýynyň öňünde jogap bermeli bolarlar. Mundan bize yeňil bolmaz diýip henidem nägelelik bilen ýogap aýtdy. Biz barbyr ölü bolarys. Rahab aşağı geldi de
elinde ogonyň elini aýasyna goýdy. Näme ynanjakdyňy sen çözmelisin. Sen bary ýogy adam bolan Yeriko paşasyna ynanyp bilersiň, ýa-da sen şahalaryň şahy bolan Israil Hudaýyna ynanyp bilersiň. Dogrusyny aýtsam, men içali bolup gelen erkekleri tanamaýaryn we men olaryň Hudaý hakda diňe gurrunlar eşitdim. Emma men eşitenlerime ynanýaryn. Her gezek ol Hudaý barada eşitenimde meniň ynam berkedi. Men muny aňsatlyk bilen düşündirip bilmeýäryn. Emma men onuň Hudaýdygyny, hakyky Hudaýdygyny bilýäryn. Men bu Hudaýa ynanyp, oňa bil baglamaklyk çözdüm, diýip Rahab başyny dik tutup erkeklere seretdi. Siziň özüňiz saýlamalysyňyz, ýaşaýyş ýa-da ölüm. Biz ýaşaýyşy saýlaýandyrys diýip Kakat hemmeler üçin jogap berdi. Biziň diňe bir umydymyz bardyr, diýip Rahab aýtdy. Bu da Israiliň Hudaýyna bolan umytdyr diýeninde Rahabyň ýüregi şatlykdan doldy. Biz uzak wagt üçin azyk ýygnamalydyr. Israiller bizi halas etmekler üçin gelenlerinde biz olar boş ellerimiz bilen garşy almaly däldiris. Kaka, bazarda kän satma, meniň öýüme däne, kişmiş we hurma getir. Gabaw döwründe bizde iýmit we geljek üçin bolsa sowgat bolar ýaly, men olar saklaryn. Şeýle diýip Rahab otoň uzakdaky burçyn görkezdi. Su üçin men uly küýdeler satyn aldym we olar doldurmaklyk üçin günde çeşme gatnaýan. Goý hemmelere yeterli bolar ýaly, gyjygilerim su meşklerini getirsinler. Rahab ýerinden turdy da penjere golay baryp çöle seretdi. Biz taýýarlanmalydyryz. Zatlaryňyz ýygynaň we islendik wagt ýanlaryňyz bilen alyp bileriňiz ýaly edip goýuň. Oýa boluň we yaraglaryňyz taýyn edip goýuň. Israilleriň derýadan geçenleri dessine aýallaryňyz we çagalaryňyz alyňdy, meniň öýüme geliň. Wagtyňyzy ýitirmäň. Biz şäheriň ýaşaýjylaryndan aýrylmalydyryz. Çünki olary ölüm möhür basylandyr. Öýümde bolanlaryň diri galjakdyklaryny Hudaýyň halkyndan bolan ikisi maňa wada berdiler. Öýümden daşarda bolanlar bolsa ölerler. Kakat ýene-de ýer ýumruklady. Bu diýwarda gör näçe penjere bardyr. Seniň öýüňi Israiller näde beýleklerden tapawutlandyrarlar. Olar bizi şu bellik arkaly bilerler we ölüm bize deňmen geçer. Rahab, biz 20 kişidiriz. Sen biziň hemmämiz üçin yer we iýmit tap bilersiňmi? Ey Müsür, sen kän zadyň aladasyny edýäň? Sen özüň nirede ýatyp, näme iýjekdiň aladasyny edýäň? Ýöne, diňe bir zat wajypdyr. Israilleriň bize beren görkezmelerini ýerine ýetirmelidiriz. Eger ýaşamak isleýän bolsaň, onda amanatlaryň ýygnady meniň öýüme geldi. Rahab ýylgyrdy. Galagoplukda ýanyň bilen beş maty we çagalaryň getirmek ýadyňdan çykaraýmagyn. 3 gün geçenden soň Salmon bilen Efraim dağlar taşladylar we Ýordandan geçdiler. Amor geyimlerini aýryp, özüniň kini geyindiler we Şittime çenne galan ýoly ylgap geçdiler. Şittimde olar Ýeşua bilen Kalebi tapdylar. Hudaý, bu ýer bize hiç bir şüphesiz berýändir diýip Efraim zordan demin alyp aýtdy. Çünki şäheriň ähli ýaşaýjylary bizden gaty gorkýarlar. Köşeşiň we dinjiňiz alyň. Olaryň oda ýakynrak oturmaklaryny teklip edip, Ýeşua olara başynyrdy. Özüne aýdylanlaryň hiç zady ütgetmeýän ýaly Ýeşua öňküsi ýaly rahatdy. Salmon gaty tolgunýardy. Ol bütün düşelge boýunça ylgap bilýänleriň baryny söweşe taýýarlanyp duranlary gıygırmaga taýyndy. Ýurt biziňkidir. Onuň baýlyklary bolsa ähli umytlaryndan da artykdyr. Hudaý wadasynda durdy. Hudaýyň gudratynyň öňünde kenganlaryň ýürekleri gorkudan doludyr. Yerihony jele aýal muny bize gurrun berdi diýip Efraim zordan demin alyp gıygyrýardy. Jele aýal Efraimyň Rahab barada şeýle diýeni Salmona yaramady. Hudaýa bolan berk ynam Ýeşua bilen Kalebi saýlanan halkyň içinden tapawutlandyrýar diýip Salmon hemişe hasaplaýardy. Emma Rahabyň jemgyýetinde bolan bir akşam onuň şuňa düşünmekligine ýeterlik boldy. Hudaý öz tarapyndan saýlanan her bir adamyň ýüreginde öz adyny möhürledi. Hatda kenganly jele aýal bilen hem şeýledir. Ýordanyň aňyrsyndaky garaňkylykda özge milletleriň şäherinde biýawray bir aýal ýaşaýardy we ol hiç açanda Hudaýyň täsinliklerini görmedi. Mannadan datyp görmedi. Hudaýyň kanunundan ýekejede söz eşitmedi. Muňa seretmezden onuň ynam şeýle bir güýçli dibelin, hatda
ol özüniň şäherini we halkyny gyrmaga gelenler garşy alyp olar gorady. Siziň Hudaýyňyz ýokardaky göklerde we aşakdaky ýerde iň beýik Hudaýdyr diýip ol Rahab aýtdy. Ol aýalyň ady Rahabdy diýip Salmon hormatly esherlere aýtdy. Ol şäher diwarlaryndaky penjeresinden bizi çağırdy. Onsoň derwezeleriň alynda garşy alyp öz öýüne getirdi. Esherler gelip ýetişmänkä ol bizi üçekde gizledi. Esherlere bolsa biziň bir ýam şäherden gidendigimizi aýtdy. Efraim hem Rahabyň goragynda durdy. Esherler onuň ýalan sözlerine inanyp ýeliň izinden kowdular. Ol aýal bizi mehmansöýürlik bilen kabul etdi. Bizi ugradanda bolsa daglarda 3 güniň dowamynda gizlenmegimizi maslahat berdi. Diňe şondan soň habarymyzy ýetirmeklik üçin izimize gidip bilýändigimizi aýtdy. Bu ýeri Hudaýyň bize berendigini ol aýal aýtdy. Ol şeýle diýdi: "Siziň Hudaýyňyz ýokardaky göklerde we aşakdaky ýerde iň beýik Hudaýdyr" diýdi. Onsoň ol özüni we maşgalasyny biziň halas etmegimize Hudaýyň öňünde ant içirdi. Ýeşuanyň gözleri biraz kiçeldi. "Size ant içdiňizmi?" Salmon özüniň maňlaýynyň derländigini duýdy. Belki de ol kulak asmazlyk edip Hudaýyň kanunyny bozandyr. "Hawa jenabym, bize ant içdik" diýip Salmon zordan demin aldy. "Eger biz nä dogry eden bolsak, onda Hudaýyň ol aýaly jezalandyrman, menden soramagyny haýyş edýän. Ol aýalyň öýünde bolanlaryň hemmesiniň rehim ediljekdigini biz Hudaýymyz Taňrynyň öňünde wada berdik. Goý şeýle de bolsun" diýip Ýeşua jogap berdi. Salmon ýeňillik bilen demin aldy. Onuň öýüni beýlekleriň arasynda nädip tanarys diýip Kaleb sorady. Salmon taýýarlyk bilen oňa jogap berdi. "Biz onuň öýüni görkezýän alamat barada gürleşdik. Biziň gaçmaklygymyza kömek edip, ol bizi gyzyl ýüp bilen aşak düşürdi. Şol ýüpi penjeresinde daňyp goýmaklygy barada biz Rahab bilen şertleşdik. Onu görmek aňsat bolar." Ýeşua ýerinden turdy. "Hudaý özüne degişli bolanlar saklar. Hudaýyň ady mübarek bolsun" diýip Salmon ýeňillik bilen jogap berdi. Kaleb şahany oda taşlady we ýüzlerçe uçgunlar ýokary göterildi. Ellerini birleşdirip ol üns bilen oda seretýärdi. Ýeşua özüniň köne dostuna seretdi-de odyň daşyndan aýlanyp Salmonyň ýanyna bardy we elini onuň egnine goýdy. "Sen Efraim bilen şol aýal we onuň maşgalasy barada aladalanmaly bolarsyň. Hudaý meniň bilen daňdan gürleşdi we men onuň tawşyryklaryny tireleriň ýolbaşçylaryna ýetirdim. Siz olary häzir eşdersiňiz. Biz 3 günden soň Ýordandan geçeriz. Taýýarlanyň." Efraim daşlaşyp barýan Ýeşuanyň izinden seredip galdy. "Biziň eden işimiziň hiç hil peýdasy bolmady. Hatda biziň maglumatlarymyzy dinlemän ol bir ýam näme etmelidigini çözdü." Kaleb şahan döwdi. Hudaýyň ýollaryny ýa-da onuň öz halkynyň üstünden goýan hyzmatkarlarynyň hereketlerini hiç açan şüphe astynda goýma diýip ol ilki Efraima, onsoň esa Salmona seretdi. Ýeşua bary ýogy Hudaýyň elindäki guruldyr. Salmon Efraimyň gaýgysyny paýlaşmady. Özlerine tawşyrylan ýumuşyň olary şöhrat getirmändigini Salmon öýkelemedi. Özlerine ynamly bolup Ýeşuanyň Yeriko şäherine ikisini goýberendigine Salmon begenýärdi. Özleriniň gelip ýetişmänkä Hudaýyň oňa ýüzlenendiginiň hem Salmon üçin hiç hili manysy ýokdy. Hudaý olaryň maglumatlaryny mätäşdimi? Olar Yeriko şäherine başga maksat bilen iýerlenemeňde ýadylar we bu maksady Hudaýyň özünden başga hiç kim bilmeýärdi. Belki de Hudaý olaryň Rahaby tapyp, onuň üçin halas bolmaklyk ýoluny açmaklary üçin iýerendir. Kaleb olaryň ikisine de seretdi. Şol aýal üçin jogapkärçilik kim öz üstüne aljak? "Men" diýip Salmon badawat jogap berdi. Kalebiň gözleri garaldy. "Asyrlar boýy pataly bol meniň doganym" diýip Efraim Salmona ýüzlendi. "Jelep aýalyň jemgyýetinde bolanym Kalebe düşündirmeli bolsam, bu meniň üçin gaty kyn bolardy" diýip ol Salmonyň egnine kakdy. "Efraim, doganlaryň saňa sabyrsyzlyk bilen garaşýandyklaryny men berk ynamlydyryn" diýip Kaleb gadap bilen aýtdy. "Ýigitiň şadýanlygy ýitirim boldy. Hawa jenabym." Ol duýdansyzlyk bilen Salmona seretdi-de garyndaşlarynyň ýanyna algady. Kalebiň öz pikirini aýdanna çenni Salmon garaşyp durdy. Musanyň ölümünden soň Salmonyň hormat goýan Ýeşua ýaly başga adam ýokdy. Ýeşua Yahuda tiresiniň ýaşulsy. Kaleb Müsriň gulçulygyndan çykanlaryň arasyndan Hudaýa wepaly diýip atlandyrylanlaryň ikileriniň biridi. Goja kellesini galdyrdy-da
Sinayan ýaly edip ýigide seretdi. Ol aýal özge milletdendir. Beýleki halklardan bolan aýallar baradaky duýdurşlary sen bilýänsiň. Ol biziň birimiz bolmaklygy isleýär. Salmon Kalebiň ruhlandyrmagyna mätäşdi. Ol kän pikirlendi we özüniň rahaba bolan duýgulary hakda dogrusyny aýdyp Kalebden maslahat soramaklygy çözdü. Men ol aýaly çadyrma eltmek isleýän. Oglum, her zadyň öz wagty bardyr. Şeýle çözgütler bilen howlukmagyň geregi ýokdur. Salmon onuň garaýşy bilen duşdy. Muny şu wagt maslahatlaşmak gowudur diýip oýlaýan. Ol aýalyň gaty owadan bolmak ahmal diýip Kaleb jogapdan gaşşak bolup aýtdy. Salmon öz ýüzünde gyzyl reňkiň peýda bolandygyny duýdy. Goja bolsa güldi. Sen edilki çoğlan ýaly gyzardyň. Gazap Salmony batyrgylyk bilen geplemäge mejbur etdi. Men 26 ýaşymda we men şu wagtda çenni aýallyga alarym ýaly aýaly duşmadym. Kaleb kellesini ýaýkady. Onuň sözlerinde gahar we öýk eşdildi. Ine hemişe şeýle de bolýandyr Salmon. Hemişe özge milletleriň but paraz aýallary biziň erkekleri Hudaýdan daşlaşdyrýandyr. Raha but paraz däldir. Ol kenganly. Ol aýalda meniň kakam bilen ejemden hem artyk ynam bardyr. Emma gel öňünçe ähli näsazlyklara seredeliň. Ol menden uly we jelepçilik bilen çöregini gazanýandyr. Kalebiň gözleri ulaldy. Sen şeýle aýaly aýallyga saýlamaklygy çözdüňmi? Raha seýrek duş gelýän aýaldyr. Seýrek duş gelýän ol öz ynamyny işi bilen suwd etdi. Kaleb taýak bilen oduň közlerini çokolaşdyrdy. Belki-de ol öz hamyny halas etjek bolup öz halkyny satan başarjan ağlawçydyr. Onuň halky kim? Salmonyň sözlerini kulak asasy gelmeýän ýaly edip Kaleb ellerini bulaýlady. Emma Salmon çözgütlilik bilen Rahabyň goragynda durdy. Biz Hudaýyň erkin ýerine ýetirmelidiriz. Bir wagtlar siz Ýeşua kiňiz maňa şu zatlary öwretdiňiz. Hut şunu da men isleýän. Hudaýyň erkini düşünmeklik, Hudaýyň bu aýal üçin näme niýetiniň bardygyny bilmeklige maňa kömek et. Kaleb hayallyk bilen demin aldy da maňlaýyny süpürdi. Ýeşua bir ýam tawşyryk berdi ahyryň. Sen bu aýalyň we onuň bilen bolanlaryň howpsuzlygy üçin alad edersiň. Eger sen isleseň onda seniň basfalçy halkyňa görä ol aýal saňa degişli bolar. Salmonyň ýüregi çal turýardy. Kalebiň sözleriniň sowukdygyna seretmezden ol özüni edil gymmat baha sowgada eýe bolan ýaly duýardy. Kaleb ellerini aşak sallady da çynnaky Salmona seretdi. Sen bu aýaly we onuň garyndaşlaryny düşelgeden daşda galdyrarsyň. Belki-de ol öz ýoluna gitmek isler we özü bilen maşgalasyny da äkider. Ol biziň birimiz bolmak isler. Näme üçin sen beýle ynamlysyň? Salmon başyny sallady da pikirlenip bir salymdan soň jogap berdi. Men onuň gözlerini gördüm. Men onuň sesini eşitdim. Salmon özü ýaly Kalebiň hem Rahaba ynanmagyny isledi. Hudaý bizi azat edeninde biz gullar dälmedik. Şu aýaly tapmaklygymyz üçin men bilen Efraimy Hudaýyň Yeriho şäherine iýerendigine ynanýaryn. Biziň maglumatlar bilen gelmezmizden uzal Hudaýyň Ýeşua bilen gepleşendigini gözüňde tutmasak, onda meniň pikirimçe bu bolup biljek ýekatak düşündirişdir. Hudaýyň bizi Müsürleriň elinden halas ediş ýaly bu aýaly hem ol kenganlaryň yamanlyklaryndan halas etjekdir. Salmon, Hudaýyň sözlerini özüňden goşmazyň ýaly seresap bol. Sen öz ýüreg islegiň dälde Hudaýyň erkin ýerine ýetirmelisin. Meniň döwrümiň adamlary öz ýollary bilen gitmekligi çözüpdirler we olaryň bary çölde ýogaldylar. Men hemişe Hudaýyň erki barada ýatlaýan. Çağalygymdan sen maňa hakykat öwretdiň we beren sapaklaryň iş ýüzünde tasdiklatdyň. Bir zat maňa hemişe aýandy. Biziň gazanandygymyz ýa-da münasip bolandygymyz üçin Hudaý bize azatlyk bermedi. Hudaý bizi özüniň beýik rehimi bilen halas etdi diýip Salmon elini uzatdy. Kim oňa degişli bolmakla küýseýän bolsa, Hudaý oňa özüniň rehimdarlygyny uzatmazmy ahyryn. Bu küýsegi men Rahabda gördüm. Men muny onuň sesinden eşitdim. Ol biziň Hudaýymyzyň hakyky Hudaýdygyna ynanýar we ol bizi onuň gullaryny halas etmeklik bilen özüniň oňa bolan wepalylygyny suwd etdi. Salmon aýdanlar barada oýlanyp bir salym sesini çykarman durdy. Ahyrynda ol soňky 3 güniň içinde ýüregine rahatlyk bermedik soragyny berdi. Hudaý meniň ýüregimiň islegini bu aýal baradaky öz oňat niýetler bilen birleşdiren bolmagy mümkin bolup bilmezmi? Kaleb onuň sözleri hakynda oýlandy. Salmon, sen ol aýalyň ýürek isleglerini diňe çaklap bilersiň. Hudaýyň öňünde patal bolmaklyk
akyldarlygyň alamatydyr. Eger Hudaý öz adyny onuň ýüreginde möhürlän bolmasa, onda Rahaw siziň Hudaýyňyz ýokardaky göklerdäki we aşakdaky ýerde iň beýik Hudaýdyr diýip aýdyp bilermidi? Eger sen menden ýöneki çözgüde garaşan bolsaň, onda bilgin, mende ol ýokdur. Biziň ikimiz de doga edip Hudaýyň erkin bilmäge çalyşmalydyr. Emma Salmon hiç de rahatlanyp bilmedi. Eger men bilen Efraimy gizlänini kimdir biri biläýse, onda Rahaw biziň halas eder wagtymyza çen diri galyp bilmez. Men izime dolanmalydyr. Ol bu barada senden haýyş etdimi? Ýok, emma Kalebiň gözleri ulaldy. Onda maňa şeýle sorag bermäge ruhsat ber. Salmon, seniň anamyň nirede? Eger Hudaý hakykatdan da ol aýaly halas etjek bolsa, onda ol muny hökman eder. Salmon ýene-de bir zatlar diýmäge başlady. Emma Kalebiň gözlerine seredende sesini besetdirdi. Ol birem yeterli gepledi. Gojanyň ýüzüni garradan ýygyrtlar, ençeme kynçylyk ýyllar arkaly gadandan akyldarlyk barada şaýatlyk etýärdiler. Salmonyň ata-enesi bilen bilelikdäki ähli adamlaryň günälleri Kalebiň şeýle ýürek agyrlarynyň sebäpleri bolupdy. Olar Salmon hatda göz öňüne de getirip bilmeýärdi. Ol öz nesillerinden diňe ikisiniň wada berilen ýere girjekdiklerini, Hudaýyň Kaleb bilen Ýeşua wada berenden birem 40 kilo golay wagt geçipdi. Öz nesillerinden diňe ikileri. Munyň sebäbi beýlekleriň Hudaýyň güýjüne inanmaklygyndan ýüz döndürmeklerindedi. Onu Hudaýyň gorajakdygyny men inanýaryn diýip Salmon başyna şak sallap aýtdy. Meniň inamsyzlygymy Hudaý geçiräýsin. Bir wagtlar menem ýaş we gyzgyn ýigitdim diýip eýem ýuwaşlyk bilen Kaleb aýtdy. Sen sabyrlyga öwrenmelisin. Hudaý biziň kömegimize mätäş däldir. Salmon başyny galdyryp ýylgyrdy. Sen Rahaw göreninde onda meniň näme tapandygymy düşünersiň? Eger men Rahawy görsem, onda seniň aladaň bilen däldi, diňe Hudaýyň erki bilen onuň janynyň halas bolandygyny düşünerin diýip Kaleb ýerinden turdy. Eýam gaty geç bolandyr we biziň ikimiz de dinç almaga mätäşdir. Ertir kän iş bolar. Gawa üçin hemmen jamlary taýýarlamalydyr. Salmon hem onuň bilen bile turdy, emma oduň başyndan aýrylmady. Ol özüniň Rahawy aýallyga almaklyk çözgüdüne Kalebiň pata bermekligini isleýärdi. Diýmek, eger men Rahaw çadyrma girsem, sen garşy dälsiňe. Kaleb gaýgy bilen oňa seretdi. Aýalyň özüniň nähil karar kabul etjekdigini garaşmaklyk akylly bolardy. Ol birem karar kabul etdi. Şeýlemi? Eger Hudaý Rahawy Yerikodan halas etse, onda ol öz durmuş babatdy karar kabul etmek hakyny Rahawyň özüne berer diýende, Kalebiň dodaklarynda yeňilje gülki peýda boldy. Seniň aýdyşyň ýaly Rahaw dogrudanam şeýle akylly bolsa, onda ol uly ýaşly erkek saýlar. Salmon güldü we biraz köşeşdi. Belki Kaleb on ýöne sinaýandyr. Meniň basyp aljy halkyma göre Rahaw maňa degişli diýip sen aýdypdyň. Kaleb hem onuň bilen bile güldü. O da dogry. Emma şunuň ýaly edermen aýalyň hökman özüniň pikiri hem bolar diýip ol elini Salmonyň eline goýdy da ýene-de çynlaqay sözledi. Söwüş gutarandan soň Ýeşua Rahawyň ykbalyny çözer. Ol sinaga salynar diýip Kaleb ýigitiň elinden elini aýyrdy. Eger ol hakykatdan da seniň aýdyşyň ýaly bolsa, onda seniň aladalanmagyň gerek ýokdur. Emma Salmon kanagatlanmady. Ol göni jogap almaklygy isledi. Munyň deregine bolsa ol garaşmaly bolar. Rahaw özüniň dogurdanam Salmonyň Kalebe beýan eden aýaldygyny suud edip bilermike? Eger beýle bolmasa, onda Rahawyň Israillere hiç hili ejir çekdirmejekdigini Salmon bir kimse suud etmeli bolar. 4-nji bab. Rahaw doganyny sürün getiren uly toyun küýzesine däne saldy. Ýene iki sebet we küýze dolu bolar. Beýleki 3 san ullakan küýzede suw bardy. Iki sebet hurmadan, ýene ikisi bolsa kişmişden doludy. Soňky günleriň içinde ejesi, gyz doganlar we gelnejeleri, nohutdur tüwi, sogandyr sarımsak getirdiler. Öý bazaryň hary satylýan bir burçuna meňdeýärdi. Emma gawa bir hepdeden de uzaga çekäýse, onda bu haritler yeterli bolarmyka? Rahaw ýygnalan haritlary ýene-de bir gezek gözden geçirdi-de, Israillaryň şähere girip halas etmäge ýetişenlerini deňeç, yetip ýetmejek haritler barada pikirlendi. Wagt gaty azdy we gün-günden Rahawyň tolgunma sartýardy.
berkitmeler kurmaklyk işlerinden soň ýogap bilen Müsür her gün akşam Rahabyň öýüne gelerdiler. Uyasyna har goýança olar özleriniň eşdenleriniň baryny gurrun bererdiler. Rahabyň ýygnaýan her bir ummasyzlyk habarlary da soňa waka gerek bolup biler. Emma kakasy bilen dogonlarynyň paşa bil baglaman Israýlyň Hudaýyna bolan ynamlaryny berk etmeklik iň wajibydy. Şäheri eýelenmeginiň mümkin däldigini paşa berk ynamlydyr diýip akşamlaryň birinde Müsür aýtdy. Biziň kiýaly gala Israýlylar şu wagtda çenli duş gelen däldirler. Ýogap bir döwüm çörek aldy da Rahabyň taýýarlan çorbasyna batyrdy. Olar hatda diwarlara ýetip bilmediler. Paşa müňlerçe oklar taýýarlady. Gala ýakynlaşan herkes öldürmäge taýin bolup, müňlerçe ýaýçylar berkitmelerde durarlar. Dogun öz-özüň aldama. Rahab oňa çakyr goýup berdi. Öz janyň ol adama ynanma. Onu meniň gaty gowy bilýändigimi ýadyňdan çykarma. Galy bersede Israýlylar bize garşy çykanlarynda onuň bütün goşuny ähli ýaraglar bilen hem hiç sad edip bilmez. Olar bilen Hudaý gelýändir. Sen meniň diýişim ýaly etmelisin. Israýlylaryň Ýordanyň günbatar kenaryna gelenlerini bileninde baryny taşlada şu ýere ylgy. Ýöne olar nädip günbatar kenara gelip bilerlerkä? Men bilýän däldirin diýip Rahab küýdän goýdy da ellerini belinde goýdy. Belki de olar gämiler gurarlar. Belki de yüzüp geçerler. Belki de ýörap geçerler. Müsür güldi. Belki de olar bürgütler geçirerler. Ýa-da ondan da oňady. Belki de olarda kanatlar peýda bolup uçup gelerler. Näme üçin gülýäň diýip Rahab onuň ýeňsesine kakdy. Eger Hudaý duzly deňize iki bölen bolsa, onda bu derýa onu saklar öýdäňmi? Ol bu derýany öz demi bilen guradyp biler. Israýlylaryň düşölgesinden başga ýeketäk howpsuz ýer bu seniň şu wagt oturan öýüňdir. Ol küýdän aldy da dogonlaryna umydsızlyk bilen seretdi. Näme üçin olar Yerihonyň we onuň halkynyň ýagdaýyny Rahabyň özi ýaly aýdym görmeýärler. Bu ýere Hudaý gelýändir. Onuň gelmekligine siziň hem taýin bolmaňyz gowudur. Rahab kursiýini bir çete çekdi de ýerinden turdy. Ol otagdaky uly küýdelere, burçda üýşirilen bir näçe boýralara we ýorgonlara sinetdi. Bize ýene näme gerek bolarka? Bedeniniň tikenekleýändigini bildirmejek bolup, ol ellerini berk gysdy. Sabırlylyk. Hatta Israýlylar şu pursat derýadan geçäýän bolsalar-da Rahab bir ýam taýin. Heniz Israýlylaryň düşölgesi şiddemdeki asmandan mana ýagmak dowam edýärdi. Emma her gün daňdan ol azalyp barýardy. Indiler bolsa günüň dogmaklygy bilen mananyň ýokajyk gaty peýda bolýardy. Şu gün üçin öz imitlerini ýygnan müňlerçe erkekler, aýallar we çagalar bilen Salmon hem diýdine galdy. Ol manadan çörek ýasady da onu Atenesiniň Müsürden alyp çykan peçine goýdy. Indi ol öz Atenesi barada kän oýlanýardy. Olaryň ýalňyşlyklaryny gaýtalamazlyk barada dile getýärdi. Onamynyň berk bolmaklygy we duşman bilen geljek söwüşde ruhdan düşmezlik barada dile getýärdi. Ol ýöne bir erkek däldi. Hudaýyň adam bolmaklygy isleýärdi. Zeytun ýagynda bişirip duran çöregiň süýji ýysynyň dem alyp, ol uji ýiteldilen taýaja galdy da serasaplyk bilen çöregi beýlik tarapyna öwürdi. Onuň aşgadany aç galandygy zerarlygy sýardy. Çörek pişende bolsa, ol amatlyja oturdy da onuň tagamyndan lezzet almaklygy üçin haýarlyk bilen iýip başlady. Tez aramanyna ýeter. Adamlar indi oňa mätäç bolmalylar. Çünki olar kengany süýt bilen balyň akýan mekana girerler ahyryň. Ol ýerde süýt berýän sygyrlaryň we goýunlaryň uly sürüleri, sansız hajaksız meyveli baglar we üzümçilikler, şeýlede buğdaýyň we bakça ekinleriniň giden meýdanlyklary bardy. Beýle imitler barada Salmonyň döwürdeşleri diňe gurrunlar bilýärdiler. Özleriniň ekmedik baglaryny we üzümçiliklerine eýe boljakdyklaryny, beýleki halklaryň ýetişdiren gallalaryny ýygnajakdyklaryny we özlerinden gaçyp barýan Hudaýyň düşmanlaryndan galan sürüler bakjakdyklaryny Hudaý olara wada beripdi. Ýöne muňa seretmezden Salmon gaýgydan doludy. Ol manadan başga zadyň tagamyny bilmeýärdi. Efraim bilen Kengandaky çeşmäniň boýunda dinç alanlarynda ol ilkinji gezek başga imitden dadypdy. Şol gün olar çeşmeden tutan balyklaryny bişirip ýipdiler.
İmitin hasta tagamly bolandygyny seretmezden ol Hudaýyň şu wagtda çenni beren indi bolsa tez ara mundan beýle gaýdyp bermejek imiti bilen deňeşdirer ýaly däldi. Salmon tolgunma bilen asman çöregini tutup durdy. On bütün ömür muny adaty zat hökmünde kabul edipdi. Indi bolsa ol bu çöregiň nähili gymmat bahadygyny düşünüpdi. Salmon bu çöregi gözleriniň göz ýaşlary bilen ýedi. Çünki ol bu çöregi hut Hudaýyň öz elinden alandygyny düşünýärdi. Başga ýene bir zat şunuň ýaly süýji bolup bilermi ahyryň? Başga ýene bir zat şunuň ýaly ýokumly bolup bilermi ahyryň? Tez ara halk çöl beýabanda bolmaklykdan diýner we wada berilen ýere Hudaýyň güýçli we wepaly halky girer. Ulolan çağalaryň enäniň süýdünden aýrylyşlar ýaly Israillar manadan mahrum bolarlar. Beýlekler bilen bile olar ýer bejerip tohum ekerler, sürüleri wakyp galla ýygnarlar. Olar çağalar dograrlar, jaýlar we şäherler gurarlar. Ey Hudaý, biziň ynamyzy sakla diýip Salmon doga etdi. Ýene-de biziň iňildeýän çağalar kimin bolmaklygymyza ýol berme. Bize berýän ýeňişleriň zerarly, tekebbir bolmagymyza ýol berme. Atalarymyzyň günäleri hemişe biziň alnymyzdadyr. Seniň öňünde ilk yaradanlaryň bolan Adam ata bilen Howene ýaly arasy bolup bilmeklerimiz üçin ol günäleri hemişelik bizden aýryp bolsady. Halky ýygnaşmaga çağıryp şofaryň sesi eşdildi. Özleri üçin Hudaýyň taýýarlan sowgadan almaly pursat ýetip geldi. Gözekçiler Ýeşuanyň buyrugyny jar edip bütün düşelge boýunça aýlanyp çykdylar. Hudaýymyz Taňrynyň ähsandygyny ruhany lewillerin göterip barýandyklaryny göreningizde olaryň ýyzlaryna ýeriň. Bu ýol bilen öň ýöremediňiz zerarly, olar size ýol görkezerler. Sandyk bilen siziň araňyz 2 kilometr goly bolmalydyr we ol hemişe şeýle bolmalydyr. Ondan ýakyn barmaň. Salmon çatlyk bilen çadyryny ýygnady we onu egne altdy-da ýerinden turup Ýahudanyň beýleki müňlerçe nesiller bilen bilelikde garaşyp durdy. Ol özüniň güýçden dolandygyny we derýa tarap çatlyk bilen ýatamazlyk kuýsegini duýdy. Emma badam saklap ýerinde durmagyny dowam etdirýärdi. Ähsandygyny onuň öňünden ýörep geçirdiler we ol kalbynda şadýanyň titremesini duýdy. Ruhanlar ähsandygyny derýa tarap äkitdiler. Görkezden aralyk saklap, Israillaryň ähli tireleri onuň izi bilen ýörediler. Öňe ýeňişe tarap barýan müňlerçe adamlaryň hereketlerinden dolan ýer diýreldi. Olar Ýordanyň boýunda düşelge gurdular we Ýeşua halka ýüzlendi. Arasalanyň, çünki ertir Hudaý siziň araňyzda özüniň beýik mujizalaryny görkezer. Erkekler aýallardan daşlaşdylar we eşiklerini ýuwuşdyrdylar. Salmon hem olaryň arasyndady. Ol irden biraz manna ýenden soň hiç zat iman orada tutdy. Akşam bolsa ol çadyrynda geçirdi. Yekelikde doga edip geçirdi. Günüň dogan çağında bolsa ol beýleki ençeme Israil eskerleriniň arasynda durup Ýeşuanyň Hudaýyň sözlerini aýan etmekligine garaşyp durdy. Israiliň ogullary, geliň we Hudaýyňyz Taňrynyň sözlerini dinleň. Salmon öňde özüniň dogan ogluny bilen egin bolup durdy. Ýeşua sesini şeýle bir gataltdy welin, hatda onuň sesi iň çetde duranlara da ýetdi. Geliň we Hudaýyňyz Taňrynyň sözlerini dinleň. Araňyzda diri Hudaýyň bardygyny siz şu gün bilersiňiz. Ol kenganlary, hetleri, hiwileri, perizleri, girgaslary, amorlary we yabuslary sizden kowar. Bu hakda oýlanyň. Bütün älemiň Hudaýynyň ähsandygy, siziň gözüňiziň alynda Ýordandan geçer. Bütün älemiň hökmrowany bolan Taňrynyň ähsandygyny göterip barýan ruhanlaryň aýaklary Ýordanyň suwuny degeninde onuň suwlary gurar. Ýokarda akýan suw bolsa diýwar kimin bolar. Ýeşua sandygy göterip barýan ruhanlara seredip olary üm bilen ruhsat berdi we olar derýa tarap uğradylar. Täsinli görjek bolup Salmon boynuny uzatdy. Ýüregi doňdy. Ol Hudaý nähil söýýän bolsa şonuň ýalda ondan gorkdy. Tandyk Salmonyň ýanyndan göterip geçenlerinde ol şadýanlykdan titredi. Teni tikenekläp gitdi. Halkyň öňünde ýol görkezip gitýän bulut tütüni Salmon üçin ýaşlykdan tanyşdy. Ol gijelerini öz tününde görüpdi. Emma ol Müsirden çykylandan soň dogulupdy we ol ýerde bolan mugjizalary soňra Duzly deňiziň suwunyň 2 bölünip Israillaryň bolsa gury ýer boýunça geçenlerini
görmändi. Ol Iyordanyň batly akymyndan nädip Hudaýyň öz halkyny geçirjekdigine garaşyp gaty tolgunýardy. Sandyk bir ýam halkyň öňünden göterilip barylýardy we halkdan uzaklaşypdy. Bu adamlaryň goragyna Hudaýyň mätäş däldiginiň alamatdymka? Eger halka ruhsat berilen bolsady, onda halk öňe kidilýän sandygy çar tarapdan gabardy. Emma ol halkdan daşdady. Onuň altyny bolsa günde şöhle saçyp halka ýol görkezýärdi. Derýanyň boýuna baranlarynda adamlar gaty ümsüm boldylar. Hemmeler seslerini çykarman, yerlerinden gozganman, sandyň izi bilen ýöremeklik buýrugyna garaşýardylar. Ruhanlar Iordanyň kenaryna ýetdiler. Oýlanyp durman, olar Iordana girdiler. Şol wagda Salmonyň şu wagtda çenli eşitmedik bir gaty ses eşdildi. Suwuň izyna çekilenni we buğun buludy ses bilen ýokary göterileninde Salmonyň saçlary ýokary galdy. Ruhanlar Hudaýyň äh sandygyny derýanyň ortasyna eltdiler de şol ýerde saklandylar. Altyn sandyk daň gününiň şöhlesinde ýalpyldaýardy. Bütün halk onuň izyna eýerdiler. Halk Iordanyň geçende Ýeşua özüne Hudaýyň 10 adamy her tireden birini saýlamagyny buýrandygyny aýtdy. Yahuda tiresiniň baş tutany hökmünde Kaleb tireden bir vekil bolarlar ýaly erkekleriň atlaryny tutdy. 7 diýe öňe çykdy. Oňa üns bermek aňsatdy. Ol hemmelerden beýik we güýçlidi. Erkekler onuň egine kakyp öňe goýberdiler. Ol Kalebiň öňünde durdy we Kaleb ellerini onuň egine goýdy-da ýuwaşça gürleşip iza çekildi. 7 diýe ylgap bardy-da Ýeşuanyň öňünde duran beýlek her tiranyň wekillerine goşuldy. Hudaýymyz Taňrynyň äh sandygynyň duran ýeri bolan Iordanyň ortasyna baryň diýip Ýeşua Israýlyň 12 tiresinden taýlananlara aýtdy. Her biriňiz derýanyň aşagyndan äh sandygynyň ýanyndan bir daş alyň we olary egniňizde göterip getiriň. Olaryň sany Israýl tireleriniň sany kimin 12 bolmalydyr. Ol daşlardan bir ýadgarlyk gurarys. Soňky döwürlerde çağalaryňyz sizden bu daşlar näme aňlatýar diýip soranlarynda siz olar Hudaýyň äh sandygynyň Iordanyň geçende derýanyň suwlarynyň 2 bölünendigi baradaky ýadgarlykdyr diýip jogap berersiňiz. Şeýlelik bilen bu daşlar Israýlyň ogullary üçin ebedilik ýadgarlyk bolarlar. Ýeşua we 12 saýlananlar derýanyň kenaryna dolanyp geldiler. Rahaw gıýkylyk seslerini eşitdi we penjere tarap ylgady. Daşary seretdi de ol ýolda ylgap barýan eskerler gördi. Olar gelýärler, Israýllar derýa tarap gelýärler. Kenara tarap ýakynlaşýan adamlaryň köplügi sebäpli derýanyň gündogor tarapynda tozan buludy durdy. Emma Rahawyň ünsüni olaryň öňlerindäki bir zat özüne çekdi. Ol ýalpyldap günüň şöhlelerini serpikdirýärdi. Bu onuň eşden äh sandygymyka? Buğun iki sütünün derya girýän kiçijik keşplerden aýrylyp asmana galýandygyna Rahaw agzyny açyp sinedýärdi. Özüni gaman duýgulardan ol bütünlei titreýärdi. Gorky, şadýanlyk, hormat goýmaklyk. Rahaw şol bir wagtda hem aglaýardy, hem de gülýärdi. Ýüregi dürkülda burýardy. Ol aýnadan şeýle bir öňe uzalypdy welin tas aşak gaçypdy. Täsinlik, Rahaw täsinlik görýärdi. Bu Hudaý nenen gudratly diýip Rahaw seslendi. Buğ ýokary galyp derýanyň üstünde buluda öwrüldi. Aljaranlyga düşen kenganlar gıýgyrýardylar we gorkudan sürüler kimin galanyň diwarlaryna tarap ylgaýardylar. Goýun şahyndan edilen tüýdük sesi Rahawa ýa eşdilýärdi ýa-da hakykatdan da ol çalynýardy. Israýl goşuny Iordanyň geçýärdi. Müňlerçe we müňlerçe adamlar derýadan geçýärdiler. Olaryň sany edil asmandaky ýyldızlaryň sany kimindi. Olar çaltlyk bilen emma berk düzgün bilen ýöreýärdiler. Rahaw kellesini öňe uzatdy-da hurma tokoýlygyna tarap seretdi. Hani qaqa çalt bol, hani sen nirede? Daýhanlar we işçiler Yeriho tarap ylgaýardylar. Özüniň tabyrsyzlygyny köşeşdirjek bolup Rahaw eli bilen penjereni ýumruklady. Ahirinde ol qaqasyny gördi. Ejes bolsa qaqasynyň izi bilen gelýärdi. Ve ikisi de dolu haltalar zordan süýräp gelýärdiler. Zatlaryňyz taşlaň diýip Rahaw gıýgyrdy. Yeňilje ylgaň, gıýgyrmaklyk biderekdi. Olar ölüm howpy bilen gorkup derwezelere tarap ylgaýanlaryň sesleri zerarly Rahaw eşitip bilmediler. Rahaw bolsa
Galagoplyk bilen elin bulaylaýardy. Kakas onu gördi, emma hiç sadyny taşlamady. Ýa-da halis bolan ejesi ýükün ýere gaçyrdy, emma onu taşlaman izi bilen süýreýärdi. Ilgaň dip Rahab üm bilen düşündirýärdi. Bärde gerek bolan zatlaryň hemmesi bardyr. Öz emläklerini saklajak bolup, olar zordan ýöreýärdiler. Umydsızlykdan ýaňa Rahab sögüp goýberdi. Halk derwezelerde gysylýardy. Kimdir bir çirkin gıygırdy, kimdir bir bolsa ýyklan bolmaklyk ahmal we indon depeleýärdiler. Hemmeler edil ýawan haýwanlaryň sürüsi ýaly gıygyrşýardylar. Güýçlirak bolanlar ýumruklary bilen özlerine ýol açýardylar. Kimdir bir gapyny kakdy. Rahab diýip müsür çagyrdy. Bizi goýber. Rahab gapyny açyp doganyny we onuň aýaly Besmaty kabul etdi. Olar öz ýanlary bilen iki çagalaryny da getirdiler. Ýogap bilen aýaly golon çağalaryny gıýgyryp olary gyssap köçede ılgap gelýärdiler. Ilgaýanlaryň barynyň ýüzleri agarandy, gorkudan gözlerinde elhenç bardy we her kim öz ýany bilen bir zatlar göterip ılgaýardylar. Rahab dogany bilen aýalynyň öz ýanlary bilen alyp gelen hazinalaryny görüp başyny ýaýkady. Küýze, sebet, ýüz gözüni boýamak üçin türli renkli çüýşejikler we her hili atryslardyr. Şaýsepler üçin bir näçe gutu bardy. Besmatyň döşekde oturup emdirenine tişenli Müsürüň bäbegi aglady. Üçekde ayak sesler eşdilende Müsürüň gyzy bosem küýzän ýere gaçyrdy we ol döwülip çympytrak boldy. Müsür oňa käýedi. Çağaçyk gıýgyryp aglady da ejesiniň köýneginden ýapyşdy. Müsür, köşeş, sen özüň edil derwezeleriň alyndaky däller ýalyp barýaň. Sen ýöne çağalar beter gorkuzdyň diýip Rahab gyzy eline aldy. Bosem, sen hiç zatdan gorkmaly dälsiň. Biz bu ýerde howpsuzlykdadyr diýip Rahab onuň ýangagyndan okşady. Hemmesi oňat bolar. Beýlekler de çağıryp Rahab elini bulaýlady. Çağalar, hemmäňiz meniň ýanyma geliň. Mende siziň üçin bir zatlar bar. Ol bosem ýere goýberdi de oynamak üçin türkli renklere boýalan taýaklar bar bolan sebeti aldy. Abi, mehribanym, gel biziň bilen oyna. Rahabyň gyzjygyları, Agry we Gera öz ärleri, Wahheb we Zebah we öz çağalar bilen geldiler. Aňyrda adamlar dälireýärler. Beýlek çağalar görüp Agry bilen Geranyň çağalary hem oýna girişdiler. Kakamy bilen ejemiz nerede diýip ýogap sorady. Derwezelerde märeka goşulanlarynda men olar gözden ýitirdim diýip jogap berdi we Besmatyň elinden bäbeg aldy. Belki de Müsür sen olar gözläp gelersiň. Rahab ýerinden turdy da bäbeg bagyryna basdy we onuň arkasyny sypalap otagda ýörap başlady. Garawullar derwezeler ýapjak bolýarmyşyn diýip eşitdim diýip ýogap aýtdy. Olar hemmeler goýbererler diýip Rahab köşeşdirdi. Paşa derwezeleriň ýapylmadyndan ozal zähmet çekmeklige ýaýraýanlaryň ählisiniň şähere girmeklerini isleýändir. Eger goşun öldüriläýse, onda ol şäheriň ýaşaýjylarynyň diwarlarda durup taşlary atmaklaryny buýurar. Özüne kakasynyň gulak asmandygy üçin Rahabyň oňa gaty gahar geldi. Ýolda ılgap gelýän eskeriň ilkinji gıýklygy eşdilende kakas bilen ejes bar zatlaryny taşlap ökçe götermeldiler. Şähere girmäge synaşýan bu sürüniň içinde olar helak bolmazlar diýip Rahab umyd etýärdi. Men gidip olar gözlärini diýdi-de Müsür gapa tarap ýöredi. Zebah, izim bilen gapyny gulpla. Bir sagat geçdi. Emma ol henizim dolanan okdy. Besmat burnun çekip başlady. Kakam bilen ejemiň şähere girenlerinde ol hem dolanyp geler diýip Rahab çağalar üçin ýuwaş bolmaklygy synanyşyp aýtdy. Penjereden seredip Rahab aşakda uly märekan gördi we şäheriň onuň daşynda ýaşaýanlardan dolandygyny aňdy. Hatta öz kerwenleri bilen syýahat etýän täjirler hem derwezeleriň açylmagyny talap etýärdiler. Bizi goýberiň, bu Müsürdi. Zebah gapyny açanda aýallar uludan ýeňillik bilen demlerini aldylar. Besmat özüniň haldan düşen ärine tarap ılgady we burnunu çekip onuň ýyrtylan geyiminden ýapyşdy. Kakas bolsa onuň izi bilen girdi. Onuň ýüzi gana boýalandy. Rahab okara suwuydy we öýe öz ýüküni girizýän ejesini gördi. Suwly okaran agra berip Rahab ejesiniň ýanyna bardy. Bular goramaklyk üçin öz janlaryňyzy howpasyna salaryňyz ýaly munda näme hazina bar diýip Rahab elini bukja tarap uzadyp aýtdy. Ýok diýip ejes gyzynyň elini aýyryp aýtdy. Ýok. Rahab
qaharından taz ağlajak bolupdy. Ol atenesinin howpsuzlykdadyklaryna gatışatdy we akmaklyklar üçin bolsa olara gaty qahar gelipdi. Ol özüni ýuwaş edip görkezmäge synanşdy. Emma bu hakykatdan gaty taşdy. Hani ber men alaýyn, terasap bolaryn, goýber. Burnuny çekip ejes haldan düşendigi zerarly aşak çökdi. Ol başyny ýaglygy bilen örtüp, möňürüp ağlap başlady. Kakazy agrynyň kömeginden el çekdi-de ýadawlyk bilen penjere tarap ýöredi. Sen gördüňmi? Näme bolandygyny sen gördüňmi? Suw adam şäherinden tädully deňize çenli ýygnaldy. Men gördüm diýip Rahab aýtdy. Bu ýeriň üstüne Hudaýyň eli uzaldy we ol edil oýnalýan daşlaryň süpürilişi kimin öz düşmanlaryny süpürüp taşlar. Kakaz penjereden izine öwrildi-de Rahabyň penjeräniň aşagynda Guran basgan çagynda oturdy. Rahab hiç açanda Kakazynyň şeýle ýadawdygyny görmändi. Kakaz sandıraýardy we onuň ýüzi der bilen örtülendi. Rahab, sen mamle ekeniň, olar bizi qırarlar. Olar düzlükden edil çekirtgeler kimin gelýärler. Olar ýollarynda bar zady yer ýeksan ederler. Kaka köşeşdene, hemmeler şonsuz hem gorkasyndadylar. Kakasynyň sözleri bolsa oda ýa goýýardy. Rahab agriden suwly okaran aldy-da Kakasynyň alynda diýde çökdi. Hemmeleriň edişleri ýaly, ol ses bilen gepledi. Biz henüz şu öýdeki howpsuzlykdadyrys. Bir bölek matanyň suwuny silkdi-de emay bilen Kakasynyň ýüzüni süpürşdirip başlady. Ömrümde ýekeje gezekde men beýle zady görmendim diýip Kakasy henizem sandyrap gözlerini ýumdy we zordan demin aldy. Şuňky ýaly ýagdaý görürün diýip ömür oýlamandym diýip ol ellerini ýumruklady. Teni bolsa gorkudan ýaňa doňupdy. Men ömür beýle elhenç Hudaýy görmendim. Hawa Kaka, şu Hudaýa hyzmat etýän adamlar bize rehim etmekligi wada berdiler diýip Rahab suwly Qoran goýdy-da Kakasynyň ellerinden tutup bir kysdy. Meniň penjeremden asylgy duran gyzyl ýüpi ýadyňa sal. Hasrat gün gelende biz ölmeris. Ýordanyň gündoguryndaky Gilgalyň kenarynda adamlaryň ummasyz köplügi durup, ähli tireleriň wekilleri bolan onkileriň her haýsynyň göterip bildiginden bir uly daş alyp düşelgäniň ortasyna getlendiklerini tinedýärdi. Şol ýerde olar daşlary bir-birine ýanaşdyryp, Hudaýyň şuňky eden işi münasibetli ýadygarlyk kurdular. Ýeşua onkileri ýene-de derýa tarap ugratdy we olaryň her biri ýene-de bir daşdan alyp Hudaýyň Ýordanyň geçiren ýerini belli etmeklik üçin şol daşlary şol ýerde üýşmeleň etdiler. Ruhanlar öňe ýörep, ähsandygyny derýadan çykaranlarynda suwlaryň şuwuldy sesler eşdildi. Derýa ýene-de öňküsýaly, demir gazykdan we gün ortadan öz kenaryna dolanyp joşup başlady. Ýene-de Ýordan öz kenarlaryny ýuwdy. Gilgal diýip atlandyrylýan düşelge Hudaýyň ähsandygy getirilende Salmon müňlerçe beýlekler bilen şatlykdan gıýgyrdy. Hemmeler ellerini galdyrdylar we özlerini wada berilen ýere getiren Ibrahimyň, Ishagyň we Ýakubyň Hudaýy Taňra tagzim edip seslerini gataltdylar. Yerihonyň diwarlarynda doňup galan adamlar garaşýardylar. Derwezeleriň ýapylyp, ulagaşlaryň olar berkitmelerinden ozal şähere girip ýetişmedikleri bolsa, daglara gaçyp nätanş ýerlerde özlerini gaçalga gözleýärdiler. Olaryň käbirleri hatda Orta Ýer deňizine çenli bararlar we bütün ýollarynda olar ýewreýleriň geçmekligi üçin Israýlyň Hudaýynyň Ýordanyň suwuny guradan dygbarada habary ýaýradarlar. Israýlyllar kengana ayak basdylar. 5-nji bab. Kaleb Yahuda tiresiniň ähli erkeklerini we oglanlaryny ýygnady. Biz Pesah bayramçylygyna taýýarlanyş gününde kengana girdik we Hudaý Ýeşua şeýle tawşyryk berdi. Israýlyň ähli erkekleri sünnetlenmelidirler. Müsürde ýaşanlarynda sünnet etilen atalaryňyz Hudaýyň gaharyny getirendiklerini şol ýerdäkileriň ählisi bilýärdiler. Çünki olaryň atalary mukaddes halk bolmaklyga saýlanmandyklaryny seretmezden adat adamlar ýaly dälde gullaryň hyýaly oý pikirler bilen ýaşaýardylar. Şeýlelikde günäkär nesli öz ogullaryny sünnet etmeklik gadagan edilipdi. Emma indi wagdanyň ýerine ýetirilmeli wagty dolupdy. Hudaýyň eli Israýlyň tohumyny kengana getirer.
Emma munun amala aşmadından odol Hudaý özüniň halkynyň ýene-de sünnetlenen bolmagyny isledi. Salmon özüniň müňlerçe doganlarynyň arasynda garaşyp durdy. Ol ýerde türli ýaşly erkekler, bäbeklerden 26 ýaşly Salmondan 10 ýaşdagy uly bolan erkekler hem bardylar. Bıçak barada oýlanmajak bolup ýigit Yerihonyň diwaryna seretdi. Birden düşmanlar Israillaryň huç wagt uruşa ukyp däldiklerini bilseler, onda näme bolar? Olar goragsyz bolarlar we 400 ýyl mundan ozal Ýakubyň oğullarynyň gyýjygylar üçin şekemlilerden aralyşlary ýaly, olar hem ýeňişe sezebar bolarlar. Muňa garamazdan Salmon üçin gorkuly däldi. Hudaý Yerihonyň ýaşaýjylarynyň gözleriniň alynda täsinlik döretdi. Olar derbezelerini açyp bu Hudaýa garşy söwüşmäge gaýrat tapmadylar. Olar özleriniň berkiteleriniň galalarynda oturmaklyk çözerler. Gorku olar doňdurypdy. Düşman Israilyň sünnet edilişine sineder. Goýolar sinesinler, sandyrasynlar we hereketsizlensinler. Pesah bayram ýakynlap gelýärdi we bütün Israil ölüm periştesiniň guzynyň gany çalynan kapylaryň gapdalyndan geçip Müsürüň ilkinji doglanlaryny öldüren gecesin ýatlar. Oğlan ağır zerarly gıýgyryp ağlady. Salmonyň rehimi gelip ýüzüni çytdy. Onuň öňünden 6 adam geçdi we indi onuň nowaty geldi. Salmon diýip ýakynlap gelýän Kaleb şadýanlyk bilen aýtdy. Däbi ýerine ýetirenden soň Kaleb oňa pata berdi. Goý sen şu ähde girişiň ýaly nikah dogur we Hudaýyň huzurunda oňa işler amalaşyr. Goý Hudaý meni öz gul etsin diýip Salmon zordan yerinden turdy. Bir salym wagtyň içinde ol aňyndan gidip özüni masgaralara etdi. Emma başynyň aýlanmasy çalt geçdi. Ol öz çadyryna dolandy we boýrada diýdine çökdi. Başyny aşak egdi de ol özüni Hudaýyň saýlan halkyny degişildigi üçin oňa minnetdarlyk bildirdi. Günüň ahirinde düşeginde ýatyrdy we her bir hereket agyr ýetirýärdi. Erkekleriň bary sünnetlenendiler. Israiller indi Müsürüň butparasçylygyndan dogly azat bolup, azatlykda doglan Hudaýyň perzentleri boldular. Ähd täzelenipdi. Muny maňa ber diýip Rahab jigisiniň elinden toýundan edilen buty aldy da penjere tarap ugrady. Sen näme edýäň diýip agry gıygırdy we ýerinden turup Rahabyň ýyzyndan ylgady. Ýok, näme üçin sen bu nejisaty meniň öýme getirdiň diýip Rahab yalan Hudaý penjereden oklady da onuň aşakdaky adaşlary urulyp çympirak bolşuna sinetdi. Agry agardy. Biziň Hudaýlarymyzy hormatlamaýandyň üçin olar senden aralarlar. Egerde ol azajykda güýje eýe bolan bolsa, onda onu penjereden oklamagma ol ýol berermidi? Kelläňi işlet agry. Ol şunuň üçin saňa berilendir. Şol but bize ziyan berer diýip oýlaýanmy? Bu bary ýok bir toýun bölejigi ahirin. Diňe ýeke Hudaý bardyr we ol göğün we ýeriň Hudaýdyr. Ol ýaňja ýerdany iki bölen Hudaýdyr. Bolanlar sen gaty çalt ýadyňdan çykaraýanmy? Onuň öňünde tagzim et. Kakasy, ejesi, erkek we aýal doganlar gorku we aljyraňlyk bilen Rahaba çiňerilip durdular. Gahar zerarly Rahab sandyraýardy. Emma gıyqılık bilen olary düşündirip bolmajakdygyny ol bilýärdi. Näme üçin olar şeýle samsyk we kesirdiler? Näme üçin olaryň ýürekleri şeýle bir gatatlandy? Rahab ýuwaşlyk bilen geplemäge synanşdy. Biziň ýeke-täk umydymyz Ýewreýleriň Hudaýyndadyr. Biz onu gamgyn edip biljek her bir zatdan arasalanmalydyryz. Siziň goşlaryňyzyň içinde ýene-de butlar barmy? Garyndaşlary seslerini çykarman Rahaba seyretmeklerini dowam etýärdiler. Rahab bolsa gazap donuny geyipdi. Goşlaryňyzy döküşdiriň. Meniň öýme ýene-de näme nejisatlar getirendiňizi göreýin. Göwünsizlik bilen olar bukjalaryndan goşlaryny birin çykaryp başladylar. Agrynyň äri wahep toprakdan doldurulan boş gözenekli kelle sünkün çykardy. Meniň kakam diýip ol sünke seretýän Rahab aýtdy. Ol akylly adamdy, akylly we öli. Ata-babalarymyz bize maslahat berýändirler. Onda olar näme maslahat berýärler? Özlerine meňzeş bolmaklygymyzmy? Toprakdan doldurulan soň geljek hökümden seniň nädip gaçmalydyň maslahat berip biler öýtýäňmi? Ondan azat bol. Bu meniň kakam, seniň kakyň öli wahep. Onuň kellesiniň bedeni bilen bile jaýlanylmadygy gaty gynançly. Rahab diýip kakas oňa gıýgyrdy. Sen ýeterli geplediň. Bu zatlaryň penjereden taşlananda men özümiň ýeterli geplendigim bilen ulalaşaryn diýende doganlar garşy çykyp başlapdylar.
Emma Rahaw olardan da gaty gygyrdy. Siziň ölümüňiziň günäsini men öz üstüme almaly bolarmykam? Maňa gulak asyň barýaňyz. Toprak bilen doldurulan bu süň buutdan we Ýewreýleriň Hudaýyny gamgyn edýän zatdan başga hiç zat däldir. Ondan azat bolun. Muny meniň öýümden aýyryň. Abiýasap diýip Waheb Rahawyň kakasyna ýüzlendi. Sen onuň bilen ylalaşýanmy? Özüniň baş tutandygyny, olaryň boyun almandyklaryny, yüzüne gyzyl reňkiň urulandygyny Rahab duýdy. Ol penjereni görkezdi. Şo taýa serediň, näçe müň adamlar görýärsiňiz? Olaryň bary ýaňja kenarlaryndan aşan Ýordandan geçdiler. Siz kime inanmakly isleýärsiňiz? Olary Yerihonyň düzlüklerine getiren Hudaýymy ýa-da öli adamyň sünküni? Bir salymlap hemmeler ümsün boldular. Ondan kakas şeýle diýdi. Rahabyň aýdyş ýal ediň. Waheb ýalbardy. Eger men onu öz goşlarymyň arasynda gizläýsem bolmazmy? Ol hatda görünmedem. Şonda ol seni gamgyn etmez. Şeýle bir bagly bolan buutuň bilen meniň öýümden gümüň çek. Sen bizi gowýanmy? Diýip ol hayran galyp Rahaba seretdi. Öz jigiň we biziň çağalarymyzy sen zalim aýal. Göz ýaşlar Rahabyň gözlerini ýakyp barýardy. Olar saňa we seniň buutlaryňa eýerip kapıdan çıkıp bilerler. Ýa-da gudraty güýçli Hudaýa inanyp meniň bilen bile galyp bilerler diýip Rahab aýtdy da hemmelere ser saldy. Bu hemmelere de degişlidir. Siz saýlamaly bolarsyňyz. Eger diýwarlar kömek etmese, onda Hudaýlar bizi gorarlar diýip umyd edip biziň halkymyz gündüz diýmän, gije diýmän olara gurbanlyklar getirdi. Emma toyun Hudaýlar diri Hudaýa garşy durup bilmediler. Rahab Wahebyň elindäki sünkü görkezdi. Dogan, sen bu boş gözeneklere seret. Olar saňa seredip bilerlermi ahyrin? Hey bu äňler açylybam, akyldarlyk sözlerini aýdyp bilerlermi ahyrin? Bu süň pikirlenip bilermiki? Ol öli ahyrin. 3 gün mundan ozal biz hakyky täsinligi gördük. Umydyňyzy Israillar Ýordandan geçiren we olar bilen bolan Hudaýa baglan. Ol Hudaý olara Yerihon berer. Men gorkdan diýip geri ärde bahtan ýapyşyp ağlap başlady. Biziň barymyz gorkuzlandyrs diýip Rahab mähirlilik bilen aýtdy. Emma bu zatlar däldi, biziň özümizi ýogaldyp bilýän Hudaýdan gorkun. Biz bu biderek we jansyz buutlara gaty uzak wagtlap bagly boldyk. Eger biz bu zatlary öz ýanymyzda galdyrmaklyk bilen oňa hormat goýmasak, onda göň we ýeriň Hudaýy bizen rehimli bolar öýtýärsiňizmi? Biz özümizi şäheriň beýlik ýaşaýjylaryndan aýyrdyk. Indi bolsa biz ähli haram zatlardan azat bolmalydyrs. Eje, özüň Hudaýjyklaryňdan azat bol. Waheb, Israiliň Hudaýynda halas bolmaklygy gözle. Kakasy hayallyk bilen ýerinden turdy da ejesiniň ýanyna bardy. Biz hem şeýletmelidir stardy. Buutlar maňa ber. Abiýasap, emma şähere girenmezde biz olar üçin tas janymyz beripdik. Rahab mamly diýip ol elini uzatdy we eje soňky güýji bilen şähere süýräp getiren haltasynyň agzyny açdy. Onuň içinde buutlar üçin gutu we emay bilen goýun dersine dolanan 6 san tegelekler bardy. Rahab sandyrady. Çağalygyndan ol özüniň ata-babalarynyň ölü gözlü sünklerinden gaty gorkýardy. Olar geçen nesiller barada garaňky ýatlamalar kimin kakasynyň öýüniň iň hormatly ýerini eýeleýärdiler. Elbetde biz gutyny galdyryp bileriz diýip ejes aýtdy. Näme üçin diýip Rahab sorady. Ol owadan we gymmatbahadyr. Bu piliň sünkünden bu daşlar bolsa Rahab ylalaşmak islemeýärdi. Ol diňe özüniň içinde bolanlar barada ýatlatma bolar. Kakas gutyny penjereden oklady we ol döwülüp daşdan edilen keşber aşak kaçdylar. Onsoň kakas sünkleri hem taşlady. Bir-biriniň izinden olar daşlara urulup çympytrak boldular. Rahab ýene-de göz gezdirdi. Geri çağalardan dogalar aýyr. Geri olar aýyrdy da Rahaba berdi we ol olary penjereden aşak taşlady. Rahabyň göwüni göterildi. Garyndaşlary Ýewreýleriň Hudaýyny gamgyn edip biljek zatlar otogda gözlediler. Rahab duýgulardan dolup olardan beýlik tarapa öwrildi. Onuň öz buutlary bardy. Pul we howpsuzlyk küýsegi, özüni teninden aýyrmaklygy kyby. Netijede bolsa ol öz tenini sansyz sajaksyz erkekleriň ulanmaklygyna ruhsat berýärdi. Paşanyň halky özüniň hususiýet hökmünde seretýändigini seretmezden oňa hyzmat etmeklige taýýar bolmaklygy, wah
Eger ol diýri Hudaýyň öňünde täzeden yaradylyp, hemmesin täzeden başlap bilsedi, ol Hudaýyň öňünde minnetdarlyk bilen diýdi çökmeklik üçin özüniň haramlygyndan arassalanyp, utanjyndan yanman bilsedi. Göz ýaşlaryny zordan saklap, Rahab ýene-de penjereden seretdi. Olan tynsandyň duran ýeri bolan çadyra tarap elini uzatdy. Ey Israýylyň Hudaýy, men seniň öňünde diýde çökmekligi nenem küýseýän, nähil gurbanlyk isleseň-de men saňa bererin. Hatda saňa öz durmuşymy da bererin. Seniň öňünde men ýüregimiň we janymyň gapylaryny açýaryn. Çünki sen ýekesen öwgä münasipsiň. Mysır onuň beýlinden tutdy-da otaga çekdi. Garawullar görerler, goý görsünler diýip Rahab onuň elinden boşady-da ýene-de penjereye ýakynlaşyp ellerini öňe uzatdy. Goý ol görsün. Mukaddes sünnetlenmek adatyndan soň Israýlyň ogullary Pesah bayramçylygyny Müsürden çykanlar münasibetli bellenilýän bayramçylygy bellediler. Salmon beýlini daňyp ayakkabyn giydi-de özüň uly doganlaryna, olaryň aýallardyr, çagalarynyň hatarlaryna goşuldy. Onuň durmuşa çykmady gyzjygy Leýa maşgalan jemleýärdi. Iň uly dogan Aminadab ala garankylykda Pesah guzusyny soýdy. Onuň aýaly ajy otlar we petir taýýarlady. Guzu otda taýýar bolýarka, maşgalanyň ähli agzalary adat boýunça Müsür gulçulygyndan azat bolmaklygy getiren ähli wakalary ýatlatdylar. Näme üçin şu gije beýliklerden tapawutly diýip iň kiçi oglan aýtdy-da öz qakasyny Salmonyň bolsa ikinji doganyna berk ýapyşdy. 40 ýyl mundan ozal Hudaý biziň atalarymyzyň öz gapylarynyň söýelerini, guzynyň ganyny çalmaklaryny buýurupdy diýip Aminadab çagalar düşünerler ýaly edip gurrun berdi. Onsoň ölüm periştesi Müsür halkynyň ilkinjilerini öldürmeklik üçin geleninde ol Israýyň çagalaryny degmän geçdi. Ýene bir çaga öz ejesiniň diýdinde oturup sorag berdi. Biz hemişe gullar boldukmy? Kakymyz Ýakup halkymyzyň Müsüre gelmedinden ozal aram çarwasy bolupdyr. Ýakubyň 2 aýaly we 2 gyrnagy bolupdyr we olar oňa 12 ogul, ýagny şu ýerde ýygnalan tireleriň atalaryny dogrup beripdirler. Biziň kakymyz bilen birlikde 10 ogullar özleriniň kiçi doganlary bolan Yusufa görüpçilik edipdirler. Onuň üçin hem olar on Müsüre barýan Ismaillara satypdyrlar. Yusuf köşk goragynyň başlygy bolan Potiparyň guly bolupdyr. Emma Hudaý Yusufyň ähli işlerine pata beripdir. Hatda Potiparyň aýalynyň Yusufy elhens jenaýatçylykda aýyplap, Potiparyň bolsa ony zindana taşlandy da Hudaý ony taşlamandyr. Yusuf heniz gulçulykda we zindanda bolanda Hudaý ony öz kakasyny we doganlaryny ölümden halas etmeklige taýýarlapdyr. Çagalar öz halkynyň taryhyny üns bilen diňläp Aminadaba ýakynrak oturupdylar. Wagtlar geçip Müsür paşasyny elhens düşler idarlap başlapdyr. Hyzmatkarlaryň biri Yusufyň düşleri ýorup bilýändigini aýtdy we paşa ony getirdi. Hudaý Yusufa düşleriň manysyny aýan etdi. Müsür we ýakyndaky halklar beýik açlyk alar. Hudaý bolsa Müsürü nädip açlykdan halas etmelidigini Yusufa aýan etdi. Paşa Yusufyň ýurduň iň akylly adamdygyny görende olany Müsürüň hökümdar edip belledi. Aminadabyň aýaly guzyny howlukman bişirýärdi. Özü bolsa gurrungyny dowam etdirdi. Açlyk döwründe Yusufyň ogullary däne satyn almaklyk üçin Müsüre gelýärler. Yusuf doganlarynyň özüne garşy eden günälerini bagyşlap, olary Müsürde ýaşamaklyga çagyrdy. Paşa olara Müsürüň iň bol hasylly ýeri bolan goşeýny berdi. Aminadab iň kiçi çagan alynda oturdy. Wagtyň geçmegi bilen Yusuf we onuň doganlary aradan çykdylar. Emma olaryň nesilleriniň gatty köp çagalar we agtyklary bolupdy. Netijede Israýil beýik halk bolupdyr. Müsürde bolsa Yusufyň eden işlerinden habar bolmadyk paşa peýda bolupdyr. Bu paşa biziň halkymyzda howpy görüp, ony guly öwrüpdir. Ol biziň üstümizden rehimsiz gözegçileri goýupdyr. Çünki ol halky agyr iş astynda ezjek bolupdyr. Emma Hudaý bizi hatda kynçylyklarda da ýalkady we biz diri galdyk. Müsürliler bizden öňkülerinden de beter gorkup başladylar we biziň gulçulygymyzy çıdardan da beter etdiler. Olar bizi kerpiç ýasamaklygy we meýdanda işlemeklige mejbur etdiler. Emma bu da paşa üçin az göründi. Ol ýewrey göbegenelerini
oglan bolup doğulan bäbekler öldürmeklerini buyurdy. Emma bu ayallar paşadan däldi, Hudaýdan gorkupdyrlar we buyrugy ýerine getirmekden boyun toglapdyrlar. Şonda paşa ähli Israil oglanlaryny öldürmekligi buyurupdyr. Aminadab elini gapdalynda oturan oglanlaryň biriniň egine goýdy. Müňlerçe çağalar Nil derýasyna taşlandylar. Edil seniň doganyň ýaly bäbekler Samuel. Emma Yokebed adly bir edermen ayal öz çağasyny 3 aýlap gizläpdir. Ahirinde onu indi gizläp bilmäninden soň ol bir sebede şepik çalyp oňa çağasyny goýupdyr. Onsoň ony gamşlaryň arasyndan suwa goýupdyr. Şol ýerde de ony Müsir paşasynyň gyzy tapypdyr. Musany diýip çağalar gülüşip we el çarpyşyp aýtdylar. Hawa bu Musa diýip Aminadab ýuwaşça aýtdy. Onuň ýuwaşlygy çağalara da geçdi we olar köşeşdiler. Musa Hudaýyň saýlan gulydy. Ol Israila Hudaýyň özüniň Sinay dagynda daş sahypalaryna ýazan kanunlaryny getirdi. Äksanda şol kanun üçin gurulandyr diýip ol gyzynyň kellesini mähir bilen sypalady da beýlik çağalara seretdi. Biziň kakalarymyzdyr ejelerimiz özleriniň Hudaý bilen baglaşan ähdlerini bozandyklary sebäpli biz 40 ýyla goly çöl beýabanda bolup ýaşadyk. Kanun biziň onu öwrenmekligimiz we nädip Hudaýa ýakymly durmuş alyp barmalydygymyzy bilmekligimiz üçin ýazylandyr. Emma kanun ilki bilen ýüregiňde bolmalydyr diýip Salmon goşdy. Dogany oňa seretdi. Eger bu mümkin bolsa, Salmon Rahab barada oýlandy. Ol kanun bilmeýärdi. Emma muňa seretmezden ol işleri bilen kanunyň asyl manysyny görkezdi. Hudaýyň Reppi bütün ýüregiň, bütün janyň we bütün düşünjäň bilen söý. Eger Hudaýyň özü oňa onamysyla hökmünde bermedik bolsa, onda Rahab nädip şeýle onama eýe bolup bilerkä? Hudaýyň ýollaryny bilmekligi ýönekey ölümli adamlaryň güýji ýetermike? Kimdir beri onuň beýik rehimdarlygyny düşündirip bilermike? Rahab ölüme hökm edilen butparazdy. Emma şonda da ölümüň oňa ýakynlaşmazlygy barada Hudaý aladalandy. Hudaý Musany Müsir paşasynyň ýanyna iýberýär. Musa biziň halkymyzy paşanyň goý bermekligini aýtdy diýip Aminadab dowam etdirdi. Emma paşa kulak asmady. Doganlaryň biri Natun bir käse çakyr bilen öňe çykdy. Ol käsäni aşağı egip hayallyk bilen çakyr ýere döküp başlady. Hudaý on betbakçylyk bilen öz gazabyny Müsire dökdi. Suwgan boldy. Müsiri gurbagalar we çirkeýdiler doldurdylar. Gyrgyn keseli, çiwinler we yaralar, dol we ot Müsirlileriň üstlerine ýagdy. Çekirtke sürüsi indi. Gündüz Müsiri garaňkylyk tutdy. Ahirinde bolsa Müsirlileriň ilkinji doglan ogullardyr malgaralar öldürildi. Çakyryň soňky damjasy ýerakdy. Her betbakçylygyň öňünde Hudaý paçanyň towy edip halky iýbermekligine mümkinçilik berdi. Emma her gezekki betbakçylykdan soň paşanyň ýüregi gataýardy. Müsiriň üstünden soň betbakçylygyň amala aşmadyndan ozal biziň şiketsiz bir guzyny öldürip, onuň ganyny gapylarymyzyň söýelerini çalmaklarymyzy Hudaý Musanyň üstü bilen buyurdy. Ölüm periştesiniň gelen gejesi ol Israiliň ogullarynyň gapylarynda gany görüp, olaryň öýlerinden sowulup geçdi. Ejejan, sen näme üçin aglaýarsyň? Men biziň ata-enelerimiziň gulçulukda gaýgylary üçin aglaýaryn. Emma men şol Müsir paşasy döwründe ölen Müsirliler üçin hem aglaýaryn. Bütün Müsir görgi gördi. Çünki paşa öz ýüregini gataldypdy, diýip Aminadab aýtdy. Ol Israila bolşýaly öz halkyna da rehimsizdi. Käbir Müsirliler biziň bilen bile gitdiler diýip Natun aýtdy. Aminadab gözlerini gypdy. Olaryň bary çölde öldüler. Çünki öz butlaryna çokunmaklaryny bes etmediler diýip ol Salmona seretdi. Olar biziň atalarymyzy Hudaýdan daşlaşdyrdylar. Salmonyň ýüzi gyzardy. Hemmeler bireyem Rahab barada eşitipdiler. Biziň hususy ýüregimiz bizi Hudaýdan daşlaşdyrýandyr diýip ol ýuwaşça aýtdy. Hudaý şeýle diýär: Ey Israil halky, gulak goý. Hudaýymyz Reb ýeketek Repdir. Hudaýyňyz Reppi bütün ýüregiňiz, bütün janyňyz, bütün düşünjäňiz bilen söýüň. Meniň bugünkü buýurýan şu sözlerimi ýüregiňizde saklaň. Men kanun bilýändirin. Ol aýal kanunyň harplaryny bilmeýär, emma ol onuň aslyny ýerine ýetirýär. Ol tawba edip
Hudaý öz durmuşynda birinji oruna goýdy. Kim diýip çağalaryň biri sorady. Emma oňa jogap bermediler. Aminadab baş vermeýärdi. Biziň aramyzda özge milletli bolmaly däldir. Olar öz ýanlary bilen özge ýurtlaryň hudaýlaryny hem getirýändirler. Olar betbagçylyk getirýändirler. Men razy diýip Salmon ýuwaşça jogap berdi. Özge milletler betbagçylyk getirýärler. Emma olar özleriniň ýalan hudaýlaryndan ýüz döndürüp, bütün yürekleri, jany teni we ähli düşünjesi bilen Rep Hudaýy söýenlerinde özge ýurtly bolmaklaryny besetdirýärler. Olaryň diýenleriniň hakykat miýady ýokdugyny sen nädip bilýäň? Özge hudaýlar bilen azgynçylyk eden aýaly sen nädip ynanyp bilýäň? Onuň erkekleri barada bolsa gurrun hem ederýaly däl. Kim diýip ýene bir çağa sorady. Biziň kakalarymyzdyr, ejelerimiziň altyndan edilen göläniň heykeli bilen zina edişler ýalymy diýip Salmon gazabyny zordan saklap aýtdy. Biziň gowşak ýerlerimiz sen gaty çalt ýadyňdan çykardyň we olar sendiň Hudaýyň patasyny eýe bolmadyklarda görýäň. Dyýdynda oturan çağan düşürdi-de Aminadab ýerinden turdy. Sen bu aýaly we onuň garyndaşlaryny halas edip bizi howpasyna salýaň. Çağalar gorky bilen daş töreklerine seredişdiler. Salmon olara seretdi-de onsoň uldoganyna bakdy. Hudaý bize Yerihon berdi. Muny onuň nädip etjekdigini men bilmeýärin. Emma ol muny bize buýurar. Eger Rahab öz maşgalasy bilen geljek wakalarda diri galsa, onda munyň sebäbi ölümüň biziň golaýymyzdan geçiş ýaly onuň bilen hem edilşeýle boldugyndadyr. Gyzyl ýüp asylgydyr. Gyzyl renk bu jelebiň renkidir diýip Natun aýtdy. Çar tarapdan özüne bolan hüjümi duýandygyna seretmeden Salmon ýeňiljek däldi. Gyzyl renk bu ganyň, Pesah guzusynyň ganynyň renkidir. Bolýar, goýundy leýe, özüniň täsir edici soraglaryny bersin diýip, gyz doganynyň ýuwaş seredenini eşitip, Aminadab gülümjirap aýtdy. Salmon ýene-de Aminadaba seretdi. Ol aýalyň ýüregi Hudaýa degişlidir. Men muňa ynamlydyryn. Ol Edil Musanyň aýal dogany Meryem ýaly öz ynamyny berk aýan etdi. Şäheriň müňlerçe ýaşaýjylaryndan Hud Rahaba Hudaý biziň ünsümiz sowandygy sizi hayran kaldırmayarmy? Eger Hudaý onu halas etmejek bolsa, onda näme üçin beýle etdi? Salmon çağalara ýüzlendi. Biziň münasip bolmagymyz üçin Hudaý bizi halas eden däldir. Kakalarymyzdyr, ejelerimiziň Hudaýdan ýüz döndürendiklerini ýadyňyza salyň. Olar on betbagçylygyň şaýatlary boldylar. Olar duzly deňiziň suwlarynyň iki bölünenini gördüler. Bulara seretmezden olar ahirine çenni ynamda berk durup bilmediler. Käbirler bolsa bütünlei Hudaýdan gidip bagallara çokunup başladylar. Ýok, biziň münasip däldir. Diňe Hudaý dogrudur. Ondan başga hiç kim öwga münasip däldir. Näme bolsa-da Hudaý bizi halas etdi diýip Aminadab berk aýtdy. Salmon ýerinden turdy-da beýlekilere ýüzlendi. Hawa, Hudaý bizi halas etdi. Hudaý bizi özüniň beýik rehmi bilen azat etdi. Ol edil Yerihondan Rahaby azat edişi ýaly bizi hem hut şeýdip azat etdi. Bu gece biz Rep Hudaýyň bizi azat edendigini ýatlamalydyryz. Biziň halas bolmaklygymyz biziň kimdigimize däldi, onuň kimdigine baglydyr. Rahab diýenleriňiz kim? Diýip çağalar jogaba garaşdylar. Mehribanlarym, bu wajyp däl diýip aýallaryň biri ýuwaşça jogap berdi. Ýöne Yeriholy haram aýal diýip Natun jogap berdi. Salmon gaharyny zordan saklaýardy. Rahab ol çuňgur ynama eýe bolan aýaldyr. Yerihonyň paşasy bizi tutmaklyk üçin eskerler ýeberende Rahab men bilen Eframy öz öýünde gizledi. Bu şäheri Hudaýyň bize berýändigini ol bize aýtdy diýip Salmon çağalara we aýal doganyna ýylgyrdy. Siz tezara onuň bilen tanşarsyňyz. Hemme zatda Hudaýyň erki bolar diýip Aminadab aýtdy. Rahab ýyldyzly gejede Yerihonyň düzlügündäki çadyryň boýlarynda ýanyp duran müňlerçe otlara sen edýärdi. Ýogap ýerinden turdy-da onuň ýanyna bardy. Nämäniň sesi gelýär? Aýdymyň birem ýeňenleri ýaly olar bayramçylyk gurýarlar. Olar birem ýeňdiler. Hudaý olaryň tarapyndadyr. Tezara öz garyndaşlary bilen Rahab olar bilen bile, ýagny ýeriň we gögüň beýik Hudaýyna degişli bolar diýip umyt etýärdi. Näme üçin olar garaşa kalar öýtjäň? Men bilmeýärin. Belki de olaryň Hudaýy garaşmaklyk buýrandyr.
Näme üçin? Dogan, mende jogap ýokdur. Men hem senin görýänleriň görýändiriň. Belki-de olar biziň diwarlarymyzyň ýokarlygyny görüp hüjüm etmezligi çözendirler diýip ýassyga arka berip oturan ýerinden Müsür seslendi. Olar edil beýleki Amor şäherler bilen edişler ýaly Yeriho bilen hem edil şeýlederler diýip Rahab aýtdy. Emma şu ýerde bolanlar bizi halas ederler. Ýesim gelýär diýip Bosem iňildedi. Rahab ýylgyrdy da penjeräniň aşagyndaky basgançakdan düşdi. Men çörek pişireýin. Ol közleriň üstüne ogdun taşlap demir gapagy ýapdy. Daňdan ol gyjyk bilen uny öwediler. Bir uly okara şolundan salyp suw goşdy we ýalynly otlar garyşdyryp hamir taýýarlady. Bar seniň aýdyşyň ýaly bolar diýip umyt etýän Rahab diýip Müsür aýtdy. Biz halas bolars diýip umyt etýän. Beren wagdalaryny ýerine getirmeklerini Hudaý olary mejbur eder. Ýuka bolanyna çenli Rahab bir bölek hamiri ýugurdy. Onsoň tegelek ýuka hamiri ol demir gapaň üstüne goýdy. Hamir çeşip başlady we ondan buğ çykdy. Uji ýetip bolan taýajyklar bilen ol bir näçe deşikler etdi we terasaplyk bilen beýlik tarapyny öwürdi. Otaň içi gowrulan dänäniň ýsynyň doldy. Rahabyň çörek pişirişine sin edip Abib onuň daşyndan aýlanýardy. Mehribanym, tezara çörek taýyn bolar. Kakyňdan haýyş et, çakyr goýaýsyn. Şol wagtda golaýlap birinji çörek taýyn boldy we Rahab ikinjisini taýýarlap ýetişdi. Biraz sowamaklyk üçin ol birinjisini saçaň üstünde goýdy we üçünjisini taýýarlamaga girişdi. Kakas bir döwüm döwüp aldy da uly ogluna geçirdi. Ilki erkekler idiler, onsoň çagalar. Tegelek çöregi Rahab 4 bölege böldi we gyjygilerini uzatdy. Toyun okarada biraz hamir galdy we ondan Rahab özü üçin külçejik pişirdi. Müsür kakasyna ýene-de çakyr goýdy. Belki-de olar biziň suw ýa-da iýmit üçin çykmaklygymyza garaşýandyrlar. Munyň üçin bir näçe aýlar gerek bolar diýip ýogap aýtdy. Olar nireden hüjüm etmelidigini ýa-da derwezeleri nädip ýakmaklyk barada oýlanýan bolmaklar ahmal. Olar gala gaty ýakyn gelip bilmezler. Diwarlarda paşanyň ýaýçylary durandyrlar. Siz hinizem düşünmeýärsiňiz diýip Rahab seslendi. Siziň pikiriňizçe Hudaý özüni hormatlaýanlaryň janlaryny gurban edermi? Israýlyň Hudaý, Kenganyň hudaýlary ýaly däldir. Ol öz halkyny goraýandyr. Ol olaryň ganlaryny küýseýän däldir. Siz biderek tolgunýarsyňyz. Müsür onuň sözlerine üns vermedi. Söwüş başlandy. Israýlylar aldyraňlyga düşerler. Dogan aldyraňlyk şäherde bolar diýip Rahab gyzgyn aýtdy. Ol ýerde aldyraňlyk ýokdur. Olar rahattyrlar. Hudaý olar söwüşe taýýarlaýandyr. Näme üçin sen gaýta-gaýta olaryň Hudaý barada aýtjaň diýip ejesi gygyrdy. Halas bolmaklygyň başga-da ýoly bolmalydyr diýip ýogap aýtdy. Belki-de söwüş başlanmaňka biz şäherden çykmaga synanşmalydyryz. Bize aýdylşýaly garaşyp durarys diýip Rahab sabyrsyzlyk bilen aýtdy. Eger biz özümiz goramaga synanşsak, onda şäheriň beýlik ýaşaýjylary ýaly öldürileriz. Ýok, biz Hudaýyň adamlaryny bil baglarys. Olar gyzyl ýüp görerler we öz wagdalaryny ýatlaryna salarlar. Bu öýde biz howpsuzlykdadyrys. Rahab çörekden bir döwüm aldy da on çakyra batyryp ýedi. Şonda da doganlar köşeşmediler. Olar nägileliklerini aýtmaklyk dowam etdiler. Näme adama hereketlenmezligi başyndan geçirmek gaty kyn. Rahab sabyrly bolmaklyga synanşýardy. Ol rehimli bolmagy isleýärdi. Kakas bilen doganlar bu dar jaýda uzun günler geçirdiler. Olar bir-birlerinden ýatap başladylar. Aýallar hem olardan öwerli däldiler. Bu gurrunlaryň bary olar tolgundyrýardy. Rahab öz garyndaşlaryny näçe söýdügiçe şonça-da olar onuň üçin agyr syna boldular. Wada barada olara näçe ýatlatsa-da, olary näçe ruhlandyrsa-da, olar şonça-da soňuna çen Rahaba ynanmaýadylar. Itiň agdyndaky süňk goýberip bilmeýşýäli, olar hem geljek barada aladalanman bilmeýädiler. Gelin çörek ýeliň-de ýatalyň diýip Rahab teklip etdi. Daňdan bar öz ýerinde bolar. Rahab ömsümlige we rahatlyga mätäşdi. Hemmeler uklamaklyk üçin yatanlarında Rahab penjere dolanyp geldi. Kanagatlanma bilen uludan demin alyp, ol ellerini ýaňaklaryna diredi-de Israýlylaryň düşelgesine sin etmäge girişdi. Hemmeleriň haçan Israýlyň urşa başlajakdygyna garaşyp doňuşlary ýaly giýje gaty ýuwaş boldy. Rahab penjereden asylyp duran ýogyn ýüpi
eli bilen sermeledi, düşögüne geçip yatanına çenli, yine ençeme wagt geçti. Yattıdı, göz yaşlarını saklajak bolup, yüzünü eller bilen yaptı. Gel ey yerin ve göğün Hudayi, haýyş etýän gel, dervezeler yıptı, şäher eýeli, bu betbaht yerden biz halas ederler ýaly, öz adamlaryň iýber, ey bir var Hudaý, men seniň rehimdarlygyny dileýän, halas bolmaklygyň güni gelsin. Söwüş gutarandan soň, Ýewreýler özleriniň bir bolmaklygy Rahaba ruhsat bererlermike? Efraim dostlukly däldi we Rahaba açyk hüküm edipdi. Eger Rahabyň geljegi şunuň ýaly adamyň elinde bolaýsa, onda ol näme umyt baglasyn? Ol öz watasynda durup Rahabyň maşgalasyny halas eder. Emma onuň borçlary şunuň bilen gutarar. Rahab bolsa mundan uly zata garaşýardy. Ondan ulsyn soramaklygy Rahabyň haqqy barmyka? Dile getmek bu pikirler Rahaby däle dere getirýärdi. Onuň edip biljegi işiniň bary bu garaşmakdy we Hudaýyň öz ýüzüne eýerjilerden rehimdarlygyna umyt etmeklikdi. Hemişe ýaly Rahab daňdan hemmelerden ýer turdy. Israýillerin düşölgesinde hereketiň başlanmagyna seretmekligi onuň sabryga almandy. Müsir bilen Beýsmatyň üstlerinden böküp Wahep bilen Agriňyň ýanlaryndan aýlanyp geçdi. Ýyldyzlar henizem asmanda şöhle satýardylar we diňe ışıgyň inçejik çyzygy täze günüň başlanýandygyny görkezýärdi. Rahab şäher diwarlaryndan o katym aralygynda duran beýik ýaşula gurky bilen seretdi. Ol diwarlara sinetýärdi. Söwüş geýimlerine geýinen we özüni howp astyna salyp ýekelikde duran bu adam kimke? Belki de ol diwarlara sinedip olaryň iň gowşak goralan ýerlerini agtarýandyr. Onuň keşfi jogapkar we paýhasly serkerde meňdeýär. Belki de ol düşmanyň goragyny öwrenýändir. Elbetde ol Israil goşunynyň terkerdesi bolsady, onda onuň ýanynda jan penalaryň işini ýerine ýetirýän eskerlerde bolardy. Boýnuny uzatyp Rahab onuň jan penalaryny gözledi, emma hiç kim görmedi. Rahab ýene-de ol adamy seredende, onuň ýanynda eýýäm ýene bir eskeriň gyljyny gynyndan çykaryp duranyny gördü. Ol nereden peýda boldy? Rahab onuň gelýändigine üns bermeli ahyryň. Ýaşuly çaltlyk bilen eşeň ýanyna bardy. Ýaşulynyň tereketlerinde çaklyk we sabyrsyzlyk bardy. Ol Yerihonyň diwarlaryny şeýle bir ýakyndy bilen, hatda Rahab onuň dodaklarynyň gymyldaşynda saýgaryp bilýärdi. Ýaşulynyň eskeriň öňünde diýde çöküp yere yüzün berenini göründe Rahabyň ýüregi sandyrady. Şondan soň ýaşuly diňe aýakgabyny çykarmaklygy üçin ýerinden turdy. Rahabyň tegini tikeneklep gitdi. Ýaşulynyň öňünde duran adam kimke? Näme üçin ýaşuly özünden kiçe taqdim etdi? Müsir düşünde gepirgendi we Rahaby gorkudyp beýle tarapyna öwrülip ýatdy. Rahab taş töweregine seredişdirdi. Müsir diýip Rahab ýuwaşça çagyrdy. Tur, çalt bol. Seret diýwaryň aňyrsynda näme bolýar? Rahab penjere tarap öwrülende eýýäm esker ýokdy. Ýaşul bolsa başyny galdyryp we egnini dürsäp düşelge tarap ýöredi. Rahabyň bütün bedeni tikeneklep gitdi. Aňyrda näme bar diýip ukusyndan dol açylmadyk Müsir aýtdy-da Rahabyň ýanyna baryp penjereden seretdi. Rahab başardygyndan penjereden kellesini uzatyp seretdi. Esker hiç ýerde-de ýokdy. Onduy dansız şadyanlyk eýeledi. Müsir wagt boldy. Hudaý öz halkyny olaryň ýurduna eltýär. 6-njy bab. Hudaýyň goşunynyň serdary maňa onuň tawşyrygyny aýtdy diýip Ýeşua Israil goşunynyň köpligine ýüzlendi. Ol bir eýam ruhanlary ýygnady we olary elini uzatyp ýumuş berdi. Aksandygyny alyň we onuň öňünde gitmekleri üçin 7 ruhanlar belläň. Şol 7 ruhanlaryň her birinde goçuň şahyndan edilen surnaý bolsun diýip ol ýene-de eskerlere ýüzlendi. Hatar bolup şäheriň töwereginden aýlanyň we yaraglylar Hudaýyň sandygyna ýolaşdynlar. Töweregindäkiler ýaly Salmon hem tolgunýardy. Olaryň hemmesi ýarym ses bilen gepleşip başladylar. Garym gazmaly dälmi näme? Ol ýerde berkitmeler gurmaly dälmi ahyryň? Diýwar ýykýan yaragsy olar nädip Yeriho galasyna girip bilerler. Ýeşua elini galdyrdy we hemmeler ýene-de ümsüm boldular. Mundan beýlek sen boluň. Gıygırmaklygy buyruk berilýänçe ýekeje-de söz çykmasyn. Hemmeler sen bolmaklygy antışdylar. Tireler
hatarları düldüler ve yüzbaşılar buyruğu qaytaladılar. Onsoň ümsümlik aralaşdy ve köp sanly goşun Hudaýyň tawşyrklaryna boyun bolup öňe ýörediler. Ümsümligi bölýän ýeketäk zat bu da surnay sesler bilen kapyalaşýan Israil goşunynyň ayak seslerdi. Rahav galanyň goragçy eskerleriniň gıýklyklaryny eşitdi. Olar gelýärler, Yehudiler ýakynlaşýarlar. Üçekde ayak sesleri eşitildi. Eskerler diýbarda öz orunlaryny eýelediler. Müsür penjere tarap algady. Biz näme etmeli? Bizde şol gyzyl ýüp barmy? Biz näme? Yerihonyň düzlüginden ýörep gelýän köp sanly Israiliň goşunyna syn edip Rahav arkaýynlyk bilen aýtdy. Olar gün şähere tarap gelýärler. Surnaýlaryň çuňgur sesleri uzaklardan eşitilýärdi. Emma hut ýörep gelýän müňlerçe ayak sesleri Rahawyň ýüregini çaltlyk bilen urmaklyga mejbur etdi. Olar hatar bolup gelýärler. Ýakyndan ýakyna Rahaw ýeriň sandyraýandygyny duýdy. Ýa-da Hudaýyň gelmekliginiň beýik we gorkunç gününiň gelendigi sebäpli Rahawyň öz titreýärmike? Ol surnaýly ruhanlary Hudaýyň sandygyny we özüne golaýlap gelýän eskerler gördi. Bu olaryň Hudaýymy diýip Rahawyň ýanynda durun Müsür sorady. Bu olmy? Geň hatarlary bir-birine gönükdirler şunuň ýaly owadan zady. Rahaw hiç açan hem görmändi. Ýeri we gögi yaratan Hudaý hiç bir guta salynıp bilinmez. Ondolar näme götürüp gelýärler? Munyň Hudaýyň sandygy diýip atlandyrylýandygy hakda men eşitipdim. Olaryň serdary bolan Musa Sinay dagyna çykypdyr we şol ýerde Hudaý öz eli bilen daş sahypalaryna kanunlar ýazypmyş. Hut şonu da olar götürüp gelýän bolmaklar ahmal. Eger sandyga ýelense, ondanyň güýji beýleklere geçermi? Rahaw öz doganyny gowy bilýärdi we onuň pikirleriniň nire eltýändigini aňyp bilýärdi. Hudaý Israillary özüniň halk edip saýlady we olary kanunlar berdi. Näme üçindigini men bilmeýärin, emma onuň güýjüni başgalara berip bolýan däldir. Müsüri on betbagçylygy adamlary berdimi näme? Ýa-da adamlaryň özleri duzly deňzi iki böldülermi? Ýordany halik men adamlar ýygnadymy näme? Güýç Hudaýa degişlidir. Hudaý bolsa bu näme diýjegini bilmän Rahaw elini gerdi. Hudaý bu Hudaýdyr. Olarda hatda diýbarlar ýumurýan ýaraglar da ýok diýip ýogap Rahawyň eginden uzalyp seredip aýtdy. Gawa üçin gurnamalary da ýok diýip kakasy penjere golaýlap aýtdy. Erkekler ýakynlap gelýän goşun görmekligiň sabyrsyzlygyndan ýanyp Rahaw bir çete gysyp penjereden aýyrdylar. Näde olar derwedeler döwüp şähere girmek isleýärler diýip Müsür sorady. Olar tezara diýbarlary hüjüm ederler diýip kakasy gaýgylaýtdy. Olar gaty ýakyndy. Hawa olar gaty ýakyn welin, hatda diýbarlarda duran eskerler olary ýaýlar bilen öldürüp bilerler diýip ýogap aýtdy. Israillaryň öňdäki hatarlar gapdaly öwrüldiler. Israil eskerleriniň galanyň daşyndan aýlanşyklaryna olardan bilen ençeme wagtlap syn etdiler. Ýene de sandyk peýda bolanda Rahaw gözlerini ýumdy we hormat bilen başyny egdi. Şol wagt goşunyň soňky hatary Yerihonyň daşyndan aýlanyp çykdy. Olar gitýärler, Israillar gitýärler diýip Yerihonyň diýbarlaryndan ses eşitildi. Israil goşuny bolsa şol pursat ýyllaryny Yerihonyň düzlügine tarap ugradylar. Yerihonyň eskerleri gıýgarýardylar, gülýärdiler we masgaralaýjy sözler aýtýardylar. Ýa-da çekilýän goşuny masgaralaýjy sözleri ýagdyranlarynda Rahaw ýüzüni çytdy. Tezara ýeňijiler boljaklary, masgaralaýandyklaryny diýbardaky adamlar bilýärlermike? Israiliň Hudaýyny masgaralap başlanlarynda Rahaw kulaklaryny tıkasy geldi. Öz halky, olaryň özlerine ynamlylygy we olaryň gudratly güýçli Hudaý masgaralaýandyklary üçin Rahaw utandy. Eger onuň halkynda ýekeje damja akyldarlyk bar bolsa-da, onda olar sowgatlar bilen elçileri bererdiler. Paşa bolsa galadan çykyp Israillaryň Hudaýyna we pallygy barada ant içerdi. Munyň deregine bu ýürekleri gatadylan duýgusyz adamlar galany ýapyp ony madara öwürdiler. Olar bizden aýryldylar diýip Müsür şatlandy. Israillar ýa-da çekilýärler diýip ol Rahawa tarap öwürleninde onuň ýüzi gahardan ýaňa gyzarypdy. Seniň pikiriňçe indi biz bilen näme bolar? Rahaw sen ýalňyşdyň diýip ýogap öz gaharyny we lapkeşligini Rahawyň üstüne döküp aýtdy.
Bizi qorarlar ýaly diwarlar hakykatdan beýik we berkdirler. Eger senin içallar gizläp, garawullara yalan sözläriniň paşa eşdäýse, onda sen sebäpli biziň barymyz öldürileriz diýip Müsür sözüni dowam etdirdi. Eger aramyzdan kimdir biri bu barada paşa ýetiräýse, diňe şonda ol biler diýip kakazy söze goşuldy. Indol paşadan gorkýardy. Baryňyz meni diňleň, hemmäňiz uýaňyz üçin sen bolarsyňyz. Ol siziň janlaryňyzy halas ederini öýtdi. Geri öz çağalaryň birini eline aldy. Näme biz gulply kapyly otogda bütün günläp oturduk. Özüniň lapkeşligini olaryň bilmeklerini Rahab islemeýärdi. Bugün özleriniň halas bolma güni bolar diýip Rahab umyd edipdi. Emma bu Hudaýyň niýetlerine girmeýän ýalydy. Rahab diňe bir zada berk ynanýardy. Bu diwarlar olara garşy durup bilmezler. Olar şu gün gelerler diýip sen aýdypdyň. Hawa Beysmat, olar şu gün geldiler diýip Rahab ýuwaşça jogap berdi. Olaryň ertir hem dolanjakdyklaryny men şüphelenmeýärin diýip ol ellerini gerip näme diýjegini bilmedi. Olaryň näme üçin beýle edendiklerini menden soramaň. Men bilmeýärin. Men Hudaýmy näme? Men diňe guman edip bilýän. Näme üçin ol bu kesir adamlaryň aladasyny öz üstüne aldyka? Näme barada sen oýlanýaň diýip eje sorady. Rahab ejesini köşeşdirmeklik üçin oňa tarap öwrildi. Ýakynlap gelýän goşun seslerini eşitende ejes ağlapdy. Indi bolsa ol çağalarynyň arasyndaky näsazlyklar üçin ağlaýardy. Müsürde, Duzly deňizde we ýaňja Ýerdanda bolşýaly täsiriniň boljakdygyna men ynanýaryn. Men muňa ynanmalydyryn eje diýip Rahab beýleklere seretdi. Men muňa dol ynamlydyryn. Men Israýlyň Hudaýyna öz durmuşym ynanmadymmy näme? Bizinkini hem ynandyňmy diýip Müsür ýüzüniň çıtyklygy bilen aýtdy. Näme üçin onuň maşgalasy Hudaýy özüniň görüşýäli görüp bilmedi? Olaryň gözleri ýumulup, gulaklary dyklandymy näme? Hawa, men siziň janlaryňyzy hem ynandym. Men muny boýuna alýaryn. Emma siz saýlaw kabul ederiňiz ýaly heniz hem erklisiňiz. Siz bu öýden daşardakylaryň hemmesi bilen öz umydyňyzy diri Hudaýa däldi, diwarlaryň galynlygyna baglap bilersiňiz. Men bolsa ýene garaşyp Hudaýyň etjek işlerine sin etmekligi saýlaryn. Men şu ýerde galaryn. Eger biz bu öýde galsak, onda bize halas bolmaklygy wada berdiler. Rahab, emma diýip ýogap ılalaşmady. Olar hiç zat edip bilmediler ahirin. Olarda hatda diwarlar ýumurýan ýaraglary da ýok. Adamlar görenlerini nädip çaltýatyndan çykarýarlar. Rahab ellerini galdyrdy. Derýadan geçmeklik üçin olara gämler gerek boldymy näme? Diýip Rahab zordan özüni saklap diýdi. Ýöne garaşyň mehribanlarym, tawrly boluň, berk duruň. Bu şäheriň we onuň töweregindäki ýerleriň hökümdarlarynyň Hudaýdygyny tezara göz ýetirersiňiz. Bütün älim onuňkydyr. Egerde ol Yerihony eýelemek isleýän bolsa, onda bu şäherde hiç kimde onu saklap bilmez. Men ynanýaryn diýip Abib aýtdy. Rahab ýylgyrdy da çağanyň elinden tutdy. Mehribanym, goý beýlekler hem şunyň ýaly akylly bolsunlar. Ol çağan bagyryna bastdy da bolýanlara sin etmeklik üçin penjere ýakynlaşdy. Onuň ýadawlygyna hayran galyp Salmon çadyryna dolanyp geldi. Elbetde bir näçe kilometr geçeni bilen ol beýle ýadamal däldi. Ol diýdine çökdi-de şu gün söweşmeli bolmandyklary üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirdi. Ol özüniň gylyjyny göterip biljekdigine şüphelenýärdi. Yatmaga taýýarlanyp Salmon ýüzüni çytdy. Sünnetiň ydasy heniz hem adar berýärdi. Ýa dol Pesahyň bayramçylygyndan soň özüni ýöne ýadaw duýardymyka. Düşelgede ümsümlik höküm sürýärdi. Düşelgede uzalyp ellerini kellesiniň aşagynda goýup Salmon oýa batdy. Rahabyň şu wagt näme işleýändigini onuň bilesi geldi. Garyndaşlaryny öz öýüne çagyryp şol ýerde garaşmalydyklaryny olary ırp bildimike? Iki erkek pencereden aşak düşürenini birden kimdir bir gören bolsa näme? Onda paşa ony bir ýam jedalandyrandyr. Korkudan Salmon doňdy. Emma ol özüni rahatlandyrmaga mejbur etdi. Elbetde oňa bolan ynamyny ýöne söz bilen aýtman, iş ýüzünde de suud eden aýaly Hudaý hökman gorar. Rahab utançsyzlyk bilen penceresinden uzalyp özlerini çağırandy. Salmon onuň owadanlygyna hayran galypdy. Emma ol
öz durmuşyny howp astyna salyp, özü bilen dosty Efraimi halas edenindäki edermenligini we berk ynamny hiç bir zat bilen deňeşdirer ýaly däldi. Ynam we edermenlik Rahab arada oýlanmagy besetdirmedi. Gurşap alan ümsümlikden onuň gulakları dykyldy. Salmon öz ynam barada oýlandy. Hudaý öz halkynyň gowşak ýerlerini bilýärdi. Her bir buýruklary şüpkastyna alyp, hatta olara boyun bolmazlyk adamlara tebigatyndan berilen bolsa gerek. Heni Yeşua tawşyrygy dolu aýdyp ýetişmänke bir eýäm nägilelik başlapdy. Salmonyň kakasy we ejesi çölde aradan çykypdylar. Çünki olaryň nesli Hudaýa boyun bolmakdan yüz döndüripdiler. Yeşua akylly hereket etdi. Adamlary semetmeldi. Olar şäheri öz başdak eýelep bilerdi. Gaty çaltlyk bilen sabırlylygy ýitiripdiler. Bir wagtlar olar şeýle gynançly ýalňyşlygy eşitipdiler. Ey Hudaý, men bu äpet diwarlara seredýärin we titreýärin. Bu betbaht şäher bilen söwüşmeklik üçin hüjüme başlap derwedeleri ýykanmyzdy. Biziň näçe adamlarymyz wepat bolarlar. Diwardaky eskerler üçin biz ýeňil olja bolarys. Rahaba beren watam ýerine ýetirmän ölürmükhem. Ýadawlykdan uka batyp Salmon gözlerini yumdy. Kellesinde henidem ayak sesleri eşdilýärdi. Olar Yerihondan daşlaş başlanlarında Salmon kenganlaryň gülkülerini eşitip, olaryň masharalaýandyklaryndan ejir çekipdi. Emma ol dişlerini berk gysypdy. Gilgala tarap ýa-da çekilmegini dowam etdirdi. Ey Hudaý, seniň geň tawşyryň bu nämäň manysy? Biziň boyun bolmaklygymyzdamy? Ýa-da sen bize garaşmaklygy, seniň hereketlerine garaşmaklygy öwredýäňmi? Biziň üstünligimiz ýa-da ýeňilmegimiz biziň gaýratymyza däl-de seniň güýjüňe baglydyr. Biziň gataldylan ýüreklerimizi sen şuňa öwretjek bolýanmy? Jogap bolmady. Ertesi taňdan Salmon ýerinden turdy-da Israýlyň beýleki tireleriniň arasyndaky Yahuda tiresiniň eskerlerine goşuldy. Yeşua şu günüň tawşyryklaryny ses bilen aýtdy we ýüzbaşlar olary öz adamlary üçin gaýtaladylar. Ruben, Gad we Manaşe yarım tiresiniň ýaragly eskerleri öz hatarlary bilen Yerihonyň düzlüginden ýörep gitdiler. Olaryň ýyzlary bilen söweşe taýyn bolan beýleki tireler hem surnaý çalýan ruhanlardyr. Sandygy göterip barýan ruhanlar hem gitdiler. Olar geçen gedekler ýaly Yerihonyň daşyndan aýlanyp ýene-de Gilgada dolanyp geldiler. Üçüncü gün tawşyryk öňküsi ýaly galdy we 4-nji gün hem şeýle boldy. Gün-günden diwarlardan öňkülerinden de beter gülküler eşdilýärdi. Kenganlar Hudaý masharalaýardylar. Her gezek şäheriň daşyndan aýlananlarynda Salmon galanyň diwarlaryna seredip Rahabyň penjeresinden asylgy duran gyzyl ýüpü görerdi. Penjerede duran birini Salmon iki gezek gördi. Emma ol kişiniň penjerekän ýakyn gelmändige sebäpli onuň Rahabdygyny ýa-da garyndaşlaryndan biridigini aňyp bilmedi. Rahabyň janynyň sagdygy barada gyzyl ýüp şaýatlyk edýärdi. Hudaýym, söweş başlananda Rahaby özüň gory. Eginlerini galdyryp, başlaryny dik tutup, şäheriň daşyndan aýlanyp ýörenlerinde yurttaşlarynyň ýüreklerinde gaharyň gaýnaýandygyny Salmon bilýärdi. Özüniň hem ýüregi ýanýardy. Halk buyrugy dolu boyun boldy. Adamlar sen bolmaklaryny dowam etdirýärdiler. Olar Hudaýyň öz aljak gününe garaşyp, aýaklaryny galdyryp, çözgütlilik bilen ýene-de ýere barýardylar. Şol gün gelende olar gynlaryndan gylyçlaryny çykararlar. 5-nji gün Salmon güýçden doludy. Israýlyň goşuny dolu sagalypdy. Dynçlaryny alyp, Rep Hudaý masaralanlary gyrmaklyga dol taýyndylar. Men henidem olaryň ayak seslerini eşitýärin diýip, Israýl goşunynyň 6-njy gezek şäheri aýlanyp, ony taşlanlarynda Beysmat aýtdy. Bu sesler arly meniň kellem güwüldeýär. Müňlerçe ädimleýän adamlar şu gün dünküsinden hem gateşdilýär diýip Gera seslendi. Her gezek Israýllar şäheriň daşyndan aýlananlarynda yer öňküsinden de güýçli sandyraýar. Duýýaňyzmy diýip Zebah sorady. Ýa-da diňe maňa şeýle görünýärmiki? Rahab müzüriň eli bilen tekjäniň tozanyny süpürenini gördi. Israýllaryň şäheri aýlanmaga başlamazlaryndan ozal bu tekjäniň üstünde hiç ýyl tozan hem ýokdy. Müzür barmaklaryny bir-birine süpürşdirip ellerini silkdi.
yüzün çıttıdı, ol otaň diwarına göz aýlady. Gapynyň gapdalynda diwarda jaýryk peýda boldy. Ol Rahaba seretdi. Rahab bolsa ýylgyrdy. Belki de ertir halas bolmaklyň güni gelir. Müsür, belki de ertir biz azat bolarys we töweregimizdäki diwarlar ýumrularlar. Hudaýyň sabat güni bolan 7-nji güniň daňynda tawşyryk üýtgedi. Salmon zordan dem alýardy. Rahat we ümsüm bolup, yeňijiniň şatlygy bilen ellerini galdyrmazlyk üçin ol erkiniň bar güýjüni ýygnamaly boldy. Özüniň we doganlarynyň köpliginiň tertip saklanlarynda Salmonyň ýüregi bolsa söweşiň sesine kapýalaşyp urýardy. Şu gün söweş başlar. Şu gün Salmon özü üçin şähere ýol açar we ölümüň olaryň üstlerine awananyny deňeç ol Rahaby tapyp onu maşgadasy bilen howpsuz ýere alyp çykar. Çünki şu gün Yeriho ýykylar. 7-nji bab. Olar şu gün gelmediler diýip penjereniň ýanynda duran Meryem aýtdy. Olar ýene-de şäheriň daşyndan aýlanmagy başladylar. Ýogap onuň ýanyna geldi we öz gözü bilen görjek bolup penjereden seretdi. Çyndanam şeýle Rahab suwuň möçberini barlady. Suwuň heniz ýeterlikdiginden kanagatlanyp ol jam doldurdy da Abiby çagyrdy. Biz taýarlanmalydyr diýip Rahab matanyň bir bölegini suwa batyrdy da okaranyň üstünde onu sykdy. İzimizden gelenlerinde biz gowy görünmek isleýändir. Ol Abibyň tozan ýüzüni ýuwdy. Gulaklaryny ara salap başlanynda bolsa Abiby ýüzüni çytdy. Olar tiz gelerlermi? Biz taýarlanarys we Hudaý şu gün saýlandyr diýip umyt ederiz. Nädip olar şähere girerler. Olaryň Hudaý girdir. Indi bolsa barda ejeňden arasy eşiklerini geydirmegini haýyş et. Bosem, meniň ýanyma gel, ýüz gözüň ýuwaly. Rahab özüne çiňerilip seredip oturan ejesi bilen gyýjygylarına seretdi. Ol özüni doldurýan şatlykdan ýaňa bökjekleýärdi. Turuň, ýuwunyň, saçlaryňyzy daraşdyryň, iň oňat eşiklerinizi geýin. Halas härimiz biz kireşikli we tozanly çytyk ýüzümüz bilen garşy alyp bilmeris diýip ol gülýärdi. Biz edil toý dawarasyna taýarlanýanymyz ýaly geyinmelidir. Ol bukjany açdy da ençeme ýyl mundan ozal satyn alan köýneklerini çykaryp başlady. Şu gün bütün kengan biziň Hudaýymyzy diwarlaryň saklap bilmejekdiklerini görerler. Şu gün biziň halas bolma günümizdir. Kimdir bir pişirdi. Sen dün şeýle diýipdiň. Öňün hem diýip başa beri goşdy. Israiller 3 gezek galanyň daşyndan aýlandylar. Onsoň 4-nji, 5-nji we 6-njy gezek her aýlawdan özüniň güýjüniň artýandygyny Salmon duýardy. Çünki Hudaýyň güni ýetipdi we şu gün Hudaý özüni görkezer. Gündogor derwezeleriniň ýanyndaky penjereden gyzyl ýüp asylgy durdy. 7-nji gezek galanyň daşyndan aýlanmaga başlap Salmon gözüni aýyrman şol gyzyl ýüpe seredýärdi. Efraim bolsa onuň ýanyndady. Onuň buyruk sesi geldi. Yeşua şeýle diýdi. Batly ses ediň. Çünki Hudaý size şäher berendir. Şäher we onuň içindäkileriň bary Hudaýa gurbanlyk hökmünde doglugyny gyrylmalydyr. Biziň goý beren içallarymyzy gizlän üçin diňe jelip aýal Rahab we onuň öýündäkileri dir galdyrmalydyrlar. Näletlenen zatlardan özüňize hiç zat almaň. Bolmasa siz öz başyňyza bela getirersiňiz we bütün Israil halkyna nälet getirersiňiz. Kümüşden, altyndan, bürünçden we demirden edilenleriň bary Hudaýa bagyşlanyp onuň gaznasyna getirilmelidir. 7-nji aýlawa başlanlarynda Salmonyň ýüregi batly we çal turýardy. Aýaklary berk ýere urulýardy we aýagynyň sesleri beýle kümüňlerçeleriň sesleri bilen bilelikde ähenglenip günwatardaky daglara eşdilýärdi. Onsoň bütün goşun şähere tarap öwrildi. Dawara surnaýlarynyň sesleri elhenç batly ses bilen gyýgyrşanlaryň millionça seslerinde ýitip gitdi. Bu korkunç sesden Rahabyň ýüregi titräp gitdi. Ol dymyk gümmüldeşdi we onuň iz süre derwezeleriň üstündäki diňden gelýän adamlaryň ahyn alalaryny eşitdi. Käbirler penjerelerden ýapyşýardylar. Çünki daş törek sandyraýardy. Ejes bilen gyýjylar gorkudan gyýgyrdylar we hatda kakas bilen dogonlar hem gyýgyrdylar. Diwarlardan daşlar goparylyp aşak gaçanlarynda ýerden tozan göterildi. Rahabyň öýü bilen derwezeleriň aralygyndaky diwar
olaryň gözleriniň alynda yumruldy we daşlar dağdan inen gar kimin aşak ugrukdyryldylar. Adamlar diwarlardan aşak gatýardylar. Ýokardan inen daşlar bolsa, olary berkitmeleriň aşagynda dirligine jaýladylar. Şonda Israilliler şäherre hüjüm etdiler we olaryň gyklygyndan Rahabyň teninde ysgyny galmady. Müňlerçe kengandy eskerler kılıçlaryny galdyryp Rahabyň öýüne tarap ylgadylar. Emma diwardan gaçýan daşlar olary yaraladylar. Olar yerlerinden turjak bolanlarynda ilkinji bolup ylgap gelen Israil eskerli tarapyndan öldürildiler. Rahab penceresiniň basgan çagyndan böküp düşdi. Goşlaryňyz ýygnaň, halasgarlarymyzyň gelmeklerine biz taýyn bolmalydyryz. Çalt bol, beýsmat, çagalar, meniň ýyzyma geçiň. Israillaryň gyklyklary batlananda Rahab öňe çykdy. Onuň jaýynyň daşky diwary jaýra gaçyp, onuň bir bölegi yumruldy. Baryňyz meniň ýyzymda duruň, çalt boluň diýip Rahab gümürde seslerinden de batly gygyrmaga synanşdy. Gorkmaň, berk duruň, öz wadaňyzda duruň diýip Ýeşua Salmon bilen Efraima gygyrdy. Jelebiň öýüne baryp, onu we onuň maşgalasyny şäherden çykaryň. Tä gany gyzanyna deňiç Salmonda Hudaýa bolan gamanjaňlyk artýardy. Aralmaklyk onuň elindedi. Ol 7 günüň içinde diwarlardan eşden gülküleri we maskaralanmalary zerarly ýygnalan bütün gaharna erk berip harby ses bilen öňe ylgady. Ol ne sagyny ne de soluna seretdi. Ol gün yumrulan derwezelere tarap ylgady. Kılıçyn bulaýlap Salmon Hudaýyň araljy goşundan gizlenjek bolýan kengan eskeriniň kellesini aýyrdy. Bärik aralýan eskerler we gorka düşen kenganlar tarapyndan göterilen sesden batly gygyrjak bolup Salmon sesini barynda gygyrdy. Bärik Efraim, olar saga döndüler de özleriniň ilkinji gezek şähere giren günlerindäki Rahabyň ýörap gelen ýoly bilen ylgadylar. Yumrulan diwarlar arkaly müňlerçe Israil eskerleri şähere girdiler. Yerihonyň eskerleri aldyraňlyga düşüpdiler we olaryň sesleri gorku bilen aldyraňlygyň garmyndan ibaratdy. Salmon özüne hüjüm eden eskeriň urgusyny serpikdirdi de onuň elinden yaragyny urup düşürdi. Düşmany öldürüp ýene-de ýoluny dowam etdirdi. Howa ýeňijileriň gylyçlaryndan gyrylýan kenganlaryň gyklyklarynyň doludy. Rahab diýip yumrulup öz ýaşaýjylaryny mınjyradyp öýleriň ýanyndan ylgap geçip Salmon gygyrdy. Ol niredeke? Onuň jaýynyň bir böleginiň köçä ýykylanna seretmelinden bir bölegi henizem durdy. Rahab, biz bärde. Salmonyň sesini eşitende Rahabyň ýüregi titredi. Onuň jaýynyň gapsy iki bölünip daşlar bilen doldurulan köçede ýatyrdy. Salmon diwarda peýda bolan deşikden çykdy we Rahabyň otagynyň ortasynda durandygyny, onuň arkasynda bolsa ondan hem kän adam bardy. Ol ellerini gerip maşgalasyny gorajak bolýan ýalydy. Onuň owadan ýüzi agarandy, emma gözleri bolsa ýanyp durdy. Efraim Salmonyň ýyzy bilen ylgap girdi. Rahab başyny egip hormat goýdy. Biz size garaşdyk. Kılıçyny goýberdi de Salmon öňe ädimledi we elini uzatdy. Ýör meniň bilen. Rahabyň elinden tutanynda Salmon onuň barmaklarynyň sowukdygyny duýdy. Gowy üns berip ol Rahabyň boýnunyň damarynyň güýçli urýandygyny gördi. Rahab hakykatda özüni alyp barşýaly rahat däldi. Indi sen howpsuzlykda Rahab, biz seni bu ýerden äkideriz. Salmon onu çykalga tarap äkitdi. Eger ýaşamak isleýän bolsaňyz biziň ýyzymize ýeriň diýip Efraim galanlara gygyrdy. Özüni garyndaşlaryndan aýryp ýaşygydyň ýyzyna düşürip äkideninde Rahab ýüzüniň gyzarandygyny duýdy. Ol ýyzyna seredip garyndaşlaryna elini uzadanda kakasynyň, ejesiniň, dogonlarynyň, ählisiniň çagalary we Efraimyň buyruguna kulak asýandyklaryny, Efraimyň bolsa olaryň ýyzlarynda goragçy kimin bolup barýandygyny gördi. Köçäniň beýleki tarapynda ot göwledi. Goňşularynyň jesetleri öýleriniň gapylarynyň agzynda ýatyrdy. Şäheriň merkezinden gyklyk sesleri eşidilýärdi. Rahab ýyzynda daşlaryň köçä gaçýandyklaryny eşitdi. Ýyzyna seredip ol öz jaýynyň yumrulandygyny gördi. Salmon onuň elini goýberip bilinden tutdy. Bärik diýip ol Rahaby öňütip aýtdy. Çalt boluň diýip ýyzyna seretdi we garyndaşlarynyň hem ylgap gelendiklerini gördi. Beýlekiler de kömek etjek bolup Salmon saklanynda Rahab
Abipe elini uzatdy. Çağacık daşları büdüredi. Emma Rahav onu tutup yetişdi. Abip Rahavdan berk yapışdy. Rahav nira seretsede hemme yerde kan ve ölüm vardı. Olar divarın yumrulan yerlerinden özlerine yol tapdılar. Rahav beyleklere seretdi. Rahav howluk dip Salmon buyruk berdi. İziňe seretme. Biz galanlaryň aladalaryny ederiz. Indi bolsa ılgy. Hurma gaşlarynyň aşagynda bize garaş. Harawaçylyklardan çykyp Rahav öňe ılgady ve tä hurma gaşlarynyň kölegelerine ýetenine deňeç saklanmady. Ol Abip ayagyna galdyrdy-da beýlekleri howlukdyrmaklyk üçin izine öwrildi. Uludan demin alyp ol harawaçylyklardan ılgap gelýän garyndaşlaryna gaýgyrdy. Maşgala goşlar bilen yüklenen qakas bilen doganlary hayal ılgaýardylar. Salmon bilen Efraim kılıçlaryny yalaňaçlap, gerek bolanynda olar düşmanlardan gorarlar ýaly taýyndylar. Ejesiniň ýüzi çal reňke boýaldy we Rahav on kölege oturdup hurma gaçyny söýedi. Beysmat, Golan we Gera ağlap çağalaryň bagyrlaryna basdylar. Agry göz ýaşlaryny süpürşdirip izine şähere seredýärdi. Rahav bolsa onuň bakışyna üns berdi. Yeriho edil gökden bir el gelip onu yer bile ýegsan eden ýaly görünýärdi. Diwarlar we diňler edil düzlükde tertipsiz ýatan daşlaryň üýşmeleňine meňdeýärdi. Şäheriň üstünde oduň tüssesi göge galanynda gıyklıklar henizm howan doldurýardylar. Bärik dip Salmon Rahavyň elinden tutup aýtdy. Ol Rahav Gilgatdaky Israillaryň düşelgesine alyp bardy. Günüň ýaşandy beýik söwda şäher Yeriho otda ýanýardy. Howa ağaç is bilen dolupdy. Tüssü sütün bolup garaňkylap barýan asmany göterilýärdi. Oduň gyzyldyr renkli dilleri daş harawalyklarynyň arasynda galan agaç böleklerini ýalaýardy. Rahavyň oturan ýerine ýan-ýan jesediň agyr goýy is geldi. Rahav sandyrap dyzlaryny döşüne çekdi-de olar elleri bilen gujaklady. Halas bolandygy üçin ol uly ýeňillenmäni duýup gaty ýatapdy we tapdan düşüpdi. Ýöne şol bir wagtyň özünde onu gaýgy basdy. Ol adamlaryň bar indi öldüler. Çünki olar samsyk bolup daşlar hem yaradan Hudaýyň deregine adam eli bilen gurulan daşly diwarlary bil bagladylar. Olar hem edil Rahavyň özi ýaly ol Hudaý hakda gurrunlar eşitdiler. Näme üçin olar oňa inanmaklykdan boyun towladylar. Töweşden soň Israillar dolanyp gelenlerinde Salmon bilen Efraim Rahav bilen onuň maşgalasyny goraýardylar. Siziň adamlaryňyzyň hiç biride hiç ýyl olja getirmeýärler diýip müsürgen galyp aýtdy. Yeriho näletlenen diýip Efraim jogap berdi. Salmon hoş niýetlidi we ol anyk düşündirmäge taýyndy. Ýeşwanyň üstü bilen Hudaý biziň şäherdäkileriň baryny, erkekleri, aýallary, çağalary, ýaşlary hem garrylary, öküzleri, goýunlary we eşekleri öldürmekligimizi buyurdy. Otdan galjak altyndan, kümüşden, bürünçden we demirden edilen zatlar bolsa Hudaýyň gaznasyna getiriljekdir. Biz özümüz üçin hiç zat almarys. Rahav kellesini diýdine degirdi. Ol özüniň göz ýaşlaryny Salmon bilen Efraimyň görmeklerini islemedi. Olar oňa dogry düşünip bilmediler. Yumrulan şäher üçin aglaýandyr ýa-da özleriniň beren wagdalaryny ýerine ýetirenler üçin nägelelik bilen aglaýandyr diýip oýlamaklary mümkin. Rahavyň ýüregi bu ýigitleriň öz beren wagdalaryny ýerine ýetirmeklerini golda beren ýeriň we göğüň Hudaýyna minnetdarlykdan doludy. Rahavyň özü we onuň maşgalasynyň ähli agzalary diridiler we hopsuzlykdadyrlar. Şonda-da Rahav mundan uluzada garaşýardy. Hawa bundan da ulusyny kimdir biri onuň elinden tutdy. Ol izine öwrildi-de özüne egilip duran dogany ýogaby gördi. Saňa inanmazlyk edenim üçin meni bagyşla Rahav. Meni de bagyşla diýip Müsür aýtdy. Ýewreýleriň Hudaý dogurdanım gudratly güýçli Hudaýdyr. Müsür öz aýaly bilen çağalaryny bir gujaklap oturdy. Soňky Israillar Gilgata dolanyp geldiler. Bu ýerde siz hopsuzlykda bolarsyňyz diýip Salmon olara aýtdy. Ol Rahawa tagzim etdi-de ol ýerden aýryldy. Efraim hem onuň ýyzy bilen gitdi. Rahaw ýerinden turdy-da olaryň keşpleriniň garaňkylykda gözden ýitenine deňeç olaryň ýyzlaryndan seredip galdy. Olaryň ýyzyndan hiç kim hiç zat diýmedi. Ýigitler Israilyň çadyrlarynyň aralygynda gözden ýitenlerinde Rahaw gözlerini ýumyp özüni gabanlap keşligi ýeňmäge synanşdy.
Kakasynyň gyzynyň ýanyna gelip, onuň egininden tutup gujaklanyna deňeç, kän wagt geçdi. Biziň barymyz ýeňillik bilen demimiz aldyk gyzym. Seniň akyldarlygyň sebäpli biziň barymyz diri galandyrys. Rahaw gahar bilen iza çekildi. Biziň barymyz Hudaýyň rehimi sebäpli diri galandyrys. Diýende onuň ýaňaklaryndan göz ýaşlary akdy. Elbetde, dogry sözler, emma yürekden aýdylmadyk sözler. Rahaw gaýgy bilen başyny çaýkady. Özüne ýakyn adamlaryň hiç biri de onuň gaýgysyny düşünmeýärdi. Hatda şu wagt ähli bolanlary eşitip görenlerinde de olar onuň ynamyny we ýürek isleglerini paýlaşmaýardylar. Onuň lapkeşligine de düşünmeýärdiler. Rahaw Israillaryň biri bolmaklyga münasipdi. Hudaý onu ölümden halas etdi. Ol oňa we onuň maşgalasyna rehimdarlyk etdi. Emma bu Rahawyň ol Hudaýyň öňünde durup biljekdigini aňlatmaýardy. Bu Rahawyň onuň halkynyň arasynda orna eýe bolup biljekdigini aňlatmaýardy. Özü barada Rahaw Israillaryň ýüzlerinde bary ýogy Yeriholi jelep diýilen ýazgyny görýärdi. Rahawyň eginler sandyraýardy we ol agy seslerini saklamaklyk üçin eliniň aýasy bilen agzyny yummaly boldy. Rahaw, sen ölenler barada aglaýanmy? Ýok diýip ol ýadawly jogap berdi. Özüniň hakyky Hudaýynyň ýzyna ermeklik arzuwynyň puja çykandygy üçin Rahaw aglaýardy. Ol Israillaryň düşelgesiniň daşyndady. Şu gece Rahaw gowuklap bilmedi we ol gaty ýer turdy. Oldaň ala garaňkysynda durup Israil düşelgesiniň uykudan oýanyşyny sinetýärdi. Gündoganda bolsa ol özlerine tarap gelýän 3 adam gördüler. Bir salymlap Rahawyň ýüregi doňdy we beýlekiler tuzurmaga howlukdy. Hemmeler çaltlyk bilen turdular da Rahawyň ýanynda durdular. Rahaw kakasynyň ýanynda durdy. Ol badawat Salmon bilen Efraim tanady. Emma olar bilen bile mertebeli ýörap gelýän bir ýaşuly hem bardy. Rahawyň özü we garyndaşlary gelenlere tagzim etdiler. Bu ol diýip kakasy ýuwaşça aýtdy. Bu meniň 40 ýyl mundan ozal hurma gaşlarynyň ýanynda gören adamym. Ol diýdine çökdi de elleriniň aýalary bilen maňlaýyn ýere degirdi. Men onu tanaman bilmezdim. Bu adam Rahawyň penjeresinden sinlen adamydy. Şondol kılıcını gıyından çıkarıp duran eskere tagzim edipdi. Yeriňizden turuň diýip ýaşul taýagyny ýere urup aýtdy. Adama dälde Hudaýa tagzim etmelidir. Rahaw çalt ýerinden turdy da kakasynyň turmaklygyna hem kömek etdi. Ol kakasynyň titreýändigini duýdy. Bu gen galar ýaly hem däl. Çünki Rahawyň özü hem serkerdeleriň gözlerine seredeninde kakas kimin titräpdi. Rahaw hiç açanda şunun ýaly gazaply ýüz görmändi. Men Ýeşua, biz bir näçe ýyl mundan ozal hurma gaşlygynda duşupdyk diýip kakas aýtdy. Men sen dolanyp geljekdiň bilipdim. Sen meniň ýadymdasyň Abiýasap. Kakas ýene-de başyny egdi. Maňa we maşgalama rehim edip, janlarymyz diri galdyranyň üçin saňa minnetdarlyk bildirýärin. Ölümden sizi men dälde Hudaý halas etdi diýip Ýeşua aýtdy. Emma indi siz nädip ýaşajakdyňyzy çözmelisiňiz. Geljeňiz barada oýlandyňyzmy? Biziň ýeketäk islegimiz diri galmaklykdyr. Siziň durmuşyňyz özüňize berilendir diýip Ýeşua aýtdy. Israillaryň hiç biri de sizi ziýan ýetirmez. Siz nirä gitjek? Eger hemmesi seniň aýdyşyň ýaly bolsa we öz ýolumyzy özümiz saýlap bilýän bolsak diýip kakas serasaplyk bilen teklip etdi. Onda biziň arkaýyn ýaşap nanymyzy özümiziň gazanmagymyz üçin hurma ağaçlaryna dolanmaklygymyza ruhsat bermeňizi sorardım. Rahaw gözlerini yumdy. Ýüregi bolsa bir salymlap saklanypdy. Ýeşua alalaşyp kellesini aşağı egdi. Sen gidip bilersiň Abiýasap. Sen we seniň maşgalaň goý siziň bilen parahatlyk bolsun. Kakas gider we özüniň şundan başga hiç hili mümkinçiligi bolmaz öýdüp Rahaw öňe çykdy. Men dolanmak islemeýärin. Ähli gözler indi Rahawa gönükdirlendi. Kakas bilen doganlar howsala bilen, ejes bilen gyzjygylar bolsa gorku bilen seretýärdiler. Salmonyň gözleri ýalpyldady we ol Rahawyň adyndan geplemäge taýyndy. Emma Rahaw ondan beýle tarapy öwrildi. Özüni we maşgalasyny halas etmeklige ant işdiren üçin Salmon nähil kyn ýagdaýa salandygyny göz öňüne getirip bilýärdi. Ol häzir onuň durmuşyny howpasyna salyp, maskaralanmagyna ýol berip bilmezdi.
Galybersedi, Rahaw adamyň güýjüne ynanmaýardy. Goý Hudaýyň özü oňa hökümdar bolsun. Eger Hudaý birgit bolup, Rahawyň özü bolsa gaçalgy gözläp ylgaýan çan bolanda-da, hatda şonda da gaçalganyň bu birgidiň güýçli ganatlarynyň bolmaklygyny isleýärdi. Ýeşua Rahaw tinleýärdi, emma onuň garaýşy, pikirlerini aýan etmeýärdi. Sen biziň içallarymyz gizlen jelew aýal Rahawsyň. Men Rahaw, Hawa, aýal sen näme isleýärsiň? Kakasy maşgalasy üçin karar kabul edipdi. Emma Rahawyň ýeketäk mümkinçiligi bardy we azajyk pursatlap bu mümkinçilik onuň özüniň elindedi. Gorkma diýip Ýeşua seslendi. Aýdyber, men Hudaýyň halkynyň arasynda ýaşamaklygy we bahasynyň näçe durýandygyny seretmezden oňa degişli bolmaklygy isleýän. Ýeşua kellesini örüp Salmona seretdi. Rahaw Israillere seredip demini saklap durdy. Ýeşua Rahawyň özü bilen bütün maşgalasyny hem jezalandyryp bu ýükden azat bolmaklygy bilen Salmona buyruk berdimkä? Ol Rahawyň bu gabahat sorag üçin ýigiti günäkärleýärmika? Rahaw onuň şeýle pikirlerini göz öňüne getiripdi. Bu jelew aýal özüniň Hudaýyň halkynyň arasynda bolmaklygy, gazanandygy barada nähil oýlanyp bilýär. Biziň oňa ýaşaýyş berenimiz ýeterli dälmika? Ondan ulusyny soramagy, onda hakyby barmy näme? Onuň bilen başgaça gürleşmeli. Eger men Hudaýa degişli halkyň bir bölegi bolup bilmesem, onda Yerihodaky adaşan adamlar bilen şol ýerde ölenim gowdy. Kakasy gyzynyň elinden tutup bir gysdy. Sesin kes gyzym, halas bolanyň üçin minnetdar bol. Rahaw elini çekip aýyrdy da ýene-de Ýeşua ýüzlendi. Men halas bolanym üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirýäryn. Emma biziň saýlawymyzyň bardygyny siziň özüňiz aýtdyňyz. Men hem özümiň öňkü durmuşyma dolanmazlygy çözdüm. Hudaýyň täze yaradan boluşym ýaly men hem durmuşym täzeden başlamaklygy isleýän. Näme diýänini onuň özü düşünýän däldir diýip Kakas çaltaýtdy. Ol düşünýär diýip Salmon garşy çykdy. Ol bary ýogy aýaldyr, galyberse de samsyjak aýal diýip Müsür aýdanynda onuň sesinde Rahawa bolan gahar we onu geplemez ýaly etmeklik islegi açyk duýuldy. Hawa bu sözleri durmuşyny Yerihonyň diwarlaryna we harawaçylyklarda tozunu öwrülen butlara ynanmagyna taýin bolan adam aýtýar diýip Rahaw oýlandy we özüni elden aldyrmady. Hemmeleriň sen bolmaklaryny buýurup Ýeşua elini galdyrdy. Hudaý siziň baryňyzy öz rehmini aýan etdi diýip Ýeşua aýtdy. Emma bu aýala ol rehimdarlygy çenden aşa beripdir. Abiýasap, sen diläniňi alarsyň, maşgalaňy aldy, parahat öýüňe dolan. Isleýişiňiz ýaly hurma agyşlygynda ýaşa beriň, duýdurýandyryn. Yeriho näletnindir. Onu dikeltjek bolmaga synanşan diňe bir Nowbahar oglunyň däldi, eýsem kiçoğlunyň jany bilen hem tölejekdir. Meniň gyzym bilen näme bolar? Eger Rahaw galmak isleýän bolsa, onda ol galyp biler. Ýeşua bilen iki Israiller gidende Rahawyň gözleri göz ýaşlardan doldy. Ol gaýgy bilen başyny aşak sallady. Indi nähildigini görýänmi diýip Müsür goşlaryny ýygnap başlan aýalyna aýtdy. Olar özlerini bizden ýokary tutýarlar. Teniň ýaly aýalyň öz aralarynda ýaşamagyny olar islemeýärler. Rahaw jogap bermedi. Çünki onuň hakykat aýtýandygyny bilýärdi. Rahaw özüniň gaýgysyny Müsürüň görmekligini islemeýärdi. Rahaw, biz seniň üçin ýoluň ugrunda jaý gurarys diýip jogap berdi. Sen girdejili iş başlap bilersiň. Men şu ýerde galaryn diýip Rahaw jogap berdi. Kesir aýal, akylly bol. Akylly Rahaw doganyna çiňerlip seretdi. Seniň pikiriňçe öz halkyny goraýan Hudaýdan gitmeklik akyllymy? Ol biziň halkymyzy goramady diýip Yerihony tarap görkezdi-de Müsür gyýgyrdy. Sen henizem yanan jesetleriň islaryny duýup bilýärsiň. Meniň halkym ol ýerde diýip Rahaw Gilgata tarap görkezdi. Meniň öýe gidesim gelýär diýip ejes aglady. Agaçlyklardaky öýümizde haçan dolanarkak? Sen ýene-de özüň kiçijik agaçdan edilen butlaryňa dolanarsyňmy? diýip Rahaw sesiniň ajysy bilen sorady. Yerihony ýumran Hudaý biziň üçin däl diýip Kakas pähimli jogap berdi. Biz diridir we bu iň möhümidir. Ýok Kaka, biz halas edene hyzmat etmän ýöne ýaşamaklyk ýeterlik däldir. Seniň üçin belki ýeterli däldir.
diýip Müsir aýtdy. Biziň üçin bolsa yeterlisinden de artykdyr. Onda gidiberiň. Gyzym, haýyş etýän biziň bilen gidäý diýip ejesi ýalbardy. Eger galsaň, onda seniň bilen näme bolar? Israilliler hiç açanda özleri bilen ýaşamaklyga taňa ruhsat bermediler. Onu gitmäge men mejbur ederin diýip Müsir aýtdy-da Rahab tutjak boldy. Rahab onuň elinden gaçdy. Tenden de güýçli erkekler meni özlerine boyun egdirjek boldylar. Synanşyp oturma. Onun gününe goýun diýip haltan arkasyna atdy-da qakas seslendi. Oýlanmaklyk üçin oňa bir näçe gün bereriz. Oňa aň dolanır. Size haçan aň dolanarka diýip Rahab gaýgyrdy. Hakykaty göreningizden soňam siz nädip gidip bilýärsiňiz? Nähil hakykaty diýip jogap sorady. Sizi Hudaý halas etdi. Bizi sen halas etdiň Rahab diýip qakas jogap berdi. Biz hem saňa minnetdardyr. Emma Hudaý barada gurrunlary siz hem meniň kiýal bilýärsiňiz. Özüm eşdenimde olaryň baryny size de gurrun bermedim mahirin. Hawa, bu Hudaý beýik güýje eýedir. Bar güýje, mehribanym, beýle bolanynda hökman gitmelidirs. Beýle Hudaýdan daş durmalydyrs. Qaqa, sen muny nädip etjeksiň? Ondan gaçyp sen nirede gizlenip bilersiň? Qaqasy howsalaly göründi, emma öz diýeninden dänmedi. Ýeşuanyň bize ruhsat berişýäli, biz hurma agaçlarynyň arasynda ýuwaşça ýaşa bereriz. Biz öz işlerimiz bilen meşgul bolup, olaryň işlerine garşmarys. Şeýlelik bilen biz Israil halky we onuň Hudaý bilen parahatlykda bolarys. Rahab başyny ýaýkady da Israilleriň düşelgesi bolan Gilgata tarap seretdi-de aglady. Biziň bilen gidäý diýip agry aýtdy. Doganym haýyş etýän, sen bu ýerde ýeke galarsyň. Men galaryn. Eger olar düşelgesini ýygnap bu ýerden gitseler nädersiň? Men olaryň ýyzlary bilen giderin. Näme üçin? Çünki men borçluduryn. Keýgiň akar suwlar küýseýşýäli, özüniň Hudaý küýseýändigini ol nädip düşündirip bilerdi. Ýuwaşça aglap, agry Rahabyň kellesinden okşady da ýyza çekildi. Salmon Ýeşua bilen düşelgäniň çetinde durdular. Ol garyndaşlar bilen gitmez diýip men aýdypdym ahyryň. Onu 3 günläp öz gününe goý. Özüniň saýlawy barada oýlanmagy wagt ber. Eger şondan soňam ol galaýsa, onda sen gidip onu Israiliň çadyryna getirip bilersiň. Ol aýal we onuň ýeki özüdir. Onu goramalymy? Ýeşua ýylgyrdy. Ol bir ýam gorak astyndadyr. Özüniň ýekeliginiň 4-nji gününiň daňynda Rahab özüne ýakynlap gelýän adamy gördi. Bu Salmondy. Salmon ýylgyrman oňa ýakynlaşdy we Rahab onuň nähili ýowuz habar getirendigini anyklajak boldy. Belki-de Ýeşua onu gowmaklyk üçin berendir. Sen bu ýerde 3 gün boldun diýip ol Rahabyň odunyň beýlik tarapynda saklandy. Mende saýlamaklyk hakymyň bardygyny Ýeşua maňa aýtdy we men şu ýerde galmaklygy çözdüm diýip Rahab ýanyp duran közleri agdarşdyrdy. Diňe şu gün üçin çörek pişirer ýaly buğday galdy. Ertir bolsa aç bolmaly bolar. Näçe wagtlap sen bu ýerde galmak isleýäň? Israiliň Gilgatda galanyna çenni. Biz tizden gideriz. Onda menim giderin. Salmon ýerinden turdy. Rahab bolsa ol gitjekdir öýtdi. Men seni öz çadyrma eltip, öz donumda gizlärin. Rahab onuň teklibini eşitip gyzardy. Senmi? Diýip ol eller bilen ýüzüni ýapdy. Salmon ýeňillik bilen ýüzüni çytdy. Sen razylaşmaýanmy? Sen gatyýaş. Salmon ýylgyrdy. Men çaga däldirin. Rahab aljyrap güldi. Meniň ýaly aýaly öýlenjekmi? Näme diýäniňe sen düşünmeýärsiň? Sen 3 gün mundan ozal Ýeşuanyň diýenini eşitmediňmi näme? Men Rahab jelepdirin. Israiliň we men barada eşiten her bir adamyň gözüniň alynda men jelepdirin. Hawa, Hudaýyň oňa geljek sowgat beren geçmişli aýal. Beýle degişmäni goý diýip aglamajak bolup Rahab gaharlaýdy. Eger ol durmuş täzeden ýaşap bilsedi, onda ol köp zady üýtgederdi. Rahab, men degişýän däldirin. Salmon otdan aýlanyp geçdi. Rahabyň elinden tutup aýagyna galdyrdy. Näçin biz Efraim bilen Yerihona barandyr söýdýäň? Şähere sin etmeklik üçin. Bize şeýle diýdiler. Siz şeýle diýdiňiz diýip Rahab ýüzüni çytyp oňa seretdi. Biz şeýle oýlandyk. Emma saňa duşanymdan soň käbir zatlary düşünmäge synanşýan. Rahabyň gözleri iň owadan we mähirli gözlerdi. Sen näme düşünmek isleýäň? Salmon mähir bilen onuň ýangaklaryna galtaşanda
Rahabyň ýüregi dürkülda urup başlady. Eger Hudaý seni tapmaklyk üçin bizi iýberen bolsa näçek? Meniň ýaly biderek aýaly Hudaý näme üçin halas etsin? Nerede bolýandyklaryna seretmezden, hatda olar bu paraz şäheriň diwarlarynyň içinde bolaýanlarynda-da Hudaý öz adamlaryny bilýändir. Ol seni bilýärdir Rahab we ol seniň ýüregiň dilegine jogap berdi. Hudaý seni ölümden halas etdi we indi ol öz halkynyň bir bölegi bolmaklyk mümkinçiligini saňa hödürleýändir. Rahab başyny ýaýkap ondan daşlaşdy. Bu pikiriň özüňe näçe ýaraýandygyna seretmezden Rahabdan hiç zat bolmaz. Hudaýyň meniň halasgarymdygyny men bilýärin. Şeýle-de Hudaýyň ähli zatyň hökümdardygynda we meniň durmuşymyň hem hojaýyndygynda bilýärin. Onda onuň saňa hödürleýän patasyny al diýip Salmon ýylgyryp elini ýüreginiň üstüne goýdy. Ýa şäriň kabul et. Rahab şatlyksyz güldi. Ýaş we hujuli diýip Rahab onuň elinden boşady da ters öwrüldi. Bir gün pikirlen we meniň ýok diýenim üçin şat bolarsyň. Men saňa duşan günüm baryn çözdüm. Rahab gaşlaryny galdyryp oňa ünsli seredýärdi. Be, çynyňmy? Şeýle biderek jogap Rahab näçe kän eşitipdi. Yerihonyň paşasy hem bir zamanlar hut şeýle diýipdi. Onda haçan sen baryny düşündiň Salmon? Penjeremden uzalyp utançsyzlyk bilen siz çağıranymdamy? Rahab saçlaryny elledi. Ýa-da meniň şemalda ýelpildeýän gara saçlarym seniň ýüregiňde ot ýakdymy? Diýip onsoň Rahab boynunu sypalady. Ýa-da meniň beýleki özüne çekiçi häsiýetlerimmi? Diýende onuň barmaklary köýneginiň ýakasynyň uly açylan ýerlerindedi. Salmon onuň gözlerine göni seretmegini dowam etdirdi. Seni ilkinji gezek Yerihonyň diwarlarynyň penjeresinde görenimde men jelebi gördüm. Kesir utançsyz. Emma seniň öýüňe girenimde we biziň bilen gepleşeninde men hakyky seni, akylly, öýge münasip bolan aýaly gördüm. Ey Salmon, diýip Rahab ýene-de ýzyny öwriljek bolanda Salmonun berk tutup ýüzüni özüne tarap öwürdi. Seniň Hudaýa bolan onamyňy yglan eden pursatyňdan başlap men seni söýdüm. Söýdüm, hawa söýdüm. Men bütün ömrümde senden artyk öýge münasip bolan aýaly Israilda duş gelmedim. Meniň bilýän ähli gyzlarym bize çölde ýol görkezýän ot we bulut sütünni gördüler. Olar gaýadan suw içip göň manasyndan ýediler. Muňa seretmezden olaryň anamlary seninki bilen deňeşdirer ýaly däl. Senden peýgamberler dörer. Belki-de halasgaryň özü hem gelir. Halasgar bu söz nämäni aňladýar? Salmon ýene-de ýylgyrdy. Saňa heniz köp zatlar öwretmeli. Köp zaty sen bilmeýärsiň. Biziň halkymyzyň taryhy, kanun, Hudaýyň wadalary diýip Salmon mähir bilen onuň ýüzüni sypalady. Meniň aýalym bol we men saňa öwrederin. Seniň maşgalaň näme diýer? Şeýle aýal saýlanym üçin akylly hereket edendigimi aýdarlar. Kaleb bireyem razylygyny berdi. Kaleb kim? Ol biziň tirämiziň Yahuda tiresiniň serkerdesi. 40 ýyl mundan ozal Musa içallar kengana iýberende ol Yeşua ölendi. Meniň kakamyň döwürdeşlerinden diňe Kaleb bilen Yeşua diýir galdylar. Kalebi gat hormatlaýarlar diýip aýtdy-da Salmon Rahabyň saçlaryny elledi. Onuň özü saňa öýlenmek isledi. Emma onuň üçin bir aýalyň hem artykdygyny men oňa aýtdym. Rahab Hudaýyň rehmine hayran galyp göz ýaşlaryny ýuwutdy. Ilki ol onu halas etdi. Indi bolsa ol oňa özüniň bepaly adamyny är edip berýärdi. Salmon onuň äri bolar. Rahab bu hakda hatda arzu edip hem bilmändi. Sen meniň garaşýan aýalymsyň diýip Salmon ýuwaş aýtdy. Meniň bilen ýör. Rahab elini galdyryp özüniň rahatlanmalydygy barada aýtjak boldy. Bu kurdagynyň dowuldygy üçin ol ýekeje de söz aýdyp bilmedi. Salmon gorkup ýüzüni çytdy. Rahab özüniň bir zatlar diýmeldigini ýa-da çözgüdini aýtmalydygyny düşünýärdi. Salmondan ýyza çekildi-de Rahab ýyzyna çöküp odu toprak bilen gömdi. Goşlaryny bir bukja ýygnap ýerinden turdy. Gözlerinden bolsa şatlyk göz ýaşlary akýardy. Salmon ýylgyrdy-da Rahaba ýakynlaşyp onuň göz ýaşlaryny süpürşdirdi. Eger Rahab onuň söýgüsi baradaky sözlerini öňrek şüphelenen hem bolsa indi hiç ýyl şüphe galmandy. Çünki Salmonyň gözleri
Edil uzak wagtlap garaşan arzuwynyň ýerine ýeten adamyň gözleri ýaly ýalpyldaýardy. Salmon Rahawyň goşlaryny alyp, onuň elinden tutdy-da çadyryna ekitdi. Soňlamy Rahaw bilen Salmonyň Boaz doguldy. Boaz Obediň atasy, Obed Yessäniň atasy, Yesse Dawud şanyň atasy. Yahuda tiresinden bolan Dawud paşadan bolsa bada berilen halaskar, biziň halaskärimiz we Rebbimiz İsa Mesih doguldy.